Lar arkaly nagt däl görnüşinde tölemäni howlugyň. Nagt däl görnüşinde geçirilen amallaryň umumy bahasynyň üç göterimi siziň aýlyk kartyňyza gaýdyp berler. Bir aýyň dowamyndaky aýlyk kartyňyza gaýdyp gelen pul serişdeleriňiz baradaky maglumat her aýyň 25-ine sms habar arkaly siziň ykjam telefonyňyza iberiler. Halkbankyň amatly göterim hyzmatlaryndan peýdalanyň! Halkbank, bankyň esasy gymmatlygy, müşderileridir. Hormatly ildeşler! Türkmen gaz döwlet konserniniň Türkmen gaz üpjünçilik birleşigi sizi tebigy gaz bilen bagly döräp biläýjek dürli heläkçiliklerden goramaklyk üçin şulary ýatladýar, Ýaşaýyş, edara jaýlarynda gaz bilen işleýän enjamlaryň oturdylan otagynyň penjiresinde otagyň howasyny çalyşmak üçin açylýan gözi bolmaly. Gazy ýakmak üçin öňürti otluçöpi ýakyp, ony gaz ýanýan ojagyna eltmeli. Diňe şondan soň özüne gerek nurbaty açmaly. Muny tersine ýerine ýetirmek howpludyr. Niýetlenmedik maksatlar üçin ýa-da öýüň içini gyzdyrmak ýaly ýagdaýlarda gaz enjamlaryny ulanmak gadagan edilýär. Düzgün bozulsa, adamyň saglygyna we janyna howp salýar. Gazyň syzmaklygyny diňe sabyn köpürjegi bilen anyklamak bolar. Merkezi ýyladyş ulgamly köp gatly ýaşaýyş jaýlarynda gaz bilen ýyladylýan enjamlardan peýdalanmak düýbünden gadagan edilýär. Gazyň ysy duýlandan gazlaşdyrylmadyk ýerden gaz hojalyk gullugyna telefon arkaly nol dört belgä habar beriň. Gaz enjamy ulanylandan soň gaz geçirijiniň nurbatyny hökman ýapmaly. Otagyň içinde gazyň ysy duýulanda, gazyň syzmasyny ýüze çykarmak üçin açyk otdan peýdalanmak gadagan edilýär. Açyk ot bilen barlanylsa, partlama ýa-da ýangyn emele gelip bilýär. Gaz enjamlary gurnalan otaglarda ýatmak, dynç almak gadagan edilýär. Ýanan gazyň galyndysy siziň zäherlenmegiňize sebäp bolup biler. Gaz enjamlaryň bejeriş-abatlaýyş işlerini özbaşdak geçirmek gadagandyr. Eger-de talap bozulsa, betbagtçylyga getirip bilýändigini ýatdan çykarmaly däldir. Gaz enjamlaryny iş ýagdaýynda gözegçiliksiz galdyrmak we gaz enjamynyň ojagynyň üstüne suwuklygyň dökülmegine ýol bermek gadagan edilýär. Suwuklyk dökülende, gaz ojagynda ýanýan ot öçüp, gazyň otaga ýaýramagy howply ýagdaýlary döretmegi mümkin. Mähriban watandaşlar! Döwletimiziň gymmatly baýlygy bolan mawy ýangyjy tygşytly we howpsuz ulanalyň! Git! Her kim? Adım yap. Yürü. Salam meni hormatly adamlar! Garaşsyz baky Bitarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanyşdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gurbanguly Berdimuhamedow Arkadag şäherine iş saparyny amala aşyrdy. Gahryman Arkadagymyz täze şäheriň gurluşygynyň ikinji tapgyrynda gurulmagy meýilleşdirilýän dürli maksatly binalaň şekil taslamalary we täze şäherde alnyp barylýan işler bilen tanyşdy. Türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gurbanguly Berdimuhamedow gurluşygynyň ikinji tapgyryna dabaraly ýagdaýda badalga berlen Arkadag şäherine geldi. Bu ýerde Gahryman Arkadagymyzy Türkmenistanyň Prezidentiniň ýanyndaky Arkadag şäheriniň gurluşygy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Orazow hem-de Arkadag şäheriniň häkimi Durdylyýew garşyladylar. Bu ýerde Arkadag şäheriniň töwereginde bar bolan ýollaryň, köprüleriň, ýerüsti geçelgeleriň, halkalaýyn aýlaw ýollarynyň durkuny täzelemek we täzelerini gurmak boýunça taýýarlanylan şekil taslamalary hem-de ýol-ulag düzümine degişli desgalaryň ýerleşjek ýerleriniň çyzgylary görkezildi. Arkadag şäheriniň gurluşygynyň ikinji tapgyrynyň çäklerinde guruljak we durky täzelenjek ulag ýollary, olaryň ýanaşyk ýerleriniň abadanlaşdyrylyşy hem-de Arkadag şäheriniň çägini giňeltmek boýunça meýilleşdirilen işler barada Türkmenistanyň Prezidentiniň ýanyndaky Arkadag şäheriniň gurluşygy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Orazow hasabat berdi. Görkezilýän şekil taslamalarynyň hatarynda täze şäheriň awtoulag ýollaryny has-da döwrebaplaşdyrmak, abadanlaşdyrmak boýunça teklip edilýän taslamalar, halkalaýyn aýlaw ýolunyň, asma köprüniň çyzgylary, şeýle hem Arkadag şäherine barýan ýollary gurmak boýunça taýýarlanylan şekil taslamalar we desgalaryň ýerleşjek ýerleriniň çyzgylary bar. Şeýle hem bu ýerde beýleki şaýollaryň durkuny täzelemäge degişli taslamalar, Arkadag şäheriniň gurluşygynyň ikinji tapgyrynda ýan ýodalaryň we ulag ýollarynyň durkuny täzelemek boýunça meýilleşdirilen işler, Arkadag şäheriniň dolandyryş çägine goşulýan ýer bölekleriniň çyzgylary barada hasabatlar berildi. Her bir desganyň, aýratyn-da, ýol-ulag düzümine degişli desgalaryň gurluşygynda täzeçil tehnologiýalaryň, häzirki zamanyň ösen tejribeleriniň işjeň ulanylmagynyň möhüm talap bolup durýandygyny belläp, Gahryman Arkadagymyz gurulýan we durky täzelenýän desgalaryň täze şäheriň binagärlik keşbi bilen bir bitewi sazlaşygy emele getirmegine zerur üns berilmelidigini tabşyrdy. Hormatly Arkadagymyz görkezilen taslamalar bilen tanyşlygyň barşynda olara birnäçe bellikleri aýtdy we degişli düzedişleri girizdi. Şunda ýokary hil derejesiniň üpjün edilmegi, desgalaryň bellenilen möhletlerde ulanylmaga berilmegi hem-de milli binagärlik ýörelgeleri bilen häzirki zamanyň ösen tejribeleriniň utgaşdyrylmalydygy aýdyldy. Munuň özi täze şäheriň ýol-ulag düzümine degişli desgalaryň talaba laýyk bolmagynyň möhüm şertini emele getirýär. Gahryman Arkadagymyz Arkadag şäheriniň gurluşygynyň ikinji tapgyrynyň çäginde ýerine ýetiriljek gurluşyk işlerine häzirki zamanyň öňdebaryjy gazananlarynyň işjeň ornaşdyrylmalydygyny belledi. Hem-de döwlet Baştutanymyzyň tabşyrygyna laýyklykda, innowasion tehnologiýalaryň netijeli ulanylmalydygyna we meýilleşdirilen ähli işleriň üstünlikli ýerine ýetirilmegine möhüm ähmiýet berilmelidigini aýtdy. Soňra türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gurbanguly Berdimuhamedow bu ýerde Türkmenistanyň Prezidentiniň ýanyndaky Arkadag şäheriniň gurluşygy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Orazowyň hem-de Arkadag şäheriniň häkimi Durdylyýewiň gatnaşmagynda iş maslahatyny geçirdi. Onuň dowamynda Orazow Arkadag şäheriniň gurluşygynyň ikinji tapgyrynda ýaýbaňlandyrylan işleriň ýagdaýy, ýurdumyzyň Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzalarynyň ikinji tapgyrda meýilleşdirilen önümçilik toplumlarynyň gurluşyklaryna bolan gatnaşyklary, şeýle hem bina edilmegi meýilleşdirilýän desgalaryň ýerleşdiriljek ýerleri barada hasabat berdi. Şeýle hem hasabatyň çäklerinde häzirki döwürde milli ykdysadyýetimizi senagatlaşdyrmak boýunça işlenip taýýarlanylýan Konsepsiýanyň çäklerinde Arkadag şäherinde alnyp barylýan işler, önümçilik kuwwatlyklarynyň enjamlaşdyrylmagy, şonuň ýaly-da täze şäherde bina ediljek desgalaryň döwrebaplygy hakynda giňişleýin maglumat berildi. Şunda ýerli tebigy aýratynlyklaryň nazarda tutulmagynyň we bu künjegiň ekologiýa ýagdaýyny degişli derejede saklamagyň möhüm wezipe höküminde kesgitlenendigi barada aýdyldy. Arkadag şäheriniň gurluşygynyň ikinji tapgyrynda meýilleşdirilen gurluşyklarda ulanylmagy göz öňünde tutulýan serişdeler, toplumlaryň ýanaşyk ýerlerini abadanlaşdyrmak boýunça kesgitlenen hem-de binalaryň bezeg aýratynlyklary baradaky maglumatlar hasabatyň özenini düzdi. Şol bir wagtyň özünde gurluşyk serişdeleriniň berkligi, uzakmöhletleýinligi bilen baglanyşykly meselelere möhüm ähmiýet berilýär. Gahryman Arkadagymyz ýokary halkara görkezijilerine ylaýyk derejede bina edilen täze şäheriň gurluşygynyň ikinji tapgyrynda ýerine ýetirilýän işleriň häzirki zaman talaplaryna we milli binagärlik ýörelgelerine ylaýyk gelmelidigine ünsi çekdi. Şunda milli binagärligiň döwrebap ýörelgeleri häzirki zamanyň ösen tejribesi bilen utgaşdyrylmalydyr diýip, Gahryman Arkadagymyz belledi we bu babatda birnäçe görkezmeleri berdi. Gurluşyk işleri dowam edýän pursatlarynda şäheriň arassaçylyk we abadançylyk ýagdaýynyň yzygiderli gözegçilikde saklanmalydygyny belläp, Gahryman Arkadagymyz bu işleriň häzirki zamanyň talaplaryna ylaýyk derejede alnyp barylmalydygyny aýtdy. Soňra Arkadag şäheriniň häkimi Durdylyýew Arkadag şäherinde alnyp barylýan işler barada aýtmak bilen şeýle diýdi. Gahryman Arkadagymyz Arkadag şäheriniň çägini giňeltmek, şäheri mundan beýläk-de döwrebaplaşdyrmak bilen bagly taryhy Karara gol çekildi. Bu taryhy karar üçin Gahryman Arkadagymyz Size hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyza, Arkadag şäheriniň ähli ýaşaýjylarynyň, işgärleriniň adyndan tüýs ýürekden çykýan alkyşlarymyzy kabul etmegiňizi haýyşt edýärin. Şeýle-de, Gahryman Arkadagymyz, hormatly Prezidentimiziň gol çekip beren Buýrugyna laýyklykda, Arkadag şäherimizi has döwrebaplaşdyrmak, öz howa şertlerimize ylaýyk gelýän jemagat hyzmatlaryny ýerine ýetirýän ýöriteleşdirilen awtoulaglaryň öndürilişi we olaryň tehniki aýratynlyklary bilen ýerinde tanyşmak, Bu sanly tehnologiýalary Arkadag şäherinde ulanmak üçin şu ýylyň on üçünji, on sekizinji noýabr aralygynda Germaniýa Federatiw Respublikasyna iş saparyna gitmäge mümkinçilik döretdiňiz. Arkadag şäherini ösdürmek babatda edýän aladalaryňyz, döredip berýän mümkinçilikleriňiz üçin Size, Arkadagly Gahryman Serdarymyza tüýs ýürekden sag bolsunlarymyzy aýdýarys. Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak, başyňyzyň dik bolmagyny tüýs ýürekden arzuw edýärin. Hasabatyň barşynda Arkadag şäherine müňlerçe raýatlaryň uly höwes bilen göçüp gelýändiklerini, bu ýerde adamlaryň amatly ýaşaýşy we doly derejeli dynç alyş üçin ähli şertleriň döredilendigi barada aýdyldy. Şeýle hem täze şäherde durmuş düzümine degişli toplumlaryň, mekdepleriň, çagalar baglarynyň, saglyk merkezleriniň, söwda we hyzmatlar ulgamynyň sazlaşykly işiniň ýola goýlandygy barada bellenildi. Türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyz. halkymyzyň döredilýän amatly şertlerden netijeli peýdalanyp bilmekleri üçin ähli mümkinçilikleriň üpjün edilmelidigini belledi. Bu ýerde tejribe geçýän talyp ýaşlaryň ýaşaýyş jaý bilen üpjün edilmegine zerur üns berilmelidir. Munuň özi ýaşlaryň saýlap alan hünäri boýunça ussatlyga ýetişmeginiň we öňde goýlan wezipeleri ýerine ýetirmäge jogapkärçilikli çemeleşmeginiň baş şertini emele getirýär. Täze şäherde adamlaryň amatly ýaşaýşynyň we ýokary derejeli dynç alşynyň ýola goýulmagy möhüm şert höküminde kesgitlendi. Munuň özi ýurdumyzda Döwlet adam üçindir diýen şygary baş ýörelge edinýän durmuş ugurly syýasatyň üstünlikli amala aşyrylmagynda aýratyn ähmiýetlidir. Durdylyýewiň gulluk iş saparyna bolýan mahaly Arkadag şäherindäki alnyp barylýan işlere Orazow gözegçiligi amala aşyrar. Häzirki döwürde Arkadag şäherinde ýurdumyz boýunça möhüm ähmiýeti bolan giň möçberli çäreleriň, halkara forumlarynyň geçirilendigini belläp, Gahryman Arkadagymyz diňe bir daýhanlaryň däl, eýsem, tutuş halkymyzyň durmuşynda aýratyn orna mynasyp bolan Hasyl toýunyň täze şäherde geçirilmeginiň çuňňur mana eýe boljakdygyny belledi we bu ýerde guraljak baýramçylyk dabaralarynyň ýokary guramaçylyk derejesini üpjün etmek babatda degişli tabşyryklary berdi. Häzirki zamanyň döwrebap şäherinde alnyp barylýan işler ähli babatda nusgalyk derejede bolmalydyr diýip, Gahryman Arkadagymyz belledi we bu ugurda alnyp barylýan işlerde üstünlikleri arzuw edip, iş maslahatyny jemledi. Soňra Gahryman Arkadagymyz gojaman Köpetdagyň eteginde ajaýyp künjekde saklandy. Gahryman Arkadagymyz ýurdumyzda giňden bellenilýän Hasyl toýunyň milli dessurlarymyza ylaýyk derejede guralmalydygyny, baýramçylyk dabaralarynda halkymyzyň, hususan-da, edermen daýhanlaryň gazanýan üstünlikleriniň hem-de halkymyzda yrsgal-bereketiň baýramy hasaplanylýan Hasyl toýunyň dabarasyny has-da artdyrjak dürli reňkdäki ajaýyp gijeki öwüşginleriň dag gerişlerinde-de öz beýanyny tapmalydygy barada aýdyp, bu dabaralaryň bagtyýar ildeşlerimizde uly täsir galdyrmalydygyny belledi. Bu barada aýtmak bilen, türkmen halkynyň Milli Lideri ýurdumyzyň dürli künjeklerinden we daşary ýurtlardan geljek myhmanlar Hasyl toýunyň belent dabaralaryna, köpçülikleýin medeni çärelere tomaşa etmek bilen, türkmen toýlarynyň şaýady bolmaklary üçin ähli zerur tagallalaryň edilmelidigini we baýramçylygyň guramaçylyk derejesine örän jogapkärçilikli we toplumlaýyn esasda çemeleşilmelidigini aýtdy. Türkmen topragynda ösdürilip ýetişdirilýän gök we bakja önümleri tagamlylygy, ynsan janyna ýakymlylygy bilen tapawutlanýar. Munuň özi mähriban topragymyzyň sahawatyndan, türkmen daýhanlarynyň yhlasly zähmetinden kemala gelýän datly önümlerdir. Hut şu önümleriň sahawatly türkmen topragynyň hormatyna tutulýan baýramlar şatlyk-şowhun, belent dabaralar bilen utgaşmalydyr. Gahryman Arkadagymyz beýik maksatlaryň hasyl bolmagy ugrunda ýerine ýetirilýän işleriň rowaçlyklara beslenmelidigini aýdyp, bu ýerden ugrady. Häzir bolsa hormatly Prezidentimiziň gol çeken resminamasy bilen tanyş edýäs. Türkmenistanyň Prezidenti buýrugy gol çekdi. Resminama laýyklykda, Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe jemagat-durmuş hyzmatlarynyň derejesini hasam ýokarlandyrmak maksady bilen jemagat hyzmatlarynda peýdalanylýan tygşytlyk hemem ekologiýa howpsuzlygy babatda halkara talaplaryna laýyk gelýän ýöriteleşdirilen awtoulaglaryň, ugurdaş tehnikalaryň, gurallaryň we enjamlaryň öndürilişi, şeýle-de olaryň tehniki aýratynlyklary bilen tanyşmak üçin Arkadag şäheriniň häkimi Durdylyýewiň ýolbaşçylygyndaky ýurdumyzyň wekiliýeti 2023-nji ýylyň on üçünji, on sekizinji noýabry aralygynda Germaniýa Federatiw Respublikasyna gulluk iş saparynda bolar. Herde sizi hormatly Prezidentimiziň Garaşsyz, hemişelik Bitarap Türkmenistanyň edermen oba zähmetkeşlerine, hasyl ussatlaryna we ähli halkyna iberen gutlagy bilen tanyş edýäs. Eziz watandaşlar, edermen babadaýhanlar! Sizi ösüşligiň täze belentliklerine tarap ynamly öňe barýan Garaşsyz, hemişelik Bitarap ýurdumyzda her ýylyň noýabr aýynyň ikinji ýekşenbesinde giňden bellenýän Hasyl toýy bilen tüýs ýürekden gutlaýan. Size berk jan saglyk, abadan we bagtyýar durmuş, ýurdumyzy mundan beýlägem ösdürmek ugrunda alyp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzuw edýän. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe eziz Diýarymyzda Hasyl toýunyň uly baýram hökmünde döwlet derejesinde giň gerim bilen bellenmegi örän çuňňur many-mazmuna eýedir. Bu baýram merdana halkymyzyň yhlas bilen zähmet çekip gazanan baýlyklaryna, sahawatly türkmen topragyndan öndüren hasylyna bolan buýsanjynyň aýdyň subutnamasydyr. Ene topraga bolan yhlasynyň we söýgüsiniň dabaralanmasydyr. Hasyl toýy türkmen daýhanlarynyň çekýän halal zähmetine döwlet derejesinde goýulýan belent sarpadan aýdyň nyşandyr. Daýhanlarymyzyň çekýän yhlasly we tutanýerli zähmeti netijesinde sahawatly türkmen topragynda oba hojalyk ekinleriniň bol hasyly ösdürilip ýetişdirilýär. Azyk howpsuzlygy üpjün edilýär. Garaşsyz ýurdumyzyň ähli ugurlary boýunça uly ösüşlere beslenýän häzirki ajaýyp döwrümizde bereketli türkmen topragynyň, edermen babadaýhanlarymyzyň zähmet ýeňişleriniň şanyna tutulýan Hasyl toýy halkymyzyň iň buýsançly baýramlarynyň biridir. Häzirki döwürde uly maksatlary nazarlaýan maksatnamalaýyn işleň netijesinde ata Watanymyzda däneli ekinleň, pagtanyň, gök-bakja önümleriniň, miweleň we ir-iýmişleň bol hasyly ösdürilip ýetişdirilýär. Hemem halkymyzyň rysgaly her bir maşgala ojagynyň berekedi bolup saçaklarymyza dolýar. Merdana oba zähmetkeşleri! Berkarar Watanymyzyň oba hojalyk pudagynda geçirilýän özgertmeleri hasam kämilleşdirmek we oba hojalyk ekinleriniň hasyllygyny yzygiderli ýokarlandyrmak boýunça kabul edilen çözgütleri durmuşa geçirmek maksady bilen hususy önüm öndürijiler üçin ýer böleklerini uzak möhletleýin peýdalanmaga bermek boýunça oba hojalyk maksatly ýörite ýer gaznalary yzygiderli döredilýär. Oba hojalygynda geçirilýän Bu özgertmeler ýurdumyzyň ýer we suw serişdelerini netijeli peýdalanmaga, oba hojalygyna ylmyň öňdebaryjy tejribelerini ornaşdyrmaga we pudaga hususy önüm öndürijileri giňden çekmäge uly şertleri döredýär. Türkmen topragynda öndürilýän oba hojalyk önümleriniň möçberlerini artdyrmaga, içerki we daşarky bazarlara niýetlenen dürli görnüşli önümleri öndürmäge hemem ýurdumyzda azyk bolçulygyny üpjün etmäge giň mümkinçilikleri berýär. Biz oba hojalyk işgärleriniň, daýhanlaň ýokary öndürijilikli işlemekleri, toprakdan bol hasyl öndürip, halal zähmeti bilen baýamaklary üçin ähli şertleri döredýäs. Oba hojalyk ekinlerini agrotehnikanyň kadalaryna laýyklykda ösdürip ýetişdirmekde, ýetişdirilen hasyly çalt we ýitgisiz ýygnap almakda daýhanyň daýanjy bolan ýokary öndürijilikli, döwrebap, kuwwatly oba hojalyk tehnikalaryny, enjamlaryny we gurallaryny Yzygiderli satyn alýas. Daýhanlary topragyň berekedini artdyrýan mineral dökünler, ýokary hilli tohumlar we ekinleň zyýankeşlerine garşy ulanylýan himiki serişdeleri bilen ýeňillikli bahalardan üpjün edýäs. Önüm öndürijiler bilen tabşyrylýan hasyl üçin hasaplaşyklary öz wagtynda geçirýäs. Merdana oba zähmetkeşleri özleri barada döwletimiz tarapyndan yzygiderli edilýän aladany duýup, joşgunly we ýokary ruhubelentlik bilen yhlasly zähmet çekýärler. Sahawatly türkmen topragyndan ekinleň bol hasylyny öndürmek arkaly ýurdumyzyň oba hojalygyny ösdürmäge öz mynasyp goşantlaryny goşýarlar. Oba hojalyk önümlerini öndürijiler üçin ykdysady taýdan ýeňillikleriň döredilmegi we olaryň çekýän zähmetine mynasyp baha berilmegi ýurdumyzda daýhan zähmetine belent sarpa goýulýandygynyň aýdyň nyşanydyr. Bereketli türkmen topragyndan ýokary hasyl almagy başarýan edermen babadaýhanlarymyza halal zähmeti bilen baýamak, çekýän zähmetiniň hözirini görüp, abadan we bagtyýar durmuşda ýaşamak üçin geljekde-de Döwletimizde ähli mümkinçilikler dörediler. Edermen hasyl ussatlary, eziz watandaşlar! Sizi Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylynda bereketli türkmen topragynyň sahawatynyň şanyna tutulýan Hasyl toýy bilen ýene-de bir gezek tüýs ýürekden gutlaýan. Size berk jan saglyk, maşgala abadançylygyny, eziz Watanymyzyň mundan beýlägem gülläp ösmegi ugrunda alyp barýan tutanýerli işleriňizde uly üstünlikleri arzuw edýän. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe sahawatly türkmen topragynyň berekedi hiç haçan egsilmesin! Türkmenistanyň Prezidenti Serdar Berdimuhamedow. Indi bolsa türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadag Gurbanguly Berdimuhamedowyň Türkmenistanyň Prezidenti hormatly Serdar Berdimuhamedowa iberen Gutlagy bilen tanyş edýäs. Çuňňur hormatlanylýan Türkmenistanyň Prezidenti, Sizi Berkarar döwletiň täze ýamynyň Galkynyşy döwrüniň Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylynda uly zähmet üstünlikleri bilen garşy alynýan Hasyl toýy mynasybetli Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň adyndan tüýs ýürekden mähirli gutlaýan. Siziň janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak bolmagyny, halkymyzyň bagtyýar, bolelin durmuşda ýaşamagy ugrunda alyp barýan tutanýerli işleriňizde uly üstünlikleri arzuw edýän. Hormatly Prezidentimiz, Türkmen topragy rysgally, döwletli toprak. Babadaýhanlarymyz ak bugdaýyň gadymy mekany hasaplanylýan mukaddes türkmen topragynda pagtanyň, guşgursak bugdaýyň, şalynyň, bakja hem gök önümleň bol hasylyny ýetişdirýärler. Siziň baştutanlygyňyzda täze taryhy döwrümizde Türkmenistan oba hojalyk önümçiliginiň netijeligini yzygiderli ýokarlandyrmak bilen, öňdebaryjy ekerançylygyň ýurduna öwrüldi. Oba zähmetkeşleriniň zähmetsöýerligi we taýsyz tagallalary bilen eziz Diýarymyz gülläp ösýär. Sahawatly türkmen topragynyň hasyllygyny, saçaklarymyzyň berekedini hem egsilmez rysgalyny alamatlandyrýan Hasyl toýy ene topraga bolan söýginiň yhlasa ýugrulyp, dünýä ýüzüne dabaralanmasydyr. Bu baýramçylyk oba hojalyk ýylynyň, ekerançylygyň tutanýerli zähmetiniň jemini jemleýär. Türkmen topragynyň berekedini, saçaklarymyzyň bolçulygyny alamatlandyrýar. Onda türkmen halkynyň ruhy gymmatlyklary we däp-dessurlary, raýatlarymyzyň jebisligi, zähmetsöýerligi, abadançylygy öz beýanyny tapýar. Belent mertebeli Prezidentimiz, Siziň ýolbaşçylygyňyzda Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe geljekki ösüşlerimiziň kepili bolan döwlet maksatnamalary üstünlikli durmuşa geçirilýär. Hususan hem, geljekde ýurdumyzyň sebitleriniň ösüşini kepillendirýän Türkmenistanyň Prezidentiniň obalaryň, şäherçeleriň, etraplardaky şäherleriň we etrap merkezleriniň ilatynyň ýaşaýyş-durmuş şertlerini özgertmek boýunça 2028-nji ýyla çenli döwür üçin Milli maksatnamasyny durmuşa geçirmekde halkymyz el-ele berip, hormatly Prezidentimiz Siziň daşyňyza jebis bolup, belent maksatlary nazarlap, ynamly öňe barýar. Sarpasy belent Prezidentimiz, halkyň azyklyk önümleriniň esasy öndürijisi bolan daýhanyň galkynmagy, oň yhlasly işlemegi üçin oňaýly mümkinçilikleriň döredilmegi ýurduň ösüşine itergi berýär. Siziň ýolbaşçylygyňyzda oba hojalyk pudagynda ýer eýeleriniň bähbitlerine gönükdirilen uly özgertmeler üstünlikli durmuşa geçirilýär. Täze taryhy döwürde halkymyzyň ruhubelentlik bilen çekýän zähmetinden rowaçlanýan eziz Diýarymyzda oba hojalygyny ösdürmek ýurdumyzyň ykdysady binýadyny berkitmek bilen aýrylmaz baglanyşyklydyr. Oba hojalyk pudagynda alnyp barylýan özgertmeler, oýlanyşykly kabul edilýän çözgütler bu pudagy ösdürmäge ýardam edýär. Siziň Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe kabul eden Kararyňyza laýyklykda, ylmy-barlag däneçilik, ylmy-barlag ekerançylyk, ylmy-barlag pagtaçylyk institutlarynyň döredilmegi ýurdumyzyň oba senagat toplumynda amala aşyrylýan özgertmeleri çuňlaşdyrmaga, ony hil taýdan täze derejelere çykarmaga, oba hojalyk ekinleriniň hasyllygyny ýokarlandyrmaga ýardam eder. Edermen oba zähmetkeşleri döwletimiz tarapyndan özleri barada edilýän alada yhlasly zähmetleri bilen jogap berýärler. Häzirki zaman ekerançylyk ylmyny sanly ulgam bilen utgaşykly alyp baryp, azyk bolçulygyny döretmek, ekinleň bol hasylyny ösdürip ýetişdirmek arkaly ýurdumyzyň oba hojalygyny ösdürmäge mynasyp goşantlaryny goşýarlar. Hormatly Arkadagly Gahryman Serdarymyz! Siziň ýolbaşçylygyňyzda ýurdumyzda oba hojalyk ekinlerini suw tygşytlaýjy tehnologiýalaryň has kämil, ýagny damjalaýyn we emeli ýagyş ýagdyrmak arkaly suwarmak usullarynyň önümçilige giňden ornaşdyrylmagy türkmen babadaýhanlarynyň netijeli zähmet çekmeklerine ýardam berýär. Siziň Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 78-nji mejlisinde azyk howpsuzlygy, ekologiýa abadançylygy boýunça öňe süren teklipleriňiz ýurdumyzyň ekologiýa we suw diplomatiýasyny ösdürmekde we umumadamzat ähmiýetli meseleler boýunça ýurdumyzyň halkara jemgyýetçiligindäki işjeň ornuny berkitmekde möhüm ähmiýete eýe boldy. Hormatly Prezidentimiz Sizi eziz Diýarymyzda giňden bellenilýän Hasyl toýy mynasybetli Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň adyndan ýene-de bir gezek tüýs ýürekden mähirli gutlaýan. Size berk jan saglygyny, uzak ömür, il-ýurt bähbitli, umumadamzat ähmiýetli tagallalaryňyzda rowaçlyk arzuw edýän. Sizi hormatlamak bilen, türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadag Gurbanguly Berdimuhamedow. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow Türkmenistanyň halkynyň we Hökümetiniň adyndan, şeýle-de hut öz adyndan Sloweniýa Respublikasynyň Prezidenti Nataşa Pirs Musara hemem ýurduň ähli halkyna Türkmenistan bilen Sloweniýa Respublikasynyň arasyndaky diplomatik gatnaşyklaryň ýola goýulmagynyň 30 ýyllygy mynasybetli ýürekden gutlaglaryny we iň gowy arzuwlaryny iberdi. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow biziň döwletlerimiziň arasyndaky gatnaşyklaryň birek-birege hormat goýmaga, deňhukuklyga hemem özara ynanyşmaga esaslanýandygyny belläp, Türkmenistanyň ikitaraplaýyn gatnaşyklaryň giňeldilmegine gyzyklanma bildirýändigini nygtady we iki ýurduň arasyndaky hyzmatdaşlygyň geljekde bilelikdäki tagallalaryň netijesinde halklarymyzyň bähbidine mundan beýlägem ösdüriljekdigine ynam bildirdi. Döwlet Baştutanymyz şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp, Prezident Nataşa Pirs Musara tüýs ýürekden berk jan saglyk, bagtyýarlyk we abadançylyk, Sloweniýa Respublikasynyň halkyna bolsa parahatçylyk, mundan beýlägem öňegidişlik hemem gülläp ösüş arzuw etdi. Şeýle-de hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow Polşa Respublikasynyň Prezidenti Andžeý Duda Polşa Respublikasynyň Milli Garaşsyzlyk güni mynasybetli mähirli gutlaglaryny we iň gowy arzuwlaryny iberdi. Döwlet Baştutanymyz şu mümkinçilikden peýdalanyp, Prezident Andžeý Duda tüýs ýürekden berk jan saglyk we abadançylyk, Polşanyň ähli halkyna bolsa parahatçylyk, öňegidişlik hemem gülläp ösüş arzuw etdi. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowyň adyna noýabr aýynyň ikinji ýekşenbesinde ýurdumyzda bellenilýän Hasyl toýy mynasybetli köpsanly gutlag hatlary we telegrammalar gelip gowuşýar. Döwlet we jemgyýetçilik işgärleri özleriniň hatlarynda Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe döwlet Baştutanymyzyň başlangyjy bilen durmuşa geçirilýän ägirt uly özgertmeleriň oba hojalyk pudagyny diňe bir täze derejelere çykarmak bilen çäklenmän, eýsem, daýhanlaryň durmuş derejesiniň ýokary hilini üpjün etmäge, olaryň netijeli işlemegi üçin ähli şertleri döretmäge gönükdirilendigini nygtaýarlar. Hatlary ýollanlar türkmen topragynyň berekediniň nyşany bolan umumymilli baýram bilen hormatly Prezidentimizi tüýs ýürekden mähirli gutlap, berk jan saglyk, egsilmez güýç-gaýrat we eziz Watanymyzyň bähbidine alyp barýan işlerinde täze üstünlikleri arzuw edýärler. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowa Mejlisiň Başlygy, Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasarlary, Türkmenistanyň Prezidentiniň Diwanynyň jogapkär işgärleri, ýurdumyzyň welaýatlarynyň häkimleri we Aşgabat şäheriniň häkimi, harby hukuk goraýjy edaralarynyň ýolbaşçylary, şeýle-de partiýalaryň we jemgyýetçilik guramalarynyň ýolbaşçylary mähirli gutlaglaryny iberdiler. Şu günler ýurdumyzda Hasyl toýy mynasybetli dabaraly çäreler giňden ýaýbaňlandyrylýar. Türkmen oba hojalyk uniwersitetinde Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe oba hojalyk pudagyny ösdürmekde we oba hojalyk ekinlerinden bol hasyl almakda ýokary netije gazanan öňdebaryjy oba hojalyk işgärlerine ýurdumyzyň döwlet sylaglaryny hemem hormatly Prezidentimiziň adyndan gymmat bahaly sowgatlary gowşurmak dabarasy boldy. Şeýle-de bu ýerde ýurdumyzyň oba hojalyk pudagynda ýetilen sepgitlere we öňde durýan wezipelere bagyşlanan ylmy-amaly maslahat geçirildi. Dabaraly maslahat Türkmen oba hojalyk uniwersitetiniň girelgesinde ýaýbaňlandyrylan sergi bilen başlandy. Dutarçylar topary özleriniň baýramçylyk çykyşlary bilen dabara gelenleri mähirli garşyladylar. Ýurdumyzyň şol sanda oba-senagat toplumynyň işgärleriniň durmuşynda möhüm ähmiýeti bolan Hasyl toýy mynasybetli geçirilýän dabaralara gatnaşyjylar oba hojalyk we azyk önümleriniň sergisi bilen giňden tanyşdylar. Munuň özi şanly senäniň hormatyna guralýan dabaralaryň toplumlaýyn häsiýete eýe bolýandygynyň aýdyň beýanyna öwrüldi. Munuň özi Gahryman Arkadagymyzyň oba senagat toplumynda başyny başlan giň möçberli özgertmeler maksatnamasynyň hormatly Prezidentimiziň parasatly ýolbaşçylygynda üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde oba hojalyk önüm öndürijileriniň barha belent sepgitleri eýelemegini şertlendirýär. Sahawatly türkmen topragynda ösdürilip ýetişdirilýän gök hem-de bakja önümleri, ir-iýmişler ýurdumyzyň içerki bazarlaryny doly üpjün edýär. Bu bolsa azyk howpsuzlygynyň berkidilmeginiň baş şertini emele getirýär. Soňra bu ýerde guralýan dabaraly çäre ýurdumyzyň oba hojalyk pudagyny ösdürmekde we oba hojalyk ekinleriniň bol hasylyny ýetişdirmekde ýokary netijeleri gazanan öňdebaryjy oba hojalyk işgärlerini sylaglamak dabarasy bilen dowam etdi. Asylly däbe görä, Hasyl toýy mynasybetli has tapawutlanan oba hojalyk işgärleriniň döwlet derejesinde sarpalanmagy, halkymyzyň taryhyň dowamynda döreden asylly ýörelgeleriniň häzirki döwrüň ruhuna kybap derejede dowam etdirilýändiginiň nobatdaky beýanyna öwrüldi. Şanly baýramçylyk mynasybetli döwlet sylaglary bilen sylaglamak hakynda hormatly Prezidentimiziň Permanynyň okalmagy bilen dabaraly çäre öz işine başlady. Şeýlelikde, ýokary netijeleri gazanan oba hojalykçylara ýurdumyzda giňden bellenýän Hasyl toýy mynasybetli Türkmenistanyň döwlet sylaglary dabaraly ýagdaýda gowşuryldy. Munuň özi yhlasly zähmeti bilen ýokary netijeleri gazanýan we belent sepgitleri eýeleýän oba hojalykçylaryň mundan beýläk-de tijenip işlemegini şertlendirýän waka öwrüldi. Döwlet sylaglaryna mynasyp bolanlar bu çözgüdiň özleriniň täze üstünliklere, ajaýyp zähmet ýeňişlerine ruhlandyrýandygyny bellediler. Häzirki döwürde ýurdumyzyň oba hojalyk pudagyna täzeçil tehnologiýalaryň, sanly ulgamyň işjeň ornaşdyrylmagy, dünýäniň ösen tejribesiniň netijeli özleşdirilmegi pudagyň sazlaşykly ösüşini üpjün edýän ýagdaýlardyr. Döwletimiz oba hojalyk önüm öndürijilerini hemmetaraplaýyn goldaýar. Daýhanlaryň öndürijilikli zähmeti üçin ýokary derejeli şertler döredilýär. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň oba hojalykçylary döwlet tarapyndan berilýän yzygiderli goldawyň netijesinde toprakdan bol hasyl alýarlar we ösdürilip ýetişdirilýän gök hem-de bakja önümleriniň görnüşlerini yzygiderli artdyrýarlar. Dünýäniň öňdebaryjy önüm öndürijileriniň kuwwatly we Türkmenistanyň toprak-howa şertlerine laýyk gelýän oba hojalyk tehnikalarynyň yzygiderli satyn alynmagy Kärendeçi daýhanlaryň ýer, suw, dökünler we ýokary hilli tohumlar bilen üpjün edilmegi netijesinde pudagyň önümçilik kuwwaty hem-de oň eksport mümkinçilikleri ýokarlanýar. Munuň özi ýurdumyzyň oba hojalykçylarynyň milli ykdysadyýetimiziň kuwwatlanmagyna mynasyp goşant goşýandyklarynyň aýdyň subutnamasydyr. Ýerleriň hasyllylygyny ýokarlandyrmak, suwarymly ýerleri netijeli peýdalanmak we suwaryş suwlaryny rejeli sarp etmek oba hojalykçylaryň öňünde durýan möhüm wezipeler hökmünde kesgitlendi. Şunuň bilen baglylykda, ýurdumyzyň dürli künjeklerinde ýerleşýän suw howdanlaryna, akabalara aýawly çemeleşmek, olaryň arassaçylyk derejesini gözegçilikde saklamak meselelerine möhüm ähmiýet berilýär. Şol bir wagtyň özünde ýurdumyzyň maldarçylyk pudagyny ösdürmek, oňa ylmyň gazananlaryny ornaşdyrmak arkaly mallardan alynýan önümiň mukdary ýokarlanýar. Şunda toplumyň gaýtadan işleýän senagatyna möhüm orun berilýär. Oba hojalyk pudagyna telekeçileriň işjeň çekilmegi netijesinde önümleri gaýtadan işlemek meseleleri oňyn çözülýär. Şeýlelikde, ýurdumyzyň bazarlaryna, söwda nokatlaryna etiň, süýdüň gaýtadan işlenýän görnüşleriniň möçberleri barha artýar. Bu bolsa ýurdumyzda azyk howpsuzlygynyň berkidilmeginde aýratyn ähmiýetlidir. Ýokary döwlet sylaglaryna mynasyp bolanlar bildirilen hormat üçin Gahryman Arkadagymyza hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza tüýs ýürekden çykýan hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Şeýle-de olar oba senagat toplumynda döwlet derejesinde üpjün edilýän mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, önüm bolçulygynyň pugtalandyrylmagy ugrunda mundan beýläk-de ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryna ynandyrdylar. Hasyl toýy merdana halkymyzyň yhlas bilen zähmet çekip gazanan baýlyklaryna, sahawatly türkmen topragyndan öndüren hasylyna bolan buýsanjynyň aýdyň beýanydyr. Ene topraga yhlasynyň we söýgüsiniň dabaralanmasydyr. Hasyl toýy türkmen daýhanlarynyň çekýän halal zähmetine döwlet derejesinde goýulýan belent sarpadan aýdyň nyşandyr. Dabaranyň dowamyndaky gutlag çykyşlarynda bellenişi ýaly, gözbaşyny uzak geçmişden alyp gaýdýan Hasyl toýy bereket-bolçulygyň baýramy hasaplanýar. Şanly toýa ýurdumyzyň edermen daýhanlary, hasyl ussatlary bereketli oba hojalyk önümlerini öndürip sowgatly geldiler. Gahryman Arkadagymyzyň hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ylym esasly oba hojalyk özgertmeleriniň rowaçlanýandygy, bu ugurda göreldeli zähmet çekýänleriň armasynyň ýetirilip, abraý-mertebesiniň belende göterilýändigi buýsandyryjydyr. Soňra dabaraly maslahat medeniýet we sungat ussatlarynyň çykyşlaryny dowam etdi. Bagşy-sazandalar, estrada aýdymçylary, tans hem-de folklor toparlary özleriniň belent ruha beslenen çykyşlary bilen bu ýerde guralan dabaranyň şatlyk-şowhunyny has-da artdyrdylar. Ýakymly owazlar we joşgunly tanslar medeni-köpçülikleýin çäräniň baýramçylyk ruhuny belende göterdi. Joşgunly aýdym-sazlarda Gahryman Arkadagymyzyň başyny başlan beýik maksatlarynyň, hormatly Prezidentimiziň ýolbaşçylygynda üstünlikli amala aşyrylýan asylly işleriň, halal zähmetiň, türkmen topragynyň we mähriban Watanymyzyň ähli ugurlar boýunça gazanýan ösüşleriniň waspy ýetirildi. Munuň özi taryhy ähmiýeti bolan dabaralaryň ýokary guramaçylyk derejesinde geçirilmegine toplumlaýyn esasda çemeleşilýändiginiň nobatdaky beýanyna öwrüldi. Meniň şu gün durmuşymda ýatdan çykmajak günleriň biri boldy. Hormatly Prezidentimiziň Şa serpaýyny almak maňa nesip etdi. Meniň begenjimiň, buýsanjymyň çägi ýok. Hormatly Prezidentimiziň oba zähmetkeşleri üçin etýän aladalaryna köp-köp sagbolsun aýtýaryn. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň jany sag, ömri uzak, alyp barýan işleri elmydama rowaç bolsun! Hasyl baýramyňyz gutly bolsun, mähriban adamlar! Hormatly Prezidentimiziň alyp barýan parasatly syýasaty netijesinde oba hojalygy gülleýär, ösýär. Ine, men hem kärendeçi bolup, öz hojalygym bilen, maşgalam bilen zähmet çekip, şertnamalaýyn borçnamamyzy artykmajy bilen ýerine ýetirip, döwlet harmanyna öz goşandymyzy goşduk. Ine, bu çeken zähmetim üçin maňa Watana bolan söýgüsi diýen medala eýe bolmagym belent başymy göge ýetirdi. Şa serpaýyň üçin Taňry ýalkasyn! Arkadagly Gahryman Serdarymyz şu pursatdan peýdalanyp, türkmen halkynyň Milli Liderini, Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, bütin türkmen halkyny Hasyl toý baýramy bilen tüýs ýürekden gutlaýaryn. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, mertebeleriniň belent bolmagyny tüýs ýüregimden arzuw edýärin. Baýramyňyz gutly bolsun, edermen babadaýhanlar! Men Daşoguz welaýatynyň Akdepe etrabynyň Babadaýhan daýhan birleşiginiň kärendeçisi Aşyrmuhammet Söýünow. Hawa, ine biz şu gün şu paýtagtymyza hasyl toýuny toýlamana geldik. Hawa, şu toýa gatnaşmak bagtam maňa miýesser etdi. Şu toýda maňa şa serpaýy ýapyldy. Biz daýhanlary Işlemek üçin bize giň mümkinçilikler, şertler döredilen. Bize gerek bolan ähli zatlary bize wagtynda ýetirip durlar. Mineral dökünler diýermiň, ýokary hilli tohumlar, suw, tehniki hyzmatlar, mundan başga-da daýhana näme gerek bolsa bize tap wagtynda ýetirip durlar. We şonuň üçin hem biz diňe işläýmeli. Bizem şol işläp, Hawa, döwlet öňündäki şertnamalaýyn borçnamalarymyzy ýerine ýetirip, ýokary hilli guşgursak ak bugdaýy Watan harbanyna tabşyryp, şu toýa sowgatly geldik. Hawa, şu toý bilen, şu dabaraly toý bilen bütin türkmen halkyny, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy gyzgyn gutlaýaryn. Men Ahal welaýatynyň Babadaýhan etrabynyň Täzeýol daýhan birleşiginiň kärendeçisi Narow Baýramsähet. Ynha şu gün Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylynyň ajaýyp günlerinde Hasyl toý bellenip geçilýär. Ýurdumyzda Hasyl toý mynasybetli Arkadagly Gahryman Serdarymyz Şa serpaýyny ýapdy. Biz muňa buýsanjymyzyň, begenjimiziň çägi ýok. Ýurdumyzda şeýle uly mümkinçilikler döredip berilýär. Şol şertden peýdalanyp biz oba hojalykçylar bolsa gijämizi gündiz edip zähmet çekýäris. Maňa-da şu ýyl Hasyl toýy mynasybetli Watana bolan söýgüsi üçin medalynyň gowşurylmagy meni has hem buýsandyrdy. Şu pursatdan peýdalanyp biz oba hojalykçylara şeýle mümkinçilikleri döredip berýän Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp sagbolsunam aýdýan. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun! Il-ýurt bähbitli tutýan tutumly işleri elmydama rowaçlyklara beslensin! Türkmen oba hojalyk uniwersitetinde geçirilen dabara Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe ýurdumyzyň oba hojalyk pudagynda ýetilen sepgitler we öňde durýan wezipeler atly ylmy-amaly maslahat bilen dowam etdi. Oba hojalykçylaryň, agronomlaryň we bu ugra degişli ylmy işgärleriň gatnaşmaklarynda geçirilen maslahatda çykyş edenler hemmeleri ýurdumyzda giňden bellenýän Hasyl toýy bilen gutladylar. Şeýle-de maslahatyň dowamynda ýurdumyzyň oba senagat toplumynyň öňünde durýan wezipeler we olary üstünlikli ýerine ýetirmegiň ugurlary boýunça gyzyklanma bildirilýän pikir alyşmalar boldy. Şeýle-de maslahatyň dowamynda häzirki döwürde oba senagat toplumynyň ähli düzümleriniň işini ylmy esasda ösdürmek, şunda halkara hyzmatdaşlygyny işjeňleşdirmek we dünýäniň ösen tejribesini önümçilige ornaşdyrmak meselelerine möhüm ähmiýet berilýändigi barada aýdyldy. Soňky ýyllarda oba hojalykçy alymlar tejribeli daýhanlar bilen bilelikde pudagy ösdürmegiň möhüm ugurlaryny, pudagyň ylmy esasda ösdürilmegine gönükdirilen çözgütleri öňe sürýärler. Bu bolsa ylmyň zähmet bilen utgaşdyrylmagy esasynda ýokary netijelere eýe bolmagynyň baş şertini emele getirýär. Soňky ýyllarda oba hojalyk pudagynyň ösdürilmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýändigini, pudaga işi ýöretmegiň täze usullarynyň ornaşdyrylýandygyny aýratyn bellendi. Bu bolsa zähmet önümçiliginiň ilerlemegini, daýhanlaryň hem-de maldarlaryň iş şertleriniň gowulanmagyny üpjün edýär. Şeýle-de oba hojalykçy alymlar netijeli işlemek, ylmy açyşlary etmek ugrunda ähli zerur şertleriň döredilýändigini, pudagyň ylmy-usulyýet binýadynyň yzygiderli berkidilýändigini, önümçilige täzeçil usullaryň ornaşdyrylýandygyny guwanç bilen bellediler. Şeýle-de olar öňde goýlan wezipeleriň abraý bilen berjaý edilmegi ugrunda mundan beýläk-de ähli zerur tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryna ynandyrdylar. Şanly baýram mynasybetli geçirilen dabaraly maslahatyň ahyrynda oňa gatnaşyjylar hormatly Prezidentimiziň adyna biragyzdan ýüzlenme kabul etdiler. Oba hojalyk pudagynda gazanylýan üstünlikler we amala aşyrylýan özgertmeler oba hojalyk ekinlerini ösdürip ýetişdirmekde we tohumçylyk işini kämilleşdirmekde ylmyň öňdebaryjy tejribeleriniň ulanyşyna bagyşlanyp geçirilýän ylmy-amaly maslahat öz işini uniwersitetiň kiçi mejlisler zalynda dowam etdi. Bu ýerde-de ýurdumyzyň oba hojalyk pudagynda zähmet çekýän alymlaryň, tejribeli oba hojalyk işgärleriniň çykyşlary diňlendi. Şunda ylmyň gazananlaryna möhüm ornuň degişliligi barada aýdyldy. Bu ýerde bolan maslahatda ýurdumyzyň oba hojalygynda geçirilýän özgertmeleriň üstünlikli amala aşyrylmagynda oba hojalyk ekinlerini ösdürip ýetişdirmekde möhüm ähmiýeti bolan ylmy esaslary barada gürrüň edildi. Umuman, Hasyl toýy mynasybetli geçirilen dabara ýurdumyzda oba hojalyk pudagynyň we gaýtadan işleýän senagatyň täze sepgitlerini nazarlaýan ösüşlere başlandy. Bellenişi ýaly, pudagyň ähli düzümleriniň maddy-enjamlaýyn binýadynyň berkidilmegi we öňdebaryjy tejribäniň özleşdirilmegi belent sepgitleri eýelemegiň esasy şerti bolup durýar. Maslahata gatnaşyjylar oba hojalykçylaryň öndürijilikli zähmetine we edýän tagallalaryna döwlet derejesinde baha berilýändigi üçin türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyza hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza ýurdumyzyň ähli oba hojalykçylarynyň adyndan sag bolsun aýtdylar. Soňra döwlet sylaglaryna mynasyp bolan edermen daýhanlaryň gatnaşmaklarynda uniwersitetiň halypa mugallymlary we talyp ýaşlary bilen söhbetdeşlik geçirildi. Olar söhbetdeşligiň barşynda hormatly Prezidentimiziň ýurdumyzda azyk bolçulygyny döretmek, eziz Diýarymyzy bereket mekanyna öwürmek ugrundaky tagallalaryna, daýhanlaryň halal zähmeti bilen baýamagy üçin döredýän ajaýyp mümkinçiliklerine alkyş aýtdylar. Söhbetdeşlikden soňra olar uniwersitetiň Haýwanat dünýäsi muzeýine aýlanyp gördüler hem-de daşky gurşawy, biodürlüligi goramak boýunça alnyp barylýan işler, ýurdumyzda duş gelýän haýwanat dünýäsiniň görnüşleri barada gyzykly maglumatlary aldylar. Baýramçylyk dabarasyna gatnaşyjylar Türkmen oba hojalyk uniwersitetinde Hasyl toýy mynasybetli ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň ýaş alymlarynyň we talyp ýaşlarynyň arasynda geçirilýän Ylymly ýaşlar, döwletimiziň geljegi atly oba hojalygy bilen baglanyşykly ylmy işleriň we taslamalaryň bäsleşigine hödürlenen işler bilen hem giňişleýin tanyşdylar. Şu gün ýurdumyzyň ähli ulgamlarynda Ministrler Kabinetiniň şu ýylyň on aýynda milli ykdysadyýetimiziň pudaklarynda ýerine ýetirilen işleň netijelerine bagyşlanan maslahatlar geçirildi. Şunda Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň tabşyryklarynyň üstünlikli ýerine ýetirilmegi bilen baglanyşykly wezipelere aýratyn ähmiýet berildi. Türkmenistanyň Mejlisinde geçirilen maslahatda döwletimiziň demokratik, hukuk we dünýewi esaslarynyň berkidilmegine, ykdysadyýetiň ýokary ösüş depginleriniň üpjün edilmegine, halkymyzyň durmuş derejesiniň ýokarlanmagyna gönükdirilen giň möçberli özgertmeleriň kanunçylyk binýadyny berkitmek bilen bagly meselelere üns berildi. Şunuň bilen birlikde, hormatly Prezidentimiziň kanunlary döwrüň talabyna laýyklykda, mundan beýläk-de kämilleşdirmegiň wajypdygyny belläp, degişli möhüm kanunlaryň taslamalaryny taýýarlamak we kabul etmek işlerini çaltlandyrmagyň zerurdygy barada aýdan sözlerinden ugur alyp, ýerine ýetirilmeli işler boýunça pikir alşyldy. Şeýle hem halkymyzyň ahlak gymmatlyklaryny, pudaklaryň hemmetaraplaýyn ösüşini nazara almak bilen, döwletiň hukuk we ykdysady esaslaryny has-da pugtalandyrmaga ýardam edýän täze kanunlary işläp taýýarlamagyň wajypdygy bellenildi. Ýurdumyzyň Daşary işler ministrliginde geçirilen maslahatda şu ýylyň ýanwar-oktýabr aýlarynda daşary syýasat edarasynda amala aşyrylan işler hem-de ýurdumyzyň daşary syýasat strategiýasyny Mundan beýläk-de işjeňleşdirmek boýunça öňde goýlan wezipeleri ýerine ýetirmek bilen bagly meseleler boýunça pikir alyşmalar boldy. Çykyş edenler hormatly Prezidentimiziň ýylyň ahyryna çenli geçiriljek halkara çärelere, maslahatlara, şeýle hem Halkara Bitaraplyk gününi baýram etmäge taýýarlyk görmegiň ýokary guramaçylyk derejesini üpjün etmek boýunça beren tabşyryklaryny. üstünlikli ýerine ýetirmegiň wajypdygy barada aýtdylar. Şeýle hem maslahatda hormatly Prezidentimiziň ýurdumyzyň daşary syýasatynda Ykdysady Hyzmatdaşlyk Guramasy hem-de oňa agza ýurtlaryň ählisi bilen netijeli gatnaşyklaryň dowam etdirilmegi barada öňe süren başlangyçlaryny degişli derejede amala aşyrmak ugrunda edilýän hemmetaraplaýyn tagallalara, olaryň netijeleri barada habar berildi. Şeýle hem hormatly Prezidentimiziň goňşy ýurtlar bilen dostlukly gatnaşyklary ösdürmegiň Garaşsyz, hemişelik Bitarap Watanymyzyň daşary syýasatynyň esasy ugurlarynyň biri bolup durýandygyny nygtap, Türkmenistan ikitaraplaýyn we köptaraplaýyn görnüşde Merkezi Aziýanyň döwletleri bilen işjeň hyzmatdaşlyk edip, ähli ugurlar boýunça däp bolan gatnaşyklary mundan beýläk-de ösdürmek boýunça anyk teklipleri öňe sürýändigi barada aýdan sözlerine üns çekildi. Ykdysadyýet, maliýe we bank ulgamynyň, şeýle hem ýokary gözegçilik edarasynyň ýolbaşçylarynyň we işgärleriniň gatnaşmaklaryna geçirilen maslahatda ýurdumyzda 2023-nji ýylyň on aýynda amala aşyrylan işleň netijeleriniň ykdysadyýetimiziň pudaklarynda durnukly ösüş depgininiň saklanýandygyny äşgär edendigini, Watanymyzyň ykdysady kuwwatyny hem-de bäsdeşlige ukyplylygyny ýokarlandyrmagyň ýolunda öňe tarap ädimleň dowam edýändigi, Milli ykdysadyýetimiziň esasy ulgamlarynyň we pudaklarynyň durnukly ösýändigi bellenildi. Şeýle hem çykyşlarda Ministrler Kabinetiniň onunjy noýabrda geçirilen mejlisinde döwlet Baştutanymyzyň geljek ýyl üçin Döwlet býujetiniň we maýa goýum maksatnamasynyň taslamalaryny bellenen möhletlerde taýýarlamagyň zerurdygyny, bank ulgamynyň işini mundan beýläk-de kämilleşdirmegiň gaýragoýulmasyz wezipeleriň hatarynda kesgitlenilendigini nygtap, bank hyzmatlarynyň görnüşlerini giňeltmek, banklaryň tölege ukyplylygyny mundan beýläk-de ýokarlandyrmak boýunça çäreleriň wajypdygy bellenildi. Döwlet Baştutanymyzyň ýurdumyzyň ykdysadyýetiniň ýagdaýyna seljerme geçirmek, býujetiň girdejilerini artdyrmak boýunça zerur çäreleri görmek, şol bir wagtyň özünde maýa goýumlary işjeň çekmek ugrunda beren tabşyryklaryny ýerine ýetirmek hem-de bu ugurdaky işleň netijeli häsiýetine eýe bolmagyny üpjün etmek bilen bagly meselelere garaldy. Çykyşlarda bellenilişi ýaly, hormatly Prezidentimiziň beren görkezmeleridir tabşyryklary Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe Garaşsyz Watanymyzyň ykdysadyýetiniň ýokary depginde ösmegini üpjün etmäge, işjeň maýa goýum syýasatyny dowam etmäge hem-de döwlet maksatnamalarynyň ýerine ýetirilmegini üpjün etmäge gönükdirilendir. Maslahatda bular babatda öňde durýan wezipeleri ýerine ýetirmegiň çäreleri barada pikir alşylyp, teklipler aýdyldy hem-de işleri ýerine ýetirmegiň anyk ugurlary kesgitlenildi. Ýangyç-energetika toplumynyň işgärleriniň geçiren maslahatynda Ministrler Kabinetiniň ýurdumyzda 2023-nji ýylyň ýanwar-oktýabr aýlarynda ýerine ýetirilen işleň netijelerine ser salnyp geçirilen mejlisinde hormatly Prezidentimiziň öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmegiň ugurlaryna bagyşlanan çykyşlar diňlenildi. Hormatly Prezidentimiz mejlisiň dowamynda nebitgaz toplumynyň maliýe-ykdysady durnuklylygyny üpjün etmek, onuň önümçilik işini kämilleşdirmek, maddy-enjamlaýyn binýadyny pugtalandyrmak hem-de desgalaryň doly kuwwatynda we bökdençsiz işledilmegini gazanmak üçin zerur çäreleri görmegi tabşyrdy. Şunda nebit we gaz ýataklary boýunça geologiýa-gözleg we gazuw işlerini netijeli alyp barmagyň wajypdygy bellenildi. Şol bir wagtyň özünde, ýurdumyzyň ýangyç-energetika toplumynyň eksport kuwwatyny köpugurly esasda ösdürmek meselesine aýratyn üns berildi. Çykyşlarda nebitgaz toplumynyň ähli düzümleriniň işini kämilleşdirmek, önümçilige täzeçil tehnologiýalary ornaşdyrmak we ýokary hünärli işgärleri taýýarlamak boýunça öňde durýan wezipeleri we olary ýerine ýetirmegiň anyk ýollary kesgitlenildi. Maslahata gatnaşyjylar öňde goýlan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirilmegi ugrunda ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryna ynandyrdylar. Gurluşyk, energetika we senagat önümçiligi toplumy milli ykdysadyýetimiziň möhüm ugurlarynyň hatarynda durýar. Toplumda geçirilen maslahatda bu ulgamda alnyp barylýan işleň netijeliligini ýokarlandyrmak, halkara hyzmatdaşlygyny işjeňleşdirmek meselelerine möhüm üns berildi. Munuň özi hormatly Prezidentimiziň Ministrler Kabinetiniň şu ýylyň on aýynda ýerine ýetirilen işleň netijelerine bagyşlanyp geçirilen mejlisinde öňde goýan wezipeleriniň üstünlikli amala aşyrylmagynda aýratyn ähmiýetlidir. Maslahatda hormatly Prezidentimiziň ýurdumyzda gurulýan binalary we desgalary bellenen möhletinde ulanmaga bermek boýunça zerur işleri geçirmegiň möhümdigi, ýaşaýyş jaýlarynyň, şäherçeleň, durmuş maksatly desgalaryň gurluşygyny ýokary depginde alyp barmagyň wajypdygy barada beren tabşyryklaryny ýerine ýetirmegiň ugurlary ara alyp maslahatlaşyldy. Şeýle hem maslahatyň dowamynda edilen çykyşlarda gurluşygyň binýadyny artdyrmaga esasy üns bermegiň, gurluşyk senagatyny ösdürmegiň, bu ugurda täze önümhanalary, kärhanalary gurmagyň, Gurluşyk toplumynyň talaplaryny doly üpjün eder ýaly, gurluşyk önümçiliginiň kuwwatyny sazlaşykly ösdürmegiň möhümdigi nygtaldy hem-de bu ugurda alnyp barylmaly işler maslahatlaşyldy. Milli ykdysadyýetimizi we tutuş ýurdumyzy senagatlaşdyrmak boýunça öňde goýlan wezipeleň ýerine ýetirilmegi hormatly Prezidentimiziň ýurdumyzyň senagat toplumynyň öňünde goýýan möhüm wezipeleň biri hökmünde kesgitlenildi. Çykyşlarda döwlet Baştutanymyzyň tabşyryklaryny doly berjaý etmek boýunça birnäçe pikirler beýan edildi. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe ýurdumyzyň söwda, dokma we hyzmatlar, şeýle hem telekeçilik ulgamynyň işleri talaba laýyk derejede ýola goýuldy. Amala aşyrylýan giň möçberli özgertmeler maksatnamasynda ýurdumyzyň telekeçilerine möhüm orun degişlidir. Ministrler Kabinetiniň 2023-nji ýylyň ýanwar-oktýabr aýlarynda ýerine ýetirilen işleň jemlerine bagyşlanyp geçirilen mejlisinde Hormatly Prezidentimiz ýurdumyzdaky bazarlaryň, söwda nokatlarynyň azyk hem-de beýleki zerur harytlar bilen üpjünçiligini hemişe gözegçilikde saklamagy tabşyrdy. Bellenilişi ýaly, bar bolan önümçilikleri netijeli ulanyp, öndürilýän önümleň hem-de edilýän hyzmatlaryň möçberlerini we görnüşlerini artdyrmak zerurdyr. Döwlet Baştutanymyz dokma senagaty kärhanalarynyň önümçilik kuwwatyny doly ulanyp, öndürilýän dokma önümleriniň möçberlerini artdyrmagyň hem-de hilini hasam ýokarlandyrmagyň möhümdigine aýratyn üns çekip, Bu babatda birnäçe anyk tabşyryklary berdi. Hormatly Prezidentimiziň tabşyryklaryny berjaý etmek maksady bilen baglanyşykly edilen çykyşlarda birnäçe teklipler ara alyp maslahatlaşyldy hem-de ýerine ýetirilmeli wezipeler kesgitlenildi. Şeýle hem maslahatda hormatly Prezidentimiziň halkyň sarp edýän harytlaryny artdyrmak, bazarlarda hem-de dükanlarda, aýratynam baýramçylyk günlerinde dürli önümleň elýeterli, bolelin bolmagyny üpjün etmek boýunça öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmegiň ugurlaryna garaldy. Medeniýet we habar beriş serişdeleri ulgamynyň ýolbaşçylarynyň we hünärmenleriniň maslahatynda hormatly Prezidentimiziň onunjy noýabrda geçiren Ministrler Kabinetiniň mejlisinde öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek hem-de ýurdumyzy medeni taýdan ösdürmek bilen baglanyşykly meseleler ara alyp maslahatlaşyldy. Maslahatda döwlet Baştutanymyzyň şanly seneler mynasybetli geçiriljek dabaralara ýokary derejede taýýarlyk görmegiň wajypdygy barada aýdan sözlerine aýratyn üns çekildi. Şunuň bilen baglylykda edilen çykyşlarda hormatly Prezidentimiziň şol tabşyryklaryny berjaý etmegiň ugurlary ara alyp maslahatlaşyldy. Hormatly Prezidentimiziň ýurdumyzda geçirilýän baýramçylyklar, şanly seneler mynasybetli göz öňünde tutulan medeni çäreleri giňden beýan etmäge döredijilikli çemeleşmek, zehinli ýaşlary ýüze çykarmak boýunça alnyp barylýan işleri mundan beýläk-de dowam etmek babatda öňde goýan wezipeleriniň ähmiýetine aýratyn üns berildi. Şeýle hem maslahatyň dowamynda hormatly Prezidentimiziň Halkara Bitaraplyk gününe, Täze ýyl baýramyna bagyşlanan çärelere häzirden taýýarlyk görmek hem-de şanly seneleri ýokary derejede guramaçylykly geçirmek boýunça öňde goýan wezipeleriniň ähmiýeti barada aýdyldy. Şunuň bilen baglylykda, ýurdumyzda baýramçylyk dabaralaryny, sungat ussatlarynyň çykyşlaryny giňden ýaýbaňlandyrmak meselelerini üstünlikli ýerine ýetirmek boýunça pikir alyşmalar boldy. Çykyş edenler öňde durýan wezipeleň degişli derejede ýerine ýetirilmegi ugrunda ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryna ynandyrdylar. Bilim, ylym, saglygy goraýyş we sport ulgamlarynyň ýolbaşçylarynyň we işgärleriniň geçiren maslahatynyň gün tertibem hormatly Prezidentimiziň onunjy noýabrda geçiren Ministrler Kabinetiniň mejlisinde öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek hem-de ýurdumyzyň bu ulgamyny bildirilýän ýokary talaplara laýyklykda ösdürmek baradaky meselelerden ybarat boldy. Maslahatda hormatly Prezidentimiziň ylym, bilim, saglygy goraýyş we sport ulgamlarynyň maddy-enjamlaýyn hem-de ylmy-usulyýet binýadyny kämilleşdirmek boýunça öňde goýan wezipelerini üstünlikli ýerine ýetirmek hem-de bu işleri yzygiderli dowam etmek meseleleri ara alyp maslahatlaşyldy. Şunuň bilen baglylykda, ýurdumyzyň ylmy edaralaryny döwrebaplaşdyrmak, sanly ulgama geçmek boýunça alnyp barylýan işleri hasam çaltlandyrmak meselelerine üns berildi. Şunuň bilen baglylykda, milli saglygy goraýyş ulgamyny mundan beýläk-de döwrebap ýagdaýa getirmek işleriniň dowam etdirilmelidigi, lukmançylyk ylmynyň öňdebaryjy gazananlarynyň tejribä giňden ornaşdyrylmalydygy barada bellenilip geçildi. Şeýle hem maslahatda sport ulgamynyň ösdürilmegine döwlet Baştutanymyzyň neneňsi üns berýändigi barada durlup geçildi. Bellenilişi ýaly, ýurdumyzda köpçülikleýin bedenterbiýe-sagaldyş hereketini hem-de ýokary netijeli sporty ösdürmek, umumymilli derejede dürli sport-sagaldyş çärelerini we halkara ýaryşlaryny geçirmek döwletimiziň alyp barýan syýasatynyň strategik ugrudyr. Ýurdumyzyň durmuşynda möhüm ähmiýeti bolan Kuraş boýunça dünýä çempionatyny geçirmäge taýýarlyk işleriniň derejesine aýratyn ähmiýet berildi. Ulag we kommunikasiýalar toplumynyň ýolbaşçylarynyň hem-de hünärmenlerdir işgärleriniň gatnaşmaklarynda geçirilen maslahatda bu ulgamda alnyp barylýan işleň netijeliliginiň ýokarlandyrylmagynyň milli ykdysadyýetimiziň kuwwatlanmagyna bolşy ýaly, halkara hyzmatdaşlygynyň işjeňleşdirilmeginde-de ähmiýetliligi bellenildi. Maslahatda hormatly Prezidentimiziň ýurdumyzyň ulag we kommunikasiýa toplumynyň edara-kärhanalarynyň işini mundan beýläk-de döwrebaplaşdyrmak, pudaklar üçin ýokary derejeli hünärmenleri taýýarlamak boýunça öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmegiň ugurlary ara alyp maslahatlaşyldy. Mälim bolşy ýaly, döwlet Baştutanymyz şonda ýurdumyzyň içerki we daşarky gatnawlarynda ýolagçy hem-de ýük dolanyşygyny depginli ösdürmek, hyzmatlaryň ýokary hilli ýerine ýetirilmegini we howpsuzlygyny üpjün etmek boýunça alnyp barylýan işleri dowam etmegiň wajypdygyna ünsi çekdi. Döwlet Baştutanymyz awtoulag, deňiz we demir ýol ulaglary arkaly ýükleri daşamaga ýüztutmalary sanly ulgam arkaly kabul etmek üçin zerur işleri geçirmegiň, şeýle hem Türkmenbaşy Halkara deňiz portuny doly kuwwatynda ulanmak boýunça görülýän çäreleri güýçlendirmegiň wajypdygyny nygtap, bu babatda birnäçe tabşyryklary berdi. Maslahatda hormatly Prezidentimiziň tabşyryklaryndan ugur alnyp, zerur çäreleri görmegiň möhümdigi aýdyldy hem-de bu babatda birnäçe pikir alyşmalar boldy. Çykyş edenler ýurdumyzyň ulag-üstaşyr kuwwatyny ösdürmek maksady bilen gurlan döwrebap demir ýol üpjünçilik ulgamynyň mümkinçiliklerinden doly peýdalanmak, maglumat tehnologiýalarynyň bütindünýä ösüşi bilen aýakdaş gitmek üçin aragatnaşyk hyzmatlarynyň hilini we geçirijilik ukybyny hasam ýokarlandyrmak, bu pudaga döwrebap tilsimatlary giňden ornaşdyrmak babatda möhüm wezipeleriň durýandygyny aýtdylar. Şoňa görä-de, işleri ýerine ýetirmek boýunça amala aşyrylmaly çärelere degişli birnäçe teklipler diňlenildi. Şeýlelikde, Ministrler Kabinetiniň ýurdumyzda 2023-nji ýylyň ýanwar-oktýabr aýlarynda ýerine ýetirilen işleň netijeleri boýunça geçirilen mejlisinde Hormatly Prezidentimiziň öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmegiň ugurlaryna bagyşlanan maslahatlar milli ykdysadyýetimiziň pudaklarynda zerur işleň amala aşyrylýandygynyň aýdyň beýanyna öwrüldi. Hormatly Prezidentimiziň ilatymyza edilýän saglyk hyzmatlaryny halkara ölçeglerine laýyk getirmek barada edýän aladalarynyň çäginde ýurdumyzyň döwrebap hassahanalary we saglyk öýleri dünýäniň ösen döwletleriniň kämil tehnologiýaly lukmançylyk enjamlary bilen üpjün edilýär. Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylynda durky düýpgöter täzelenip işe girizilen Balkanabat şäherindäki hemem Baýramaly etrabyndaky hassahanalarynda ilatymyza ýokary hilli lukmançylyk hyzmatlary ýola goýuldy. Hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ynsanperwer çözgüdi esasynda Balkanabat şäheriniň ajaýyp künjeginde ýerleşýän Balkan welaýat köpugurly hassahanasynyň durky düýpli döwrebaplaşdyrylan hem-de täze gurlan binalar bilen üsti ýetirilen toplumynyň hünärmenleri Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüniň hözirini görýän balkanlara lukmançylyk hyzmatlaryny göreldeli ýola goýýarlar. Balkanabat şäherinde durky düýpli täzelenip, täze binalar bilen üsti ýetirilip, işe girizilen Balkan welaýat köpugurly hassahanasy Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüniň Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylynda hormatly Prezidentimiziň ýurdumyzy ähli babatlarda ösdürmek baradaky taýsyz tagallalarynyň aýdyň netijesidir. Köpugurly hassahananyň bölümleri hemem merkezleşdirilen barlaghanasy Germaniýa, Fransiýa, Italiýa, Ýaponiýa, Amerikanyň Birleşen Ştatlary, Niderlandlar Patyşalygy, Çehiýa, Daniýa, Finlandiýa, Beýik Britaniýa hem-de Hytaý Halk Respublikasynyň iň kämil innowasion lukmançylyk hem-de tehniki enjamlary, şeýle hem saglygy goraýyş maksatly möhüm serişdeler bilen birkemsiz üpjün edildi. Bu ýagdaý saglyklaryny dikeltmäge gelýän adamlara islendik lukmançylyk hyzmatyny hemem bejergisini talaba laýyk derejede ýola goýmaga, ähli derejedäki operasiýalary geçirmäge giň mümkinçilikleri berýär. Durky täzelenen köpugurly hassahananyň ýöriteleşdirilen bölümlerinde saglyklaryny dikeldýänlere netijeli bejeriş-dikeldiş hyzmatlaryny etmek, dürli keselleri, şol sanda dem alyş ýollarynyň, nerw, endokrin, ýürek-damar ulgamynyň kesellerini we beýlekileri anyklamak, we bejermek üstünlikli alnyp barylýar. Ýatymlaýyn otaglar bir we iki adamlyk bolup, olar ähli zerurlyklar bilen birkemsiz üpjün edilipdir. Hassahanada ornaşdyrylan kompýuter tomograf we magnit-rezonans tomograf enjamlary ýüz tutýanyň kesellerini irki döwürde anyklamaga ýardam edýär. Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň taýsyz tagallasy bilen durky täzelenip, halkyň hyzmatynda goýlan bu köpugurly hassahana gelýän raýatlarymyz öz saglyklaryny dikeldip bilýändiklerine buýsanýarlar. Bu döwrebap saglyk ojagyna dertlerine em tapyp saglyklaryny dikeldýän raýatlarymyzyň Garaşsyz, baky Bitarap Diýarymyzda ynsan saglygynyň ähli zatdan ileri tutulýandygy üçin Gahryman Arkadagymyza hem-de hormatly Prezidentimize alkyş sözlerini beýan edýärler. Ýakynda durky täzelenen hemem işe başlan Baýramaly etrap hassahanasynda-da ilatymyza lukmançylyk hyzmatlary döwrüň talaplaryna laýyk ýola goýulýar. Bu hassahananyň ähli bölümleri hem-de lukmançylyk otaglary Gollandiýa, Germaniýa, Italiýa, Koreýa ýaly döwletleriň dünýä belli kompaniýalarynyň ösen tehnologiýaly lukmançylyk enjamlary bilen üpjün edildi. Saglygy goraýyş ulgamyny kämilleşdirmek maksady bilen ornaşdyrylan bu ýokary hilli enjamlar hassahana ýüz tutup gelýän näsaglaryň kesellerini tiz wagtda anyklamaga hem-de zerur bolan bejeriş çärelerini geçirmäge giň mümkinçilikleri döredýär. Hassahananyň esasy bölüminde oturdylan degişli san görkezijili rentgen enjamy şekili işläp çykaryjy, flýuorograf enjamydyr. Kompýuter tomograf enjamy keselleri irki döwürde anyklamaga ukyplydyr. Keselleri bejermäge ukyply bolan beýleki ähli enjamlaryňam özboluşly aýratynlyklary bar. Döwrebap hassahananyň ähli bölümleri öz işlerini oňat bilýän tejribeli lukmanlar bilen üpjün edildi. Ýüz tutýanyň kesellerini anyklamakda hem-de tiz wagtda netije çykarmakda barlaghana bölümleriniň işgärleriniň hem uly hyzmaty bar. Hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň tagallasy bilen durky düýpgöter täzelenen bu hassahanada tejribeli lukmanlaryň kömegi arkaly ýokary hilli lukmançylyk enjamlarynda näsaglara çylşyrymly operasiýalaram geçirilip başlandy. Olaryň hemmesiniň şowly netijeler bilen tamamlanmagy bolsa bu hassahananyň lukmanlarynyň bitiren uly işleriniň biridir. Ösen tehnologiýaly enjamlar bilen üpjün edilip durky täzelenen döwrebap hassahananyň işe girişen ilkinji günlerinde oň çaga dogrulýan bölüminde ilkinji bäbekleň dünýä inmegem diýseň guwandyryjy we şatlykly wakadyr. Täze hassahanada bäbejikleň dünýä inmegi etrabyň bagtyýar maşgalalarynyň üçüsine toý şatlygyny getirdi. Munuň özi ýurdumyzda enäniň we çaganyň saglygyny goramakda amala aşyrylýan uly işleň aýdyň subutnamasydyr. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe şular ýaly ýokary innowasion tehnologiýaly döwrebap hassahanalaryň saglygy goraýyş işgärleriniň ygtyýaryna berilmegi ynsan saglygyny goramakda alnyp barylýan işleň hasam öňe ilerlemegine uly ýardam berip, bagtyýar raýatlarymyzyň kalbynda çäksiz buýsanç duýgusyny döredýär. Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylynda durky täzelenip ulanmaga berlen döwrebap hassahananyň işgärleri hem-de etrabyň ýaşaýjylary türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyş sözlerini beýan edýärler. Häzirki günlerde Hasyl toýy mynasybetli geçirilýän çäreler uly ruhubelentlige beslenýär, olar ýurdumyzyň ösüşleriniň özboluşly beýanyna öwrülýär. Türkmenistanyň Oba hojalyk ministrliginiň, Kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň, Zenanlar birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň, Agrar partiýanyň Merkezi Geňeşiniň Hasyl toýy mynasybetli bilelikde yglan eden Ýylyň ussat bagbanlary atly zähmet bäsleşigi geçirildi. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe hormatly Prezidentimiziň ýolbaşçylygynda ýurdumyzyň oba hojalyk pudagyny düýpli ösdürmekde, azyk önümleriniň bolçulygyny döretmekde, oba hojalyk ekinleriniň dürli görnüşlerini ösdürip ýetişdirmekde hem-de olary gaýtadan işlemekde önüm öndürijilere döwlet tarapyndan giň mümkinçilikler döredilýär. Ýurdumyza daşary ýurtlardan getirilýän azyk önümleriniň ornuny tutýan ekologiýa taýdan arassa, güneşli türkmen topragynda öndürilýän we gaýtadan işlenýän önümleriň sany günsaýyn artýar. Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylynda ýurdumyzyň oba hojalyk kuwwatyny berkitmek we halkymyzyň ýaşaýyş-durmuş derejesini has-da ýokarlandyrmak, giň gerimli ykdysady özgertmeleri geçirmek ugrundaky bähbitli işlere oba hojalyk toplumynyň agzybir işgärleri öz mynasyp goşantlaryny goşýarlar. Hormatly Prezidentimiz tarapyndan ýurdumyzyň ykdysadyýetiniň beýleki pudaklary bilen bir hatarda, oba hojalygyny ösdürmekde-de giň gerimli özgertmeler amala aşyrylýar. Bu ugurda halal zähmet çekip, bereketli türkmen topragyndan bol hasyl alýan edermen babadaýhanlarymyza döwlet tarapyndan öndürijilikli zähmet çekmäge, toprakdan bol hasyl öndürip, çekýän halal zähmetleriniň hözirini görüp ýaşamaklary üçin ähli şertler döredilýär. Bäsleşige gatnaşyjylaryň her ugur boýunça ýeňijilerine we gatnaşyjylara hormatly Prezidentimiziň adyndan gymmat bahaly sowgatlar gowşuryldy. Paýtagtymyzdaky Jemgyýetçilik guramalarynyň merkezinde Hasyl toýy mynasybetli Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň, Mejlisiň, Magtymguly adyndaky Ýaşlar guramasynyň Merkezi Geňeşiniň, Agrar partiýanyň Merkezi Geňeşiniň, Demokratik partiýanyň Syýasy Geňeşiniň hem-de Senagatçylar we telekeçiler partiýasynyň bilelikde guramaklarynda Daýhandan hereket, ýerden bereket atly baýramçylyk duşuşygy geçirildi. Onda çykyş edenler Gahryman Arkadagymyzyň parasatly baştutanlygynda başy başlanan we hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň üstünlikli dowam etmeginde ykdysadyýetimiziň strategik pudagy bolan oba hojalygyny hemmetaraplaýyn ösdürmek we düýpli özgertmek meselelerine aýratyn üns berilýändigini we oba zähmetkeşleriniň ýokary hasyl ussatlarynyň abadançylygyny ýokarlandyrmak ugrunda yzygiderli aladalaryň edilýändigini uly buýsanç bilen bellediler. Ýurdumyzda giňden bellenip geçilýän Hasyl toýy mynasybetli Ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher Geňeşiniň guramagynda baýramçylyk dabarasy geçirilip, oňa ruhubelentlik mahsus boldy. Bu ýerde daýhanlar barada edilýän aladalar dogrusynda durlup geçilip, munuň üçin türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyş sözleri beýan edildi. Ýaşlar guramasynyň Köpetdag, Berkararlyk, Büzmeýin, Bagtyýarlyk etrap Geňeşleriniň, Türkmendemirýollary agentliginiň ilkinji Ýaşlar guramasynyň, Demokratik partiýanyň Büzmeýin etrap komitetiniň geçiren baýramçylyk çäreleri hem Hasyl toýunyň çäreleriniň üstüni ýetirdi. Türkmenistanyň Medeniýet ministrligi, Içeri işler ministrliginiň, Döwlet ýangyn howpsuzlygy gullugynyň, Magtymguly adyndaky Ýaşlar guramasynyň Merkezi Geňeşiniň, Türkmenistanyň Kärdeşler arkalaşyklarynyň Milli merkeziniň hem-de Güneş žurnalynyň redaksiýasy tarapyndan ýurdumyzyň çagalar çeperçilik we sungat mekdeplerinde okaýan ýaş suratkeşleriň arasynda nakgaş we heýkeltaraşlyk ugurlary boýunça Ýurt abadan, il bagtyýar atly yglan edilen döredijilik bäsleşiginiň jem-jemlenip, baýrakly orunlara eýe bolan ýaş suratkeşleri sylaglamak dabarasy baýramçylyk çärelerine utgaşdy. Türkmenistanyň Oba hojalyk ministrliginiň we Demokratik partiýanyň Aşgabat şäher komitetiniň bilelikde guramaklaryna Hasyl toýy mynasybetli Hasyl toýy, berekediň baýramy atly maslahat geçirildi. Aşgabat şäher Bagtyýarlyk etrap häkimliginde etrap häkimliginiň, Demokratik partiýanyň Bagtyýarlyk etrap komitetiniň we Magtymguly adyndaky Ýaşlar guramasynyň Bagtyýarlyk etrap Geňeşiniň guramaklaryna her ýylyň noýabr aýynyň ikinji ýekşenbesinde giňden bellenip geçilýän Hasyl toýy mynasybetli Harmanyňa bereket, türkmen daýhany atly aýdym-sazly dabara geçirildi. Bu ýerde guralan çörek we çörek önümleriniň sergisi dabarany baý many-mazmuna besledi. Syýahatçylyk orta hünär okuw mekdebinde Aşgabat şäher Berkararlyk etrap häkimliginiň we Agrar partiýanyň Aşgabat şäher komitetiniň, Ýaşlar guramasynyň Berkararlyk etrap Geňeşiniň bilelikde guramaklaryna Hasyl toýy mynasybetli Bu gün eziz Watanda toýlanýar, Hasyl toýy atly wagyz-nesihat çäresi geçirildi. Ýurdumyzda her ýylyň noýabr aýynyň ikinji ýekşenbesinde bellenýän Hasyl toýy mynasybetli Döwlet medeniýet merkeziniň Döwlet muzeýinde Päk zähmetiň rehneti atly sergi guraldy. Oba hojalygyna we Hasyl toýuna bagyşlanan sergide ýurdumyzyň Garaşsyzlyk ýyllarynda oba hojalygynda gazanylan üstünlikleri barada gürrüň berildi. Türkmenistanyň Döwlet medeniýet merkeziniň Döwlet kitaphanasynda Bitarap, parahat ýurdum, güller ýaly bagy-bossan, öňe, öňe, diňe öňe, jan Watanym Türkmenistan atly edebi duşuşyk dabarasy geçirilip, ol işjeň häsiýetli boldy. Türkmenistanyň Zenanlar birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň hem-de Maliýe we ykdysadyýet ministrliginiň ilkinji Zenanlar guramasynyň bilelikde guramaklarynda Türkmenistanyň şanly Bitaraplygynyň 28 ýyllyk toýy mynasybetli ýurdumyzyň ähli ugurlar boýunça ösüşleri, dost-doganlykly halkara gatnaşyklary wagyz etmek maksady bilen geçirilen dabaraly maslahat Arkadag paýhasy, ýollary ýalkym, ykbaly galkyndy bu beýik halkyň diýlip atlandyryldy. Agrar partiýanyň Merkezi Geňeşiniň oba hojalyk toplumy bilen bilelikde guramaklaryna ýurdumyzyň raýatlarynyň arasynda sagdyn durmuş ýörelgesini wagyz etmek, olaryň arassa ahlakly, tämiz ruhly bolmaklaryny gazanmak maksady bilen Türkmenistan sagdynlygyň we ruhubelentligiň ýurdy atly wagyz-nesihat çäresi geçirildi. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň welaýatlarynda we paýtagtymyz Aşgabat şäherinde şu gün, on birinji noýabrda sagat ýigrimiden on ikinji noýabrda sagat ýigrimä çenli boljak howa barada Türkmenistanyň Gidrometeorologiýa baradaky gullugynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkan welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, günorta-gündogardan tegelek sekuntda on-on bäş metr etýän şemal öwser. Howa gijesine ýedi-on iki gradus, gündizine 20-25 gradus, kenarýaka etraplarynda on alty-ýigrimi bir gradus maýyl bolar. Ahal welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, günordan tegelek sekuntda dokuz-on dört metr etýän şemal öwser. Howa gijesine bäş-on gradus, gündizine on alty-ýigrimi bir gradus maýyl bolar. Mary welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, günordan teýle sekuntda sekiz, on üç metr ýetýän şemal öwser. Howa gijesine dört, dokuz gradus, gündizine on bäş, 20 gradus maýyl bolar. Lebap welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, demirgazyk-günordan teýle sekuntda sekiz, on üç metr ýetýän şemal öwser. Howa gijesine iki, ýedi gradus, gündizine on üç, 18 gradus maýyl bolar. Daşoguz welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, günorta-gündogardan teýle sekuntda sekiz, on üç metr ýetýän şemal öwser. Howa gijesine bir, alty gradus, gündizine on, on bäş gradus maýyl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, gündogardan teýle sekuntda on, on üç metr ýetýän şemal öwser. Howa gijesine alty, sekiz gradus, gündizine on sekiz, 20 gradus maýyl bolar. Ýurdumyz boýunça noýabr aýynyň on ikisine magnit hadysasynyň durnuksyz ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Eziz watandaşlar, şu günler howanyň akymynyň üýtgemegi bilen howanyň düzüminde tozan bölejikleriniň kadadan agdyklyk edýär. Şeýle-de güýz paslynda howanyň derejesiniň üýtgäp durýandygyny nazara alyp, paslyň aýratynlyklaryna laýyklykda geýinmegi, şeýle-de ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arassaçylyk tertip-düzgünlerini berjaý etmegiňizi maslahat berýäs. Mähriban ildeşler, bulary berjaý etseňiz, ýylyň islendik paslynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunuň bilen Watan habarlar gepleşigimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe ata Watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşlere beslenýär. Ähli ösüşleriň özeninde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz! Essalawmaleýkum gadyrly adamlar, hormatly maslahata gatnaşyjylar! Bilşiňiz ýaly, Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistan döwletimizde hormatly Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň parasatly we öňdengörüjilikli baştutanlygynda Gahryman Arkadagymyzyň ähli başlan başlangyçlarynyň mynasyp derejede, kämil derejede dowam etdirilmeginiň netijesinde halk hojalygynyň ähli pudaklarynda ösüşler gazanylýar. Oňa biz hut şu on aýyň jemi boýunça-da aňry ýany bilen göz ýetirýäris. Içerki önümiň ösüş depgini durnukly saklanýar. Halkymyzyň ýaşaýyş-durmuş derejesi yzygiderli ýokarlanýar. Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistan döwletimiziň dünýä hojalygynda orny has belent derejelere çykýar. Şonda bolsa, gadyrly adamlar, bilşiňiz ýaly, oba hojalygynda gazanylýan üstünlikleriň örän orny uly. Şonuň üçin hem biz her ýylda noýabr aýynyň ikinji ýekşenbesinde Hasyl toýuny ýokary derejede, dabaraly ýagdaýda belläp geçýäris. Onuň çäklerinde bolsa birnäçe çäreler, şol sanda ylmy-amaly maslahatyny geçirýäris. Ynha, şu günem biz şu gojaman uniwersitetimize, Türkmen oba hojalyk uniwersitetine ylmy-amaly maslahaty geçirmäge ýygnanyşdyk. Ylmy-amaly maslahatymyz Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe. Ýurdumyzyň oba hojalygynda ýetilen sepgitler we öňde durýan möhüm wezipeler diýip atlandyrylýan şu maslahatda siziň hemmäňizi hoş gördük. Gadyrly adamlar, biziň ýurdumyz toýlaryň, baýramlaryň ýurduna, bagtyýar adamlaryň ýurduna öwrüldi. Çünki hormatly Arkadagymyz Döwlet adam üçindir diýen beýik ýörelgäniň esasynda ähli ugurlarda alnyp barylýan işleri ylmy esasda alyp barmaga hem-de biziň halkymyzyň bagtyýar durmuşynyň yzygiderli ýokarlandyrylmagyna, Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistan döwletimiziň yzygiderli kuwwatlanmagyna gönükdirdi. Hormatly Arkadagly Gahryman Serdarymyz bolsa hormatly Arkadagymyzyň ähli başlan işlerini ähli ugurlarda, şol sanda oba hojalygynda başlan ajaýyp başlanyşlaryny mynasyp derejede dowam etdirýär. Hormatly Arkadagymyz ýurt Baştutany, Türkmenistanyň Prezidenti wezipesine girişip ilkinji gol çeken Permany on bäşinji fewralda Türkmenistanda bilim ulgamyny kämilleşdirmek bolsa, onuň yzysüre şol ýylyň otuzynjy martynda Mary şäherinde ýigriminji Halk Maslahatyny geçirdi. Şol Halk Maslahaty tutuşlygyna oba hojalygyna, oba hojalygynda önümçiligi, oba hojalygynda medeniýeti kämilleşdirmäge hem-de hususyýetçiligiň başlanmagyna badalga berildi. Ondan bäri birnäçe kanunlar, birnäçe resminamalar kabul edildi. Oba hojalygyny dolandyrmagy kämilleşdirmek, oba hojalyk önümlerini öndürijileri maliýe taýdan goldamak, Türkmenistanda Tohumçylyk hakynda kanun, ösümlik dünýäsi, haýwanat dünýäsi, ekologiýanyň arassa saklanmagy, mahlasy, yzygiderli kanuna laýyklykda alnyp barlan işler özüniň oňyn netijelerini berdi. Türkmenistan azyklyk gallany dünýä bazaryna çykarýan döwlete öwrüldi. Oba milli maksatnamasynyň esasynda alnyp barylýan işlere hormatly Prezidentimiz aýratyn tabşyryk berýär. Hormatly Arkadagymyzyň tabşyryşy ýaly, asla islendik işiň netijesine garalanda, ol gallaçylyk bolsun, pagtaçylyk bolsun tapawudy ýok, şonuň ýany bilen birinji nobatda medeniýet maksatly binalaryň, desgalaryň gurluşygyna hökman seredýär. Ine şu zatlaryň özem, gadyrly adamlar, biziň oba bilen şäherlerimiziň deňleşmegine, obanyň medeniýetiniň ösmegine, ilatyň ýaşaýyş-durmuşynyň belent derejelere çykmagyna, diýmek, oba hojalygynda zähmet çekmäge mümkinçilik döredilip, ýylyň-ýyllasyna babadaýhanlarymyz millionlap tonnalap ak bugdaý, millionlap tonnalap ak altyna deňelýän ak pagta, gök, bakja, miwe, gant şugundyry, şaly, mahlasy biziň gündelik ulanýan önümlerimizi öndürýärler. Bazarlarymyzam doly, gadyrly adamlar, saçaklarymyzam doly. Ine, şonuň üçinem biziň toýlarymyzyň dabarasy ýyldan-ýyla ýokary bolýar. Onsoňam hormatly Prezidentimiz ýaňam aýtdyk, bu ulgamy has kämilleşdirip ösdürýär. Bilýänsiňiz, uzak möhletleýin ýerden peýdalanýanlara ýer paýlanyp berildi. Onda 70 göterimini döwlet tabşyrygy boýunça ekinleri meýilleşdirip, galan 30 göterimini erkin ekin ekmäge mümkinçilik berdi. Ýöne şonda-da üns berip görseňiz, şol 30% ýere erkin ekin ekilende, hökmany suratda ekin dolanyşygyny göz öňünde tutmaly. Ýeri aýawly saklamaly, suwy aýawly saklamaly, rejeli peýdalanmaly. Edil şonuň ýaly suwdan rejeli peýdalanmak üçinem, Başga ugurlarda-da rejeli netijeli peýdalanmak üçin ähli şertler döredilýär. Gadyrly adamlar, şonuň üçinem biz şu dabaraly pursatlarda, ýagny ýurdumyzda Hasyl toýunyň bellenýän günleriniň çärelerinde hormatly Arkadagly Gahryman Serdarymyza, hormatly Gahryman Arkadagymyza ähli ugurlaryny bilen bir hatarda oba hojalyk toplumyny ösdürmäge edýän kömek-goldawlary üçin tükeniksiz köp sagbolsun aýdýarys. Bu işlerde hormatly Prezidentimize, Gahryman Arkadagymyza geljekde-de deň üstünlikleriň ýaran bolmagyny arzuw edýäris. Şeýle-de şu pursatda hormatly Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, hormatly Gahryman Arkadagymyzy, bütin türkmen halkymyzy, siziň hemmäňizi Hasyl toýy bilen tüýs ýürekden gutlaýarys. Çünki Hasyl toýy bolçulygyň, berekediň. bagtyýarlygyň toýy. Ine şol bolçulygyň toýy dowamat dowam bolsun. Toýlaryňyz gutly bolsun. Mundan beýlägem hemmäňize işleriňizde üstünlik arzuw edýäs. Hormatly Prezidentimiziň, Gahryman Arkadagymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun! Ilkinji bolup çykyş etmek üçin söz nobatyny Magtymguly adyndaky Türkmen döwlet uniwersitetiniň Jemgyýeti öwreniş ylymlary kafedrasynyň müdiri, Türkmenistanyň At gazanan žurnalisti, Türkmenistanyň halk mugallymy, Türkmenistanyň hormatly il ýaşulusy professor Atajan Burunowa hormat bilen söz berýäs, baş üstüne. Mähriban adamlar, ilki bilen siziň ähliňizi biziň hormatly Prezidentimiziň parasatly baştutanlygynda halkymyzyň giň gerimde belläp geçýän ajaýyp baýramy, Ýagny hasyl toýy bilen siziň ähliňizi tüýs ýürekden gutlaýas, janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak, işiňiziň rowaç bolmagyny arzuw edýäs. Mähriban adamlar, Biziň ata-babalarymyzyň ýollaryny, ýörelgelerini ýigrimi birinji asyryň üýtgeşik taryhy şertlerinde mundan beýlägem ösdürýän biziň Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiziň tagallasy bilen biziň ýurdumyzda ähli ulgamlarda, şol sanda oba hojalyk ulgamynda-da ullakan işleň özi amal edilýär. Ine, şol edilýän işlerem Biziň ýurdumyzda ýaşaýan her bir adamyň bagtyýar, eşretli durmuşda ýaşamagyny üpjün etmäge giň mümkinçilikleri emele getirýär. Ine, şu baýramçylygyň özi hem biziň ata-babadan gelýän ýollarymyza, ýörelgelerimize laýyklykda, adamlaryň şu ulgamda çekýän zähmetine goýulýan sarpanyň özboluşly subutnamasydyr. Özi hem Biziň halkymyz ýylyň boýy zähmet çekip, öz gazanan üstünlikleriniň, öz ýeten sepgitleriniň özüni ullakan dabara bilen belläp geçýär. Ine, şu maslahatyň adyndan görnüşi ýaly hem, şol ýetilen sepgitlere iňňän ýokary baha berilýär. Şonuň bilen bir hatarda, geljekde edilmeli işleriň esasy wezipelerem şunuň ýalaky döwletli maslahatlarda ara alyp maslahatlaşylýar. Ine, şu babatda alnanda, üstümizdäki 2023-nji Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylynyň özünde-de biziň ýurdumyzda zähmet çekýän adamlaryň ählisi, şol sanda obasenagat toplumynda zähmet çekýän adamlaram yhlas bilen biziň ýurdumyzy gülledip ösdürmäge öz mynasyp goşantlaryny goşdular. Şonuň netijesinde-de, hormatly Prezidentimiziň, Gahryman Arkadagymyzyň tagallasy bilen şunuň ýalaky üstünlikler bilen halkymyz öz toýuna, baýramyna, hasyl toýuna geldi. Şunuň aýdyň subutnamasyny özüňiz mawy ekranlaryňyzdan synlansyňyz. Biziň hormatly Prezidentimiz üstümizdäki ýylyň on aýynyň dowamynda edilen işleriň jemlerine bagyşlap, sanly ulgam arkaly Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň nobatdaky mejlisini geçirdi. Şo ýerde getirilen maglumatlara görä, geçen ýylyň degişli döwri bilen deňeşdirilende, biziň ýurdumyzda jemi içerki önümiň öndürilişiniň ösüş depgini 6,3% derejesinde ýokary bolan, ine şu babatda alnanda, oba hojalygynda zähmet çekýän adamlaryňam muňa mynasyp goşant goşandyklary aýratyn bellemäge mynasypdyr. Ine şu babatdaky käbir san maglumatlary men size getirip bereýin. Onunjy noýabrda geçirilen sanly ulgam arkaly Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň nobatdaky mejlisinde getirilen maglumatlara görä, üstümizdäki ýylyň on aýynyň dowamynda geçen ýylyň degişli döwri bilen deňeşdirileninde obasenagat toplumy boýunça amala aşyrylan işleriň netijesinde 102,8 göterime, şol sanda. Oba hojalyk ministrligi boýunça 102 bütin ondan dokuz göterime, Daşky gurşawy goramak ministrligi boýunça 100 göterime, Suw hojalygy baradaky döwlet komiteti boýunça 101 bütin ondan dört göterime, Türkmen atlary döwlet birleşigi boýunça 101 göterime barabar bolan, şol wagtyň özünde şu ulgamda meýilleşdirilen maýa goýumlaryň özleşdirilişi 217 bütin ondan üç göterim derejesinde ýerine ýetirilen. Ine şu zatlaryň özi biziň oba hojalygynda zähmet çekýän adamlarymyzyň yhlasynyň netijesidir. Şol bir wagtyň özünde şunuň ýalaky üstünlikleriň gazanylmagynda biziň Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiziň şu ulgamy ösdürmek üçin edýän tagallalarynyň aýratyn orun eýeleýändigi bellemäge mynasypdyr. Şonuň üçin hem, mähriban adamlar, siz özüňiz bilýäňiz, biziň kärendeçi daýhanlarymyz üçin, oba zähmetkeşlerimiz üçin gerek bolan häzirki zamanyň iň kämil tehnikalaryny, gurallaryny biziň ýurdumyza ýüzläp, müňläp her ýylda satyn alnyp berilýär. Ine, munuň özi bolsa daýhanyň esasy daýanjy hökmünde dowam edýär. Şonuň bilen birlikde, biziň ýurdumyzda, mysal üçin, suw bilen üpjün etmek, oba hojalygyny, şol bir wagtyň özünde mineral dökünleriň özi ýeterlik bolar ýaly etmek üçin hem ähli tagallalar edilýär. Ine, şu zatlaryň özi hem şunuň ýaly üstünlikleri gazanmaga mümkinçilik döredýär. Ine, şunuň bilen birlikde, biziň ýurdumyzda bu ulgama degişli bolan işleriň özüne toplumlaýyn çemeleşilýär. Bir tarapdan-a, biziň ýurdumyzda her gektardan alynýan önümiň möçberini artdyrmak üçin ylmy esasdaky çäreler durmuşa geçirilýär. Ikinji bir tarapdanam, biziň ýurdumyzda ýagny daşky gurşawyň goraglylygyny üpjün etmek, ekologiýa abadançylygyny ýola goýmak bilen baglanyşykly işlere aýratyn uly ähmiýet berilýär. Ine, şu babatda alnanda, biziň Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiziň tagallasy bilen ýurdumyzyň ähli sebitlerinde emele gelýän Duzlaşan suwlaryň özüni bir ýerik jemläp, biziň Daşoguz hem-de Balkan welaýatymyzyň araçäkleşýän ýerinde, Garaşor çöketliginde emeli kölüň emele getirilýändiginiň aňyrsynda-da ullakan many bardyr adamlar. Gahryman Arkadagymyzyň tagallasy bilen indi onuň kenarynda häzirki zaman obasy, şäherçesi döredilýär. Ine şo ýerde bolsa geljekde şol suwuň özi täzeden arassalanyp, oba hojalygyny ösdürmäge, beýleki pudaklary ösdürmäge gönükdirmek göz öňünde tutulýar. Ine, şu zatlary edilen wagtynda-da hökmany suratda ähli zatlary Biziň Gahryman Arkadagymyz, hormatly Prezidentimiz ylmy esasda durmuşa geçirmäge uly ähmiýet berýär. Ine, şu babatda alnanda, biziň ýurdumyzda, ine, biziň baýry ýokary okuw mekdebimiz bolan Türkmen oba hojalyk uniwersitetiniň professor-mugallymlary, şonuň bilen birlikde-de, Gahryman Arkadagymyzyň tagallasy bilen Daşoguz welaýatynyň merkezinde döredilen Türkmen oba hojalyk institutynyň professor-mugallymlary özüniň şägirtleri bilen ullakan işleri amala aşyrýandygynam aýratyn bellemek gerek. Şonuň bilen birlikde, ýaňy-ýakynda, ikinji noýabrda hormatly Prezidentimiz bu edilýän işlere, ýagny oba hojalygyny ylmy esasda ösdürmäge ullakan itergi berjek ýene-de bir kararyň özüne gol çekdi. Ýagny biziň ýurdumyzda ylmy-barlag institutlaryny döretmek barada. Ine şoňa laýyklykda üç sany ugur boýunça ylmy-barlag institutlarynyň özi döredilýär. Ine, munuň özi hem oba hojalygyny ylmy esasda ösdürmäge aýratyn uly ähmiýet berilýändiginiň özboluşly subutnamasydyr. Ine, şunuň esasynda-da biz Ýylyň-ýylyna ähli ulgamlar bilen bir hatarda oba hojalyk ulgamynda ullakan üstünlikleri gazanýar. Ine şol üstünlikleriň gazanylmagynda-da ine şu oturan adamlaryň ullakan yhlasy aýratyn bellemäge mynasypdyr. Ine, olaryň çekýän zähmetine bolsa, biziň Gahryman Arkadagymyzam, biziň hormatly Prezidentimizem iňňän uly sarpa goýýar. Oba hojalygynda zähmet çekip, şu ulgamda işlere mynasyp goşant goşan adamlaryň birnäçesini biziň hormatly Prezidentimiz Permana gol çekip, olary Watana bolan söýgüsi üçin medal bilen sylaglady. Mähriban adamlar, siziň ähliňizi, birinjiden-ä şu toý-baýram bilen, ikinjidenem bu mynasyp bolan zähmet sowgadyňyz bilen tüýs ýürekden gutlaýas. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, işiňiz rowaç bolsun! Biziň bar maksadymyz nämeden ybarat? Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiziň ýöredýän syýasatynyň daşyna jebisleşip, mundan beýlägem ýurdumyzy gülläp ösýän, bolelinjik ýurduna öwürmek, ine, iň esasy maksat şondan ybarat. Ine, şuny etmek üçinem diňe bir özümiz däl, şonuň bilen bir hatarda dünýäniň dürli öňdebaryjy döwletleriniň halklary bilen hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösdürmäge-de biz aýratyn uly ähmiýet berýäris. Ine, şu babatda alnanda, ýaňy-ýakynda, ýagny 25-nji, 26-njy oktýabrda hormatly Prezidentimiz Türkiýe Respublikasyna özüniň resmi saparyny amala aşyranda-da möhüm ylalaşyklary gazanyp geldi. Ine, şol ylalaşyklaryň birnäçesi oba hojalyk toplumynda hyzmatdaşlygy ösdürmäge gönükdirilen, aýratyn-da, suw hojalygy bilen baglanyşykly işlerde döwrüň talabyna laýyk işleri durmuşa geçirmäge degişli bolan ylalaşyklar gazanyldy. Ine, şunuň bilen baglylykda, suw hojalygynda, aýratyn-da, biziň Garagum derýamyz bar, şonuň hanasyny giňeltmek, oňa degişli bolan akabalaryň ugrunda infrastrukturany döwrüň talabyna laýyk edip ýola goýmak Türkiýe bilen ýola goýlan şol ylalaşyklaryň özenini hasyl edýär. Nesip bolsa, bu zatlaryň özi hem uly üstünlik getirer diýip biz umyt edýäs. Ýene-de bir gezek siziň ähliňizi şu ajaýyp baýram bilen tüýs ýürekden gutlaýas. Bize şunuň ýaly bagtyýar, eşretli durmuşda ýaşamaga giň mümkinçilikleri döreden Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiziň janlary sag, ömürleri uzak, işleri elmydama rowaç bolsun! Sag boluň! Gadyrly adamlar, indi maslahatymyzda çykyş etmek üçin söz nobatyny Türkmenistanyň Agrar partiýasynyň Merkezi Geňeşiniň Başlygynyň orunbasary, Türkmenistanyň Hormatly il ýaşulusy, ykdysady ylymlaryň kandidaty Akmämmet Akmämmedowa hormat bilen söz berýäs. Baş üstüne. Essalawmaleýkim maslahata gatnaşýanlar. Ine şu gün ýurdumyzda giňden Hasyl baýramy bellenip geçilýär. Munuň özi her ýylda noýabr aýynyň ýaňam belläp geçdik, ikinji ýekşenbesinde daýhanyň öz ýyl boýy ýetişdiren hasylyny ýygnap, Watan harmanyna tabşyryp, şeýle hem ýurdumyzy gülledip ösdürmeklikde, ilatymyzyň azyk bolçulygyny yzygider pugtalandyrmaklykdaky eden çeken zähmeti. Indi şunuň bilen baglylykda, Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň tagallasy bilen ýurdumyzyň oba hojalyk pudagyna berilýän goldaw-hemaýatlar esasynda biziň edermen babadaýhanlarymyz her ýylda oba hojalyk önümçiliginde öndürilýän önümiň möçberini artdyrýarlar, hilini ýokarlandyrýarlar, bazarlara çykarylýan görnüşlerini has-da köpeldýärler. Indi şunuň özi ýurdumyzda oba hojalyk pudagynyň näderejede ösýänligi, şonuň intensiw ugurda, esasan hem görýäňmi, ýerleriň hasyllylygyny ýokarlandyrmaklyk esasynda alnyp barylýan işler şu günki günde ylmy esaslarda alnyp barylýar. Elbetde, ýurdumyzyň oba hojalyk pudagy iki sany wezipäni ýerine ýetirýär. Birinjiden, ilatymyzy azyk bilen üpjün etmeklik, azyk bolçulygyny döretmeklik. Ikinji wezipesi bolsa, ýurdumyzdaky senagat kärhanalaryny. pudagyny çig mal bilen üpjün etmeklik. Şu günki günde ýurdumyzyň oba hojalyk pudagynda öndürilýän önümler öz ýurdumyzda, öz kärhanalarymyzda gaýtadan işlenilýär. Bir meseläniň üstünde durasym gelýär, sebäbi önümçilik diýlende hökman onda ilkinji nobatda goşmaça gymmat döreýär. Indi şol goşmaça gymmat önüm nirede işlenýän bolsa, şo taýda, şo döwletde galýar. Diýmek, ýurdumyzyň baýlaşmaklygyna şu günki günde oba hojalyk pudagynda alnyp barylýan işler, ony gaýtadan işlemeklik bilen bagly işleriň özümizde gurnalmaklygynyň özem Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Serdarymyzyň ýurdumyzy gülledip ösdürmeklik, oba hojalyk pudagyny has-da netijeli pudaga öwürmeklik bilen baglanyşykly amal eden syýasaty. Indi ýaňy belläp geçdiler, oba hojalyk pudagy köpugurly pudak. Munuň bilen baglylykda, ilkinji nobatda, oba hojalygy diýlende, örän şol beýleki pudaklardan tapawutlylygy, munuň ilkinji nobatda janly organizm bilen iş salşylýanlygy. Ine, şu görýäňmi, ekerançylyk bolsun, maldarçylyk bolsun, hemme ýerde şol janly organizm bilen iş salyşmaklyk, ol howa-toprak şertlerine baglanyşykly, howa şertine bagly, toprak şertine baglanyşykly. Şeý, ondan başga-da oba hojalygynda şol esasy serişdeler bilen dolanyşyk serişdeleriň sanynyň has-da köplügi, ýaňy belläp geçdiler, suw serişdeleri, dökün, tohum, zähmet, tehnika, şularyň hemmesi deň derejede alnyp barylmakly. Munuň üçin Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz öz çykyşlarynda belläp geçýärler. Oba hojalygynda bir pursatam elden bermeli däl. Sebäbi bir gün gijä galmaklyk, bir gün öň başlamaklygam şol oba hojalygyna edýän täsir hasyla örän uly täsir edýänligini belläp geçýär. Munuň özi guramaçylyk ýagdaýy, oba hojalygynda guramaçylygyň ýokary derejelerde bolmaklygyny Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz öz çykyşlarynda belleýärler. Şunuň özi ýöne ýerden däl, sebäbi ýurdumyzda ýokary hasyl almaklyk üçin hökmany suratda şol guramaçylyk ýagdaýynyň ýokary bolmaklygy. Munuň bilen baglylykda, Gahryman Arkadagymyz tarapyndan oň başlangyçlaryny yzygider dowam etdirýän Arkadagly Gahryman Serdarymyz tarapyndan ýurdumyzyň oba hojalyk pudagyna ýokary öndürijilikli tehnikalaryň satyn alnyp berilýänligi. Munuň bilen bagly, esasan hem, şu günki günde daşary ýurt tehnikalary iň dünýäde öndürijilikli tehnikalar bolmaklygy bilen ýurdumyzyň oba hojalyk pudagyny yzygider ösüşlere beslemeklige uly täsirini ýetirýändigini bellemeklik gerek. Indi bu taýda görýäňizmi, şol tehnikalarda telematik usulda işleriň alnyp barylýanlygy, şol sürümden başlap tä ekilen ekini ýygnap, Watan harmanyna tabşyrynçaň alnyp barylýan işler şo tehnika bilen telematik usulda, şol entek sürüm alyp barýarka, sürümi geçirýärka sürümiň çuňlugyny görkezip dur şol telematik usulda. Näçe çuňlukda sürülýänligini. Hawa, şol sürülýän toprakda mineral dökünleriň, ýagny çüýrüntgileriň, gumus diýilýär, gumusyň möçberini, şo taýda haýsy döküniň ýetmeýänligini, azotmy, kaliý, mysal üçin, toprakda, geljekde şol dökünleri bermeklik bilen, hemmesi şu günüň talabyna laýyk ýagdaýda ýurdumyzda oba hojalyk pudagy alnyp barylýar. Şol bir wagtyň özünde-de suw serişdelerini netijeli peýdalanmaklyk. Ine, Gahryman Arkadagymyz 24-nji sentýabrda Türkmenistanyň Halk Maslahatyny geçirende, şo ýerde oba hojalyk meselesi bilen baglanyşykly hem durup geçdi. Indi şo taýda belleýşi ýaly, şol suw serişdelerini, ýer serişdelerini netijeli peýdalanmaklyk bilen bagly wezipeler öňde durýanlygyny belledi. Indi 31-nji oktýabrda şol Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Prezidiumynyň mejlisini geçirmeklik bilen şol işleriň häzirki günde durmuşa geçirilişi bilen baglanyşykly, öňde durýan wezipeler bilen baglanyşykly ýörite Prezidiumyň maslahatyny hem geçirdi. Ine, şuň özi görýäňmi, ýurdumyzda alnyp barylýan oba hojalyk işleriniň şu günüň talabyna laýyk ýagdaýda bolmaklygyny üpjün etmeklik bilen baglanyşykly wezipeleri ýurdumyzda doly amal edilýänligine şaýatlyk edýär. Ine, şol suw serişdeleri diýdik. Suw serişdelerinde-de iň ýokary şu günki günde dünýäde öňdebaryjy suw bilen üpjün etmeklik, ekerançylyk meýdanlaryny, täze suwaryş ulgamlaryna degişli enjamlary daşary ýurtdan Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz ýurdumyzyň oba hojalyk pudagyna alyp berýär. Şularyň hemmesi suw serişdelerini netijeli peýdalanmak bilen baglanyşykly, ýeri hasyllygyny ýokarlandyrmaklyk bilen baglanyşykly amal edilýän işler. Dökün serişdeleri bilen baglanyşykly ýurdumyzda oba hojalygyna gerek bolan ähli görnüşdäki dökünleriň özümizde öndürilýänligi. Bizde şo babatda ýörite kärhanalaryň gurlup ulanmaklyga berilmekligi Gahryman Arkadagymyzyň tagallasy bilen, hormatly Prezidentimiziň tagallasy bilen. Şol esasda-da alnyp barylýan işleriň diňe bir biziň ýurdumyzyň oba hojalygynda däl-de, daşary bazarlara çykarmaklykda şol öndürilýän ýurdumyzdaky dökünleri daşary bazarlara çykarmaklyga-da uly mümkinçilikleriň döredilenligi mälim. Esasy bellemeli zat, ýurdumyzda biziň babadaýhanlarymyzy ykdysady taýdan höweslendirmeklik. Şu ykdysady höweslendirmeklige işiň oňyn gitmekligine ykdysady bähbitleriň ornunyň örän uludygy, biziň babadaýhanlarymyza ýeriň ýere bolan yhlasyny has-da artdyrmaklyk maksady bilen şu yzygider ýagdaýda oba hojalyk önümlerine, pagta, bugdaýa, beýleki önümlere satyn alyş bahalarynyň ýokarlandyrylmaklygy. Ine, soňky sapar şol satyn alyş bahalarynyň ýokarlandyrmaklygy Öňki alynýan girdejiden 2,5 esse daýhanyň alýan girdejisiniň ýokary bolanlygy doly derejede anyklandy. Şunuň özi, görýäňizmi, ykdysady bähbitleriň bolmaklygy önümçiligiň has-da öňe gitmekligini üpjün edýär. Ine, şul işleri amal etmeklikde-de, şol daýhanyň ýere bolan yhlasyny has-da artdyrmaklyk, hakyky ýeriň eýesini tapmaklyk, ýerden bol hasyl öndürmeklik, ýeriň hasyl berijiligini has-da ýokarlandyrmaklyk, Şularyň hemmesi Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň üns merkezinde. Şol oba hojalyk pudagyna berýän goldaw-hemaýatlary esasynda şu günki günde oba hojalyk pudagymyz ösüşlerden ösüşlere beslenýär. Ýurdumyzda azyk bolçulygy yzygider pugtalandyrylýar. Ine, ýaňam belläp geçdiler, 2011-nji ýyldan bäri ýurdumyz dünýä bazaryna galla çykarýan döwletleriň hatarynda. Munuň özi ýurdumyzyň ilatynyň galla önümlerine bolan isleglerini doly kanagatlandyrmaklyk, onuň artyk bölegini daşary bazara çykarylýanlygy bilen baglanyşykly. Ine, şularyň hemmesi ýurdumyzda alnyp barylýan oba hojalyk syýasatynyň yzygider rowaçlanýandygynyň ýene bir subutnamasy. Indi oba hojalyk toplumy, oba senagat toplumy diýlende, oba hojalygynyň senagat bilen utgaşykly alnyp gidilmekligi. Oba senagat toplumy diýlende, ilkinji nobatda, oba hojalyk önümçiligi, önüm öndürmeklik oba hojalygynda, maldarçylykda, ekerançylykda ýerden we beýleki oba hojalyk önümleriniň öndürilişi. Ikinji ugry oba hojalygynyň tehniki üpjünçiligi. Ine, tehniki üpjünçilik barada-da ýaňy belläp geçdik, aýdyp geçdik. Üçünji ugry oba hojalyk önümlerini gaýtadan işlemeklik. Häzirki günlerde Ýaňam aýtdyk, öndürilýän önümi özümizde gaýtadan işlemeklik, esasanam, Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň tagallasy bilen oba hojalygyna telekeçileriň çekilmekligi, hususyýetçiligiň çekilmekligi. Munuň bilen baglylykda, on sekizinji ýylyň 25-nji sentýabrynda geçirilen Türkmenistanyň Halk Maslahatynda ýer böleklerini bölüp bermeklik bilen baglanyşykly, şeýle hem umuman oba hojalyk pudagyny düýpli özgertmeklik bilen baglanyşykly on sany ajaýyp teklibiň Gahryman Arkadagymyz tarapyndan öňe sürülmekligi, şol teklipleriň hem yzygider durmuşa geçirilmekligi netijesinde şu günki günde oba hojalyk pudagynyň ösüşi has-da rowaçlanýar. Indi şol esasda Telekeçilere-de isleg bildirýänlerine ýer böleklerini bölüp bermeklik, şonda öndüren önümini özüniň gaýtadan işlemeklige mümkinçilikleri, şertleriň döredilmekligi. Ine, şu günki günde biziň ak bazarlarymyzyň oba hojalyk önümleri bilen doly derejede üpjün edilýänligi, daşarky bazarlara çykarylýanlygy, ine, şunuň hemmesi oba hojalyk babatynda alnyp barylýan işleriň ösüşlerini görkezýän aýdyň subutlar. Indi dördünji ugry Obanyň durmuş-ýaşaýyş şertleri. Umuman, biz diňe bir oba hojalyk pudagyny ösdürmeklik, gaýtadan işlemeklik bilen baglanyşykly işleri ýola goýman, oba ilatynyň durmuş-ýaşaýyş şertlerini hem ýokarlandyrmaklyk indi şul oba senagat toplumynyň esasy ugurlarynyň biri. Aslynda, önümçilik bilen durmuş-ýaşaýyş şertleri berk baglanyşykly. Önümçiligiň ösüş derejesi durmuş-ýaşaýyş şertlerine täsir edýär. Şol bir wagtyň özünde-de durmuş-ýaşaýyş şertleriniň ýokary bolmaklygy önümçiligiň ösüşine özüniň oňyn täsirini ýetirýär. Ine, şularyň hemmesi Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Serdarymyz tarapyndan giň gerimde alnyp barylmaklygy şu günki günde oba hojalyk pudagynyň ösüşine, şeýle hem obanyň durmuş-ýaşaýyş şertleriniň özgermekligini ýola goýdy. Indi esasan hem häzirki günlerde biz bilýäris, tarp ýerden obalaryň, şäherçeleriň, etraplaryň gurlup ulanmaklyga berilmekligi, özem şol gurlup ulanmaklyga berilýän obalar, şäherçeler, etraplar şu günüň talabyna laýyk gelýän, iň ýokary ýaşaýyş şertlerini öz içine alýan, şäher bilen bäsleşýän obalaryň, etraplaryň şäherçeleriň gurulýandygyny biz görýäris. Indi şuň hemmesi Gahryman Arkadagymyzyň ýurdumyzy gülledip ösdürmeklik bilen baglanyşykly peder ýoluny mynasyp dowam etdirýän Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň alyp barýan syýasaty. Indi şu syýasatyň alnyp barylmaklygam geljekde-de ýurdumyzy mundan-da beýläk gülledip ösdürmeklikde, esasanam oba hojalyk pudagyny ösdürmeklik, şol şol bir wagtyň özünde oba hojalyk pudagy bilen utgaşykly alnyp barylýan beýleki ýurdumyzyň milli ykdysadyýetiniň her bir pudagynyň ýokary derejelerde ösüşlerde bolmaklygyny üpjün edýär. Ine, şeýle mümkinçilikleri döredip berýän Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp sagbolsunlar aýdýarys. Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, ähli babadaýhanlarymyzy, tutuş türkmen halkymyzy şu Hasyl baýramy bilen tüýs ýürekden gutlaýarys. Goý, ýurdumyz mundan-da beýläk ösüşlerden ösüşlere beslensin, Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Serdarymyzyň amal edýän işi mundan-da beýläk rowaçlyklara beslesin. Köp sag boluň! Indi çykyş etmek üçin söz nobatyny Bereketli toprak gazetiniň uly habarçysy Altyn Baýramdurdyýewa hormat bilen söz berýäs baş üstüne. Salam alik mähriban adamlar. Bu günki owadan günde her ýylyň noýabr aýynyň ikinji ýekşenbesinde Türkmenistan Diýarymyzyň hasyl toýy giňden bellenýär. Şu owadan günde, owadan ýerde, döwletli ojakda bu günki gün zähmet çekeniň gadyry bilinýär. Seredip otyryn welin gül ýaly gelinlerimiz özleriniň pakgarçakly elleri bilen, owadan arassa söýgüleri bilen, mähribanlygy bilen bu günki gün Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň hormat hatlaryna, Watana bolan söýgüsi medalyna ýene-de birnäçe sylaglara mynasyp bolup otyr. Sylaglaryňyz gutly bolsun, eziz kärendeçiler! Azabyň ýerine düşüp, gowuşdy seň yhlasyň, Topraga halal hyzmat, açdy bagt ykbalyň, Watanymyzda bolçulyk, giň açyp desterhanyň, Zähmetiňden bagt tapdyň, sag bol, eziz gallaçy! Goltugyňdan göterdi Arkadagyň söýgüsi, Diýarymyzda tutulýar mydam toýlaň seresi. Million-million tonnalar bolçulygyň sarpasy, Bugdaýdan dag döretýäň, sag bol, eziz gallaçy! Toý lybasyna beslenýän ata Watanymyzyň keremli topragynyň genji-hazynasy bu gün ak altynyňdyr, ak bugdaýyň harman dagy asman bilen bäs edýär. Ak bugdaýym mekandyr, Watanym diýýän edermen gallaçylarymyz Watan harmanyna müňlerçe dänäni, pagtany tabşyryp, bu günki gün Arkadagly Serdarymyzyň Gahryman Arkadagymyzyň sagbolsunlara mynasyp bolýarlar. Meýdanlaryň görki, saçaklaryň berekedi diýýän türkmen halky bu günki gün Diýarymyzyň hasyl toýuna mynasyp sowgatly geldiler. Ähli kärendeçi mülkdarlarymyzy, telekeçilerimizi we ähli oba hojalyk işgärleri bolan babadaýhanlarymyzy şu bellenýän uly baýram bolan Hasyl toý baýramy bilen gyzgyn gutlaýaryn. Her dänesi müň bolup bitýän ak bugdaýyň mekany bolan ata Watanymyzyň topragynda bereket öndürýän edermen gallaçylarymyz bu günki gün hemişe özüniň halal zähmeti bilen baýramlara uly zähmet sowgatly gelýärler. Kemsiz bişip giden bir gudrata öwrülip, tolkun atýan ak altynly, ak başly ak bugdaýly bereket bolçulygyny synlan adamda topraga tagzym artýar. Ine, görşümiz ýaly, eline bir gysym Bugdaýy alyp, ony owkalansoň, şemal harpyna gidip, ine, eliň aýasynda bereket bulagy bolan ak bugdaýyň dok däneleri gör seni haýrana goýýar. Bu dok däneler bereket bolçulygyň altyn açarydyr. Edermen gallaçylarymyzy, edermen babadaýhanlarymyzy hasyl toýy bilen gyzgyn gutlaýarys. Berekella, gallaçylar! Hasyl toýy gutly bolsun! Arkadagly Watanymyzda bugdaý başy arşa galsyn! Maňlaý deri saçan ýeriň yrs-bereket getirsin! Watan hasyl toýun tutýar, gutly bolsun toý Serdarym! Topragyn bagta deňän daýhan bagty Arkadagym! Hoş habaryň ganaty bar, diýipdirler danalarymyz. Bäş welaýat, bäş dogan, hasyl boldy agalarymyz. Ak horjunda ak bugdaýly, hoş habarly balalarymyz Watan hasyl toýun tutýar, gutly bolsun toý Serdarym! Bereket bolçulykda halkymyz bu gün Gör-ä, Arkadagym. Egninde pil, ýassygy çil, Bilindedir ak guşagy. Ene ýere bagry badaşan Toprakdyr ýorgan-düşegi. Zähmetden tap alan eller Daýhana berip gelşigi, Watan hasyl toýun tutýar, Gutly bolsun toý Serdarym! Bereket bolçulyk halkymyzyň Bagty sen, Arkadagym! Bu gudrata berekede, Ata Watan halk halkyna, Gahryman Serdarymyzdan peşgeşdir öz halkyna. Guwanýas Babadaýhanyň toprakdan tapan bagtyna, Watan hasyl toýun tutýar, gutly bolsun Arkadagym! Desterhany bol çörekli, ak bugdaý dag, Arkadagym! Ak bugdaýyň Dag harmany, gör-ä arşa galýar bu gün, Watanyň şan-şöhratyna dünýe ýüzi haýran bu gün. Ak bugdaýyň bal çöregi, toý pişmeleri taýýar bu gün, Diýar hasyl toýun tutýar, gutly bolsun toý Arkadag! Ak altynyň harman dagy, daýhanlaň bagty Arkadag! Baba daýhan azabyndan Gursagynda hyjuwy joşýar. Serdar oguldan gollawlary şatlygyna şatlyk goşýar. Bol hasylyň miwesinden toý üstünde toýlar daşýar. Daýhan hasyl toýun tutýar. Gutly bolsun toý Serdarym! Topragyň bagtyna deňän daýhan bagty Siz Arkadagym. Eziz adamlar, şu owadan günde ähli owadan ýürekli zähmetsöýer gelin-gyzlarymyzy, edermen baba-daýhanlarymyzy, kärendeçilerimizi, mülkdarlary Hasyl toýy bilen gyzgyn gutlaýaryn. Goý, Gahryman Arkadagymyzyň Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň size bolan söýgüsi, beren Watana bolan orden-medallary siziň hemişe döşleriňizi bezäp dursun! Gül durmuşyň bolçulygy bolan ata Watanymyzyň hemişe bereketli desterhany boldan bolsun! Gadyrly adamlar, indi çykyş etmek üçin söz nobatyny uniwersitetimiziň maldarçylyk kafedrasynyň müdiri, uly mugallym Saparmyrat Annamuhammedowa hormat bilen söz berýäs. Baş üstüne. Essalawmaleýkim hormatly maslahata gatnaşyjylar! Pursatdan peýdalanyp, Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýyly diýip atlandyrylan ýylymyzyň Noýabr aýynyň ikinji ýekşenbesinde uludan bellenilýän Hasyl toýy bilen türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzy, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, bütin türkmen halkymyzy, siziň ähliňizi tüýs ýürekden gutlaýan. Eziz Diýarymyzda milli ykdysadyýetimiziň ähli pudaklary bilen bir hatarda, oba hojalyk pudagyny döwrebap ösdürmeklige giň mümkinçilikleri yzygiderli döredýän türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, alyp barýan il-ýurt bähbitli işleri hemişe rowaçlyklara beslensin! Hormatly adamlar, görşümiz ýaly, Eziz Diýarymyzda türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň başlangyçlary esasynda Garaşsyz, hemişelik Bitarap Türkmenistan Diýarymyzyň milli ykdysadyýetiniň ähli pudaklaryny döwrebap ösdürmek babatynda öňe süren maksatnamalaýyn işleri bu günki gün hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň taýsyz tagallalary bilen üstünlikli dowam etdirilýär. Ýurdumyzda bellenilýän her bir baýramlar ýokary derejede guramaçylykly, türkmen halkymyza mahsus bolan milliliklerimiz bilen. Milli mirasymyz bilen, milli gymmatlyklarymyz bilen, edim-gylymlarymyz bilen utgaşdyryp, sazlaşykly ýokary derejede bellenip geçilýär. Her bir baýramlarymyz eziz Diýarymyzda ildeşlerimizi bir saçaga jemleýär. Görşümiz ýaly, her ýylyň noýabr aýynyň ikinji ýekşenbesinde bellenilýän Hasyl toýy hem şeýle bellenilýän, ýurdumyzda bellenilýän baýramlaryň iň naýbaşylarynyň biri. Gahryman Arkadagymyzyň yzygiderli halk köpçüligine gowuşýan kitaplary, Ömrümiň manysy, Ömrümiň manysynyň dowamaty, Türkmeniň döwletlilik ýörelgesi, Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi, Döwlet guşy romany, Älem içre at gezer romany, Gahryman Arkadagymyzyň kitaplarynyň ählisinde Oba hojalygyň babatynda, oba hojalygynyň ekerançylygynyň ugurlary babatynda, diýeli, gallaçylyk babatynda, diýeli, şalyçylyk babatynda, diýeli, bakjaçylyk babatynda, diýeli, pileçilik babatynda, diýeli, maldarçylygyň ähli ugurlary babatynda, öri meýdan maldarçylygy, dowardarçylyk, düýedarçylyk, Behişdi bedewlerimiz, türkmen alabaýlarymyz, türkmen tazylarymyz babatynda gymmatly maglumatlar berilýär. Hem-de ata-babalarymyzdan, ene-mamalarymyzdan nesilden-nesle geçip gelýän şeýle milliliklerimiz bilen baglanyşykly örän gymmatly atalar sözleri berilýär. Görşümiz ýaly, ata-babalarymyz üç ýazlyk, bir güýzlük diýip, ýörite güýz paslynda güýzlük bugdaý ekip, şo ýeri, topragy taýýarlamak babatynda, şol gowy ekişe girişmek babatynda, sähetli gün belläp ekişe girişilende ýaşuly nesillerimiziň, kümüş saçly enelerimiziň gatnaşmagynda ýörite sähetli güne gabatlap ekişe girişen bolsalar, şonuň yzyndan alnyp gidilýän hysyrdy, hysyrdyly işleriň ählisi Gowy gögeriş almak, gowy suwarmak, howanyň ýagdaýlaryna görä, her bir möwsümiň on günlüklerine görä ösdürip ýetişdirip, bol hasyl alyp, şony wagtynda ýygnap, isripsiz wagtynda agzybirlikli ýygnap, Watan harmanyna tabşyrmak, haçanda Bereketli türkmen topragynda ösdürilip ýetişdirilýän guşgursak ak bugdaýyň hasylyny her bir maşgala ojagynyň kendirigine un bolup gelýänçä geçýän ýollaryny görseň, şoň bilen baglanyşykly döredilen nakyllary görseň, şoň bilen baglanyşykly döredilen gymmatly rowaýatlary görseň, elbetde, oba hojalygy, oba hojalygynyň ekerançylyk ugry, oba hojalygynyň maldarçylyk ugry, oba hojalygynyň suwaryş ulgamlary ata-baba türkmen halkymyzyň bir aýratyn milliliklerini açyp görkezýän ugurlar bolup durýar. Ýene bir aýratyn bir buýsandyryjy zat Gahryman Arkadagymyzyň özüniň her bir kitaplarynda-da belläp geçýär, her bir özüniň taryhy çykyşlarynda-da belläp geçýär. Oba hojalygynyň ýaňky belläp geçen ugurlarymyz bolan Ekerançylyk ugrunda-da, maldarçylyk ugrunda-da, ýa bolmasa suwaryş ulgamlarynda peýdalanmak babatynda hem gündelik durmuşymyzda ulanylýan sözlerden seýrek ulanylýan sözlere örän baýlygyny, türkmen diliniň esasy söz köki baýlyklary şu ugurlarda barlygyny Gahryman Arkadagymyz belläp geçýär. Bu günki gün biz eziz Diýarymyzda Hasyl toýunyň bellenilmegi bilen, Ata-babalarymyzyň bu ugurda ýeten sepgitlerini, häzirki günde ýeten üstünliklerimizi hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň, Gahryman Arkadagymyzyň döredýän mümkinçiliklerini uly buýsanç bilen belläp geçýäris. Görşümiz ýaly, Hasyl toýunyň çäklerinde geçirilýän her bir çäreler şu baýramçylygynyň öwüşginini has-da artdyrýar. Gahryman Arkadagymyzyň Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi atly kitabynyň birinji jildinde bir hasyl toýy babatynda bir ajaýyp setirleri getirýär. Çünki ata-babalarymyz güýzlük bugdaý ekip bolandan soňra, güýz paslynda ha öňki ýetişdiren beýleki ekinleriniň hasylyny ýygnap bolanlaryndan soňra biraz wagt Boşlag düşýändigini, şo boşlag döwürde hem bütin ýylyň dowamynda çekilen zähmetiň hatyrasyna oba adamlary üýşüp, hemmesi üýşüp milli tagamlarymyzy taýýarlap bir uly toý tutupdyrlar. Irki döwürlerde şo uly toý diýip atlandyrylyp atlandyrylandygyny Gahryman Arkadagymyz belläp geçýär. Şol hasylyň hasabyna, hasylyň, çekilen zähmetiň hormatyna tutulýan hasyl toýunyň çäklerinde Behişdi bedewlerimiziň arasynda at çapyşyklar geçirilipdir, türkmen milli göreşi tutdurylypdyr, türkmen milli tagamlary bolan çekdirmemi, palawmy, taýýarlanyp, pişmeler taýýarlanyp bir toýlar has ýokary derejede geçirilipdir. Ýaşuly nesillerimiz ýaş kiçilere, ýaşlara ertekiler aýdyp bermek, rowaýatlar aýdyp bermek bilen meşgullanypdyrlar. Görşümiz ýaly, Gahryman Arkadagymyzyň başlangyçlary bilen öňe sürlen şeýle milli baýramçylyklarymyzy bellemek babatyndaky öňe sürlen işler bu günki gün hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň taýsyz tagallalary hem üstünlikli dowam etdirilip dur. Görşümiz ýaly, şu Hasyl toýunyň çäklerinde biz eziz Diýarymyzda oba hojalyk pudagynda ýetilen üstünlikler bilen bir hatarda bu ugurlardaky ata-babalarymyzyň döreden milli gymmatlyklaryna, milli tejribelerine hem dolanyp gelýäris. Bu bolsa näme, bu günki gün ösüp gelýän ýaş nesilleri watansöýüjilik ruhunda terbiýelemekde, zähmetsöýüjilik ruhunda terbiýelemekde, tebigatsöýüjilik ruhunda terbiýelemekde aýratyn ähmiýete eýe bolýar. Men ýene bir ýola şu Hasyl toýy bilen hem-de şu gün ýurdumyzda oba hojalyk işgärleriniň Türkmenistanyň döwlet sylaglary bilen sylaglanmagy bilen siziň ähliňizi tüýs ýürekden gutlaýan. Şu günki gün şeýle dabaraly ýagdaýda sylaglanan oba hojalyk işgärlerine mundan beýläk hem alyp barýan işlerinde, eziz Diýarymyzda azyk bolçulygyny döretmekde üstünlikleri arzuw edýän. Üns berip diňläniňiz üçin sag boluň. Hormatly ildeşler! Arzuw haly dükanynyň islendik ajaýyp haly önümlerini Garrykulyýew köçesiniň Ak toprak binasynda täze açylan Arzuw haly dükanyndan satyn alyp bilersiňiz. Şeýle-de biziň ähli haly önümlerimiziň welaýat şahamçalarymyzda hem satylýandygyny size ýatladýas. Bahalar halylara görä dürli-dürlüdir. Telefon belgilenme, 862 36 55 66, 863 07 91 70. Arzuw haly, dürli hil, dürli baha. Türkmenistanyň Halkbank paýdarlar täjirçilik banky size üç göterimli Keşbek atly sowgat hyzmatyny hödürleýär. Bu hyzmat size Halkbankyň Altyn asyr aýlyk bank kartlary bilen girdeýji gazanmana mümkinçilik berer. Girdeýji gazanmak isleýän bolsaňyz, aýlyk bank kartlaryňyz bilen harytlara we hyzmatlara töleg terminallary arkaly nagt däl görnüşinde tölemäni howlugyň. Nagt däl görnüşinde geçirilen amallaryň umumy bahasynyň üç göterimi siziň aýlyk kartyňyza gaýdyp berler. Bir aýyň dowamyndaky aýlyk kartyňyza gaýdyp gelen pul serişdeleriňiz baradaky maglumat her aýyň 25 bäşine sms habar arkaly siziň ykjam telefonyňyza iberiler. Halkbankyň amatly göterim hyzmatlaryndan peýdalanyň! Halkbank, bankyň esasy gymmatlygy, müşderilerdir. Salam meni hormatly adamlar! Garaşsyz baky Bitarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanyşdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gurbanguly Berdimuhamedow Arkadag şäherine iş saparyny amala aşyrdy. Gahryman Arkadagymyz täze şäheriň gurluşygynyň ikinji tapgyrynda gurulmagy meýilleşdirilýän dürli maksatly binalaň şekil taslamalary we täze şäherde alnyp barylýan işler bilen tanyşdy. Türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gurbanguly Berdimuhamedow gurluşygynyň ikinji tapgyryna dabaraly ýagdaýda badalga berlen Arkadag şäherine geldi. Bu ýerde Gahryman Arkadagymyzy Türkmenistanyň Prezidentiniň ýanyndaky Arkadag şäheriniň gurluşygy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Orazow hem-de Arkadag şäheriniň häkimi Durdylyýew garşyladylar. Bu ýerde Arkadag şäheriniň töwereginde bar bolan ýollaryň, köprüleriň, ýerüsti geçelgeleriň, halkalaýyn aýlaw ýollarynyň durkuny täzelemek we täzelerini gurmak boýunça taýýarlanylan şekil taslamalary hem-de ýol-ulag düzümine degişli desgalaryň ýerleşjek ýerleriniň çyzgylary görkezildi. Arkadag şäheriniň gurluşygynyň ikinji tapgyrynyň çäklerinde guruljak we durky täzelenjek ulag ýollary, olaryň ýanaşyk ýerleriniň abadanlaşdyrylyşy hem-de Arkadag şäheriniň çägini giňeltmek boýunça meýilleşdirilen işler barada Türkmenistanyň Prezidentiniň ýanyndaky Arkadag şäheriniň gurluşygy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Orazow hasabat berdi. Görkezilýän şekil taslamalarynyň hatarynda täze şäheriň awtoulag ýollaryny has-da döwrebaplaşdyrmak, abadanlaşdyrmak boýunça teklip edilýän taslamalar, halkalaýyn aýlaw ýolunyň, asma köpriniň çyzgylary, şeýle hem Arkadag şäherine barýan ýollary gurmak boýunça taýýarlanylan şekil taslamalar we desgalaryň ýerleşjek ýerleriniň çyzgylary bar. Şeýle hem bu ýerde beýleki şaýollaryň durkuny täzelemäge degişli taslamalar, Arkadag şäheriniň gurluşygynyň ikinji tapgyrynda ýan ýodalaryň we ulag ýollarynyň durkuny täzelemek boýunça meýilleşdirilen işler, Arkadag şäheriniň dolandyryş çägine goşulýan ýer bölekleriniň çyzgylary barada hasabatlar berildi. Her bir desganyň, aýratyn-da, ýol-ulag düzümine degişli desgalaryň gurluşygynda täzeçil tehnologiýalaryň, häzirki zamanyň ösen tejribeleriniň işjeň ulanylmagynyň möhüm talap bolup durýandygyny belläp, Gahryman Arkadagymyz gurulýan we durky täzelenýän desgalaryň täze şäheriň binagärlik keşbi bilen bir bitewi sazlaşygy emele getirmegine zerur üns berilmelidigini tabşyrdy. Hormatly Arkadagymyz görkezilen taslamalar bilen tanyşlygyň barşynda olara birnäçe bellikleri aýtdy we degişli düzedişleri girizdi. Şunda ýokary hil derejesiniň üpjün edilmegi, desgalaryň bellenilen möhletlerde ulanylmaga berilmegi hem-de milli binagärlik ýörelgeleri bilen häzirki zamanyň ösen tejribeleriniň utgaşdyrylmalydygy aýdyldy. Munuň özi täze şäheriň ýol-ulag düzümine degişli desgalaryň talaba laýyk bolmagynyň möhüm şertini emele getirýär. Gahryman Arkadagymyz Arkadag şäheriniň gurluşygynyň ikinji tapgyrynyň çäginde ýerine ýetiriljek gurluşyk işlerine häzirki zamanyň öňdebaryjy gazananlarynyň işjeň ornaşdyrylmalydygyny belledi. Hem-de döwlet Baştutanymyzyň tabşyrygyna laýyklykda, innowasion tehnologiýalaryň netijeli ulanylmalydygyna we meýilleşdirilen ähli işleriň üstünlikli ýerine ýetirilmegine möhüm ähmiýet berilmelidigini aýtdy. Soňra türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gurbanguly Berdimuhamedow bu ýerde Türkmenistanyň Prezidentiniň ýanyndaky Arkadag şäheriniň gurluşygy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Orazowyň hem-de Arkadag şäheriniň häkimi Durdylyýewiň gatnaşmagynda iş maslahatyny geçirdi. Onuň dowamynda Orazow Arkadag şäheriniň gurluşygynyň ikinji tapgyrynda ýaýbaňlandyrylan işleriň ýagdaýy, ýurdumyzyň Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzalarynyň ikinji tapgyrda meýilleşdirilen önümçilik toplumlarynyň gurluşyklaryna bolan gatnaşyklary, şeýle hem bina edilmegi meýilleşdirilýän desgalaryň ýerleşdiriljek ýerleri barada hasabat berdi. Şeýle hem hasabatyň çäklerinde häzirki döwürde milli ykdysadyýetimizi senagatlaşdyrmak boýunça işlenip taýýarlanylýan Konsepsiýanyň çäklerinde Arkadag şäherinde alnyp barylýan işler, önümçilik kuwwatlyklarynyň enjamlaşdyrylmagy, şonuň ýaly-da täze şäherde bina ediljek desgalaryň döwrebaplygy hakynda giňişleýin maglumat berildi. Şunda ýerli tebigy aýratynlyklaryň nazarda tutulmagynyň we bu künjegiň ekologiýa ýagdaýyny degişli derejede saklamagyň möhüm wezipe höküminde kesgitlenendigi barada aýdyldy. Arkadag şäheriniň gurluşygynyň ikinji tapgyrynda meýilleşdirilen gurluşyklarda ulanylmagy göz öňünde tutulýan serişdeler, toplumlaryň ýanaşyk ýerlerini abadanlaşdyrmak boýunça kesgitlenen hem-de binalaryň bezeg aýratynlyklary baradaky maglumatlar hasabatyň özenini düzdi. Şol bir wagtyň özünde gurluşyk serişdeleriniň berkligi, uzakmöhletleýinligi bilen baglanyşykly meselelere möhüm ähmiýet berilýär. Gahryman Arkadagymyz ýokary halkara görkezijilerine ylaýyk derejede bina edilen täze şäheriň gurluşygynyň ikinji tapgyrynda ýerine ýetirilýän işleriň häzirki zaman talaplaryna we milli binagärlik ýörelgelerine ylaýyk gelmelidigine ünsi çekdi. Şunda milli binagärligiň döwrebap ýörelgeleri häzirki zamanyň ösen tejribesi bilen utgaşdyrylmalydyr diýip, Gahryman Arkadagymyz belledi we bu babatda birnäçe görkezmeleri berdi. Gurluşyk işleri dowam edýän pursatlarynda şäheriň arassaçylyk we abadançylyk ýagdaýynyň yzygiderli gözegçilikde saklanmalydygyny belläp, Gahryman Arkadagymyz bu işleriň häzirki zamanyň talaplaryna ylaýyk derejede alnyp barylmalydygyny aýtdy. Soňra Arkadag şäheriniň häkimi Durdylyýew Arkadag şäherinde alnyp barylýan işler barada aýtmak bilen şeýle diýdi. Gahryman Arkadagymyz Arkadag şäheriniň çägini giňeltmek, Şäheri mundan beýläk-de döwrebaplaşdyrmak bilen bagly taryhy Karara gol çekildi. Bu taryhy Karar üçin Gahryman Arkadagymyz Size hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyza Arkadag şäheriniň ähli ýaşaýjylarynyň, işgärleriniň adyndan tüýs ýürekden çykýan alkyşlarymyzy kabul etmegiňizi haýyşt edýäris. Şeýle-de, Gahryman Arkadagymyz hormatly Prezidentimiziň gol çekip beren Buýrugyna laýyklykda, Arkadag şäherimizi has döwrebaplaşdyrmak, öz howa şertlerimize ylaýyk gelýän jemagat hyzmatlaryny ýerine ýetirýän ýöriteleşdirilen awtoulaglaryň öndürilişi we olaryň tehniki aýratynlyklary bilen ýerinde tanyşmak, Bu sanly tehnologiýalary Arkadag şäherinde ullanmak üçin şu ýylyň on üçünji, on sekizinji noýabr aralygynda Germaniýa Federatiw Respublikasyna iş saparyna gitmäge mümkinçilik döretdiňiz. Arkadag şäherini ösdürmek babatda edýän aladalaryňyz, döredip berýän mümkinçilikleriňiz üçin Size, Arkadagly Gahryman Serdarymyza tüýs ýürekden sag bolsunlarymyzy aýdýarys. Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak, başyňyzyň dik bolmagyny tüýs ýürekden arzuw edýärin. Hasabatyň barşynda Arkadag şäherine müňlerçe raýatlaryň uly höwes bilen göçüp gelýändiklerini, bu ýerde adamlaryň amatly ýaşaýşy we doly derejeli dynç alyş üçin ähli şertleriň döredilendigi barada aýdyldy. Şeýle hem täze şäherde durmuş düzümine degişli toplumlaryň, mekdepleriň, çagalar baglarynyň, saglyk merkezleriniň, söwda we hyzmatlar ulgamynyň sazlaşykly işiniň ýola goýlandygy barada bellenildi. Türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyz halkymyzyň döredilýän amatly şertlerden netijeli peýdalanyp bilmekleri üçin ähli mümkinçilikleriň üpjün edilmelidigini belledi. Bu ýerde tejribe geçýän talyp ýaşlaryň ýaşaýyş jaý bilen üpjün edilmegine zerur üns berilmelidir. Munuň özi ýaşlaryň saýlap alan hünäri boýunça ussatlyga ýetişmeginiň we öňde goýlan wezipeleri ýerine ýetirmäge jogapkärçilikli çemeleşmeginiň baş şertini emele getirýär. Täze şäherde adamlaryň amatly ýaşaýşynyň we ýokary derejeli dynç alşynyň ýola goýulmagy möhüm şert höküminde kesgitlendi. Munuň özi ýurdumyzda Döwlet adam üçindir diýen şygary baş ýörelge edinýän durmuş ugurly syýasatyň üstünlikli amala aşyrylmagynda aýratyn ähmiýetlidir. Durdylyýewiň gulluk iş saparyna bolýan mahaly Arkadag şäherindäki alnyp barylýan işlere Orazow gözegçiligi amala aşyrar. Häzirki döwürde Arkadag şäherinde ýurdumyz boýunça möhüm ähmiýeti bolan giň möçberli çäreleriň, halkara forumlarynyň geçirilendigini belläp, Gahryman Arkadagymyz diňe bir daýhanlaryň däl, eýsem, tutuş halkymyzyň durmuşynda aýratyn orna mynasyp bolan Hasyl toýunyň täze şäherde geçirilmeginiň çuňňur mana eýe boljakdygyny belledi we bu ýerde guraljak baýramçylyk dabaralarynyň ýokary guramaçylyk derejesini üpjün etmek babatda degişli tabşyryklary berdi. Häzirki zamanyň döwrebap şäherinde alnyp barylýan işler ähli babatda nusgalyk derejede bolmalydyr diýip, Gahryman Arkadagymyz belledi we bu ugurda alnyp barylýan işlerde üstünlikleri arzuw edip, iş maslahatyny jemledi. Soňra Gahryman Arkadagymyz gojaman Köpetdagyň eteginde ajaýyp künjekde saklandy. Gahryman Arkadagymyz ýurdumyzda giňden bellenilýän Hasyl toýunyň milli dessurlarymyza ylaýyk derejede guralmalydygyny, baýramçylyk dabaralarynda halkymyzyň, hususan-da, edermen daýhanlaryň gazanýan üstünlikleriniň hem-de halkymyzda yrsgal-bereketiň baýramy hasaplanylýan Hasyl toýunyň dabarasyny has-da artdyrjak dürli reňkdäki ajaýyp gijeki öwüşginleriň dag gerişlerinde-de öz beýanyny. tapmalydygy barada aýdyp, bu dabaralaryň bagtyýar ildeşlerimizde uly täsir galdyrmalydygyny belledi. Bu barada aýtmak bilen, türkmen halkynyň Milli Lideri ýurdumyzyň dürli künjeklerinden we daşary ýurtlardan geljek myhmanlar Hasyl toýunyň belent dabaralaryna, köpçülikleýin medeni çärelere tomaşa etmek bilen, türkmen toýlarynyň şaýady bolmaklary üçin ähli zerur tagallalaryň edilmelidigini we baýramçylygyň guramaçylyk derejesine örän jogapkärçilikli we toplumlaýyn esasda çemeleşilmelidigini aýtdy. Türkmen topragynda ösdürilip ýetişdirilýän gök we bakja önümleri tagamlylygy, ynsan janyna ýakymlylygy bilen tapawutlanýar. Munuň özi mähriban topragymyzyň sahawatyndan, türkmen daýhanlarynyň yhlasly zähmetinden kemala gelýän datly önümlerdir. Hut şu önümleriň sahawatly türkmen topragynyň hormatyna tutulýan baýramlar şatlyk-şowhun, belent dabaralar bilen utgaşmalydyr. Gahryman Arkadagymyz beýik maksatlaryň hasyl bolmagy ugrunda ýerine ýetirilýän işleriň rowaçlyklara beslenmelidigini aýdyp, bu ýerden ugrady. Häzir bolsa hormatly Prezidentimiziň gol çeken resminamasy bilen tanyş edýäs. Türkmenistanyň Prezidenti buýrugy gol çekdi. Resminama laýyklykda, Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe jemagat-durmuş hyzmatlarynyň derejesini hasam ýokarlandyrmak maksady bilen jemagat hyzmatlarynda peýdalanylýan tygşytlyk hemem ekologiýa howpsuzlygy babatda halkara talaplaryna laýyk gelýän ýöriteleşdirilen awtoulaglaryň, ugurdaş tehnikalaryň, gurallaryň we enjamlaryň öndürilişi, şeýle-de olaryň tehniki aýratynlyklary bilen tanyşmak üçin Arkadag şäheriniň häkimi Durdylyýewiň ýolbaşçylygyndaky ýurdumyzyň wekiliýeti 2023-nji ýylyň on üçünji, on sekizinji noýabry aralygynda Germaniýa Federatiw Respublikasyna gulluk iş saparynda bolar. Herde sizi hormatly Prezidentimiziň Garaşsyz, hemişelik Bitarap Türkmenistanyň edermen oba zähmetkeşlerine, hasyl ussatlaryna we ähli halkyna iberen gutlagy bilen tanyş edýäs. Eziz watandaşlar, edermen babadaýhanlar! Sizi ösüşligiň täze belentliklerine tarap ynamly öňe barýan Garaşsyz, hemişelik Bitarap ýurdumyzda her ýylyň noýabr aýynyň ikinji ýekşenbesinde giňden bellenýän Hasyl toýy bilen tüýs ýürekden gutlaýan. Size berk jan saglyk, abadan we bagtyýar durmuş, ýurdumyzy mundan beýlägem ösdürmek ugrunda alyp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzuw edýän. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe eziz Diýarymyzda Hasyl toýunyň uly baýram hökmünde döwlet derejesinde giň gerim bilen bellenmegi örän çuňňur many-mazmuna eýedir. Bu baýram merdana halkymyzyň yhlas bilen zähmet çekip gazanan baýlyklaryna, sahawatly türkmen topragyndan öndüren hasylyna bolan buýsanjynyň aýdyň subutnamasydyr. Ene topraga bolan yhlasynyň we söýgüsiniň dabaralanmasydyr. Hasyl toýy türkmen daýhanlarynyň çekýän halal zähmetine döwlet derejesinde goýulýan belent sarpadan aýdyň nyşandyr. Daýhanlarymyzyň çekýän yhlasly we tutanýerli zähmeti netijesinde sahawatly türkmen topragynda oba hojalyk ekinleriniň bol hasyly ösdürilip ýetişdirilýär, azyk howpsuzlygy üpjün edilýär. Garaşsyz ýurdumyzyň ähli ugurlary boýunça uly ösüşlere beslenýän häzirki ajaýyp döwrümizde bereketli türkmen topragynyň, edermen babadaýhanlarymyzyň zähmet ýeňişleriniň şanyna tutulýan Hasyl toýy halkymyzyň iň buýsançly baýramlarynyň biridir. Häzirki döwürde uly maksatlary nazarlaýan maksatnamalaýyn işleň netijesinde ata Watanymyzda däneli ekinleň, pagtanyň, gök-bakja önümleriniň, miweleň we ir-iýmişleň bol hasyly ösdürilip ýetişdirilýär. Hemem halkymyzyň rysgaly her bir maşgala ojagynyň berekedi bolup saçaklarymyza dolýar. Merdana oba zähmetkeşleri! Berkarar Watanymyzyň oba hojalyk pudagynda geçirilýän özgertmeleri hasam kämilleşdirmek we oba hojalyk ekinleriniň hasyllygyny yzygiderli ýokarlandyrmak boýunça kabul edilen çözgütleri durmuşa geçirmek maksady bilen, hususy önüm öndürijiler üçin ýer böleklerini uzak möhletleýin peýdalanmaga bermek boýunça oba hojalyk maksatly ýörite ýer gaznalary yzygiderli döredilýär. Oba hojalygynda geçirilýän Bu özgertmeler ýurdumyzyň ýer we suw serişdelerini netijeli peýdalanmaga, oba hojalygyna ylmyň öňdebaryjy tejribelerini ornaşdyrmaga. ornaşdyrmaga we pudaga hususy önüm öndürijileri giňden çekmäge uly şertleri döredýär. Türkmen topragynda öndürilýän oba hojalyk önümleriniň möçberlerini artdyrmaga, içerki we daşarky bazarlara niýetlenen dürli görnüşli önümleri öndürmäge hemem ýurdumyzda azyk bolçulygyny üpjün etmäge giň mümkinçilikleri berýär. Biz oba hojalyk işgärleriniň, daýhanlaryň ýokary öndürijilikli işlemekleri, toprakdan bol hasyl öndürip, halal zähmeti bilen baýamaklary üçin ähli şertleri döredýäs. Oba hojalyk ekinlerini agrotehnikanyň kadalaryna laýyklykda ösdürip ýetişdirmekde, ýetişdirilen hasyly çalt we ýitgisiz ýygnap almakda daýhanyň daýanjy bolan ýokary öndürijilikli, döwrebap, kuwwatly oba hojalyk tehnikalaryny, enjamlaryny we gurallaryny yzygiderli satyn alýas. Daýhanlary topragyň berekedini artdyrýan mineral dökünler, ýokary hilli tohumlar we ekinleň zyýankeşlerine garşy ulanylýan himiki serişdeleri bilen ýeňillikli bahalardan üpjün edýäs. Önüm öndürijiler bilen tabşyrylýan hasyl üçin hasaplaşyklary öz wagtynda geçirýäs. Merdana oba zähmetkeşleri özleri barada döwletimiz tarapyndan yzygiderli edilýän aladany duýup, joşgunly we ýokary ruhubelentlik bilen yhlasly zähmet çekýärler. Sahawatly türkmen topragyndan ekinleň bol hasylyny öndürmek arkaly ýurdumyzyň oba hojalygyny ösdürmäge öz mynasyp goşantlaryny goşýarlar. Oba hojalyk önümlerini öndürijiler üçin ykdysady taýdan ýeňillikleriň döredilmegi we olaryň çekýän zähmetine mynasyp baha berilmegi ýurdumyzda daýhan zähmetine belent sarpa goýulýandygynyň aýdyň nyşanydyr. Bereketli türkmen topragyndan ýokary hasyl almagy başarýan edermen babadaýhanlarymyza halal zähmeti bilen baýamak, çekýän zähmetiniň hözirini görüp, abadan we bagtyýar durmuşda ýaşamak üçin geljekde-de döwletimizde ähli mümkinçilikler dörediler. Edermen hasyl ussatlary! Eziz watandaşlar! Sizi Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylynda bereketli türkmen topragynyň sahawatynyň şanyna tutulýan Hasyl toýy bilen ýene-de bir gezek tüýs ýürekden gutlaýan. Size berk jan saglyk, maşgala abadançylygyny, eziz Watanymyzyň mundan beýlägem gülläp ösmegi ugrunda alyp barýan tutanýerli işleriňizde uly üstünlikleri arzuw edýän. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe sahawatly türkmen topragynyň berekedi hiç haçan egsilmesin! Türkmenistanyň Prezidenti Serdar Berdimuhamedow. Indi bolsa türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadag Gurbanguly Berdimuhamedowyň Türkmenistanyň Prezidenti hormatly Serdar Berdimuhamedowa iberen Gutlagy bilen tanyş edýäs. Çuňňur hormatlanylýan Türkmenistanyň Prezidenti! Sizi Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüniň Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylynda uly zähmet üstünlikleri bilen garşy alynýan Hasyl toýy mynasybetli Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň adyndan tüýs ýürekden mähirli gutlaýan. Siziň janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak bolmagyny, halkymyzyň bagtyýar, bolelin durmuşda ýaşamagy ugrunda alyp barýan tutanýerli işleriňizde uly üstünlikleri arzuw edýän. Hormatly Prezidentimiz, Türkmen topragy rysgally, döwletli toprak. Babadaýhanlarymyz ak bugdaýyň gadymy mekany hasaplanylýan mukaddes türkmen topragynda pagtanyň, guşgursak bugdaýyň, şalynyň, bakja hem gök önümleň bol hasylyny ýetişdirýärler. Siziň baştutanlygyňyzda täze taryhy döwrümizde Türkmenistan oba hojalyk önümçiliginiň netijeligini yzygiderli ýokarlandyrmak bilen, öňdebaryjy ekerançylygyň ýurduna öwrüldi. Oba zähmetkeşleriniň zähmetsöýerligi we taýsyz tagallalary bilen eziz Diýarymyz gülläp ösýär. Sahawatly türkmen topragynyň hasyllygyny, saçaklarymyzyň berekedini hem egsilmez rysgalyny alamatlandyrýan Hasyl toýy ene topraga bolan söýginiň yhlasa ýugrulyp, dünýä ýüzüne dabaralanmasydyr. Bu baýramçylyk oba hojalyk ýylynyň, ekerançylygyň tutanýerli zähmetiniň jemini jemleýär. Türkmen topragynyň berekedini, saçaklarymyzyň bolçulygyny alamatlandyrýar. Onda türkmen halkynyň ruhy gymmatlyklary we däp-dessurlary, raýatlarymyzyň jebisligi, zähmetsöýerligi, abadançylygy öz beýanyny tapýar. Belent mertebeli Prezidentimiz, Siziň ýolbaşçylygyňyzda Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe geljekki ösüşlerimiziň kepili bolan döwlet maksatnamalary üstünlikli durmuşa geçirilýär. Hususan hem, geljekde ýurdumyzyň sebitleriniň ösüşini kepillendirýän Türkmenistanyň Prezidentiniň obalaryň, şäherçeleriň, etraplardaky şäherleriň we etrap merkezleriniň ilatynyň ýaşaýyş-durmuş şertlerini özgertmek boýunça 2028-nji ýyla çenli döwür üçin Milli maksatnamasyny durmuşa geçirmekde halkymyz el-ele berip, hormatly Prezidentimiz Siziň daşyňyza jebis bolup, belent maksatlary nazarlap, ynamly öňe barýar. Sarpasy belent Prezidentimiz, halkyň azyklyk önümleriniň esasy öndürijisi bolan daýhanyň galkynmagy, oň yhlasly işlemegi üçin oňaýly mümkinçilikleriň döredilmegi ýurduň ösüşine itergi berýär. Siziň ýolbaşçylygyňyzda oba hojalyk pudagynda ýer eýeleriniň bähbitlerine gönükdirilen uly özgertmeler üstünlikli durmuşa geçirilýär. Täze taryhy döwürde halkymyzyň ruhubelentlik bilen çekýän zähmetinden rowaçlanýan eziz Diýarymyzda oba hojalygyny ösdürmek ýurdumyzyň ykdysady binýadyny berkitmek bilen aýrylmaz baglanyşyklydyr. Oba hojalyk pudagynda alnyp barylýan özgertmeler, oýlanyşykly kabul edilýän çözgütler bu pudagy ösdürmäge ýardam edýär. Siziň Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe kabul eden Kararyňyza laýyklykda, ylmy-barlag däneçilik, ylmy-barlag ekerançylyk, ylmy-barlag pagtaçylyk institutlarynyň döredilmegi ýurdumyzyň oba-senagat toplumynda amala aşyrylýan özgertmeleri çuňlaşdyrmaga, ony hil taýdan täze derejelere çykarmaga, oba hojalyk ekinleriniň hasyllygyny ýokarlandyrmaga ýardam eder. Edermen oba zähmetkeşleri döwletimiz tarapyndan özleri barada edilýän alada yhlasly zähmetleri bilen jogap berýärler. Häzirki zaman ekerançylyk ylmyny sanly ulgam bilen utgaşykly alyp baryp, azyk bolçulygyny döretmek, ekinleň bol hasylyny ösdürip ýetişdirmek arkaly ýurdumyzyň oba hojalygyny ösdürmäge mynasyp goşantlaryny goşýarlar. Hormatly Arkadagly Gahryman Serdarymyz! Siziň ýolbaşçylygyňyzda ýurdumyzda oba hojalyk ekinlerini suw tygşytlaýjy tehnologiýalaryň has kämil, ýagny damjalaýyn we emeli ýagyş ýagdyrmak arkaly suwarmak usullarynyň önümçilige giňden ornaşdyrylmagy türkmen babadaýhanlarynyň netijeli zähmet çekmeklerine ýardam berýär. Siziň Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 78-nji mejlisinde azyk howpsuzlygy, ekologiýa abadançylygy boýunça öňe süren teklipleriňiz ýurdumyzyň ekologiýa we suw diplomatiýasyny ösdürmekde we umumadamzat ähmiýetli meseleler boýunça ýurdumyzyň halkara jemgyýetçiligindäki işjeň ornuny berkitmekde möhüm ähmiýete eýe boldy. Hormatly Prezidentimiz Sizi eziz Diýarymyzda giňden bellenilýän Hasyl toýy mynasybetli Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň adyndan ýene-de bir gezek tüýs ýürekden mähirli gutlaýan. Size berk jan saglygyny, uzak ömür, il-ýurt bähbitli, umumadamzat ähmiýetli tagallalaryňyzda rowaçlyk arzuw edýän. Sizi hormatlamak bilen, türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadag Gurbanguly Berdimuhamedow. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow Türkmenistanyň halkynyň we Hökümetiniň adyndan, şeýle-de hut öz adyndan Sloweniýa Respublikasynyň Prezidenti Nataşa Pirs Musara hemem ýurduň ähli halkyna Türkmenistan bilen Sloweniýa Respublikasynyň arasyndaky diplomatik gatnaşyklaryň ýola goýulmagynyň 30 ýyllygy mynasybetli ýürekden gutlaglaryny we iň gowy arzuwlaryny iberdi. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow biziň döwletlerimiziň arasyndaky gatnaşyklaryň birek-birege hormat goýmaga, deňhukuklyga hemem özara ynanyşmaga esaslanýandygyny belläp, Türkmenistanyň ikitaraplaýyn gatnaşyklaryň giňeldilmegine gyzyklanma bildirýändigini nygtady we iki ýurduň arasyndaky hyzmatdaşlygyň geljekde bilelikdäki tagallalaryň netijesinde halklarymyzyň bähbidine mundan beýlägem ösdüriljekdigine ynam bildirdi. Döwlet Baştutanymyz şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp, Prezident Nataşa Pirs Musara tüýs ýürekden berk jan saglyk, bagtyýarlyk we abadançylyk, Sloweniýa Respublikasynyň halkyna bolsa parahatçylyk, mundan beýlägem öňegidişlik hemem gülläp ösüş arzuw etdi. Şeýle-de hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow Polşa Respublikasynyň Prezidenti Andžeý Duda Polşa Respublikasynyň Milli Garaşsyzlyk güni mynasybetli mähirli gutlaglaryny we iň gowy arzuwlaryny iberdi. Döwlet Baştutanymyz şu mümkinçilikden peýdalanyp, Prezident Andžeý Duda tüýs ýürekden berk jan saglyk we abadançylyk, Polşanyň ähli halkyna bolsa parahatçylyk, öňegidişlik hemem gülläp ösüş arzuw etdi. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowyň adyna noýabr aýynyň ikinji ýekşenbesinde ýurdumyzda bellenilýän Hasyl toýy mynasybetli köp sanly gutlag hatlary we telegrammalar gelip gowuşýar. Döwlet we jemgyýetçilik işgärleri özleriniň hatlarynda Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe döwlet Baştutanymyzyň başlangyjy bilen durmuşa geçirilýän ägirt uly özgertmeleriň oba hojalyk pudagyny diňe bir täze derejelere çykarmak bilen çäklenmän, eýsem, daýhanlaryň durmuş derejesiniň ýokary hilini üpjün etmäge, olaryň netijeli işlemegi üçin ähli şertleri döretmäge gönükdirilendigini nygtaýarlar. Hatlary ýollanlar türkmen topragynyň berekediniň nyşany bolan umumymilli baýram bilen hormatly Prezidentimizi tüýs ýürekden mähirli gutlap, berk jan saglyk, egsilmez güýç-gaýrat we eziz Watanymyzyň bähbidine alyp barýan işlerinde täze üstünlikleri arzuw edýärler. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowa Mejlisiň Başlygy, Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasarlary, Türkmenistanyň Prezidentiniň Diwanynyň jogapkär işgärleri, ýurdumyzyň welaýatlarynyň häkimleri we Aşgabat şäheriniň häkimi, harby hukuk goraýjy edaralarynyň ýolbaşçylary, şeýle-de partiýalaryň we jemgyýetçilik guramalarynyň ýolbaşçylary mähirli gutlaglaryny iberdiler. Şu günler ýurdumyzda Hasyl toýy mynasybetli dabaraly çäreler giňden ýaýbaňlandyrylýar. Türkmen oba hojalyk uniwersitetinde Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe oba hojalyk pudagyny ösdürmekde we oba hojalyk ekinlerinden bol hasyl almakda ýokary netije gazanan öňdebaryjy oba hojalyk işgärlerine ýurdumyzyň döwlet sylaglaryny hemem hormatly Prezidentimiziň adyndan gymmat bahaly sowgatlary gowşurmak dabarasy boldy. Şeýle-de bu ýerde ýurdumyzyň oba hojalyk pudagynda ýetilen sepgitlere we öňde durýan wezipelere bagyşlanan ylmy-amaly maslahat geçirildi. Dabaraly maslahat Türkmen oba hojalyk uniwersitetiniň girelgesinde ýaýbaňlandyrylan sergi bilen başlandy. Dutarçylar topary özleriniň baýramçylyk çykyşlary bilen dabara gelenleri mähirli garşyladylar. Ýurdumyzyň şol sanda oba-senagat toplumynyň işgärleriniň durmuşynda möhüm ähmiýeti bolan Hasyl toýy mynasybetli geçirilýän dabaralara gatnaşyjylar oba hojalyk we azyk önümleriniň sergisi bilen giňden tanyşdylar. Munuň özi şanly senäniň hormatyna guralýan dabaralaryň toplumlaýyn häsiýete eýe bolýandygynyň aýdyň beýanyna öwrüldi. Munuň özi Gahryman Arkadagymyzyň oba senagat toplumynda başyny başlan giň möçberli özgertmeler maksatnamasynyň hormatly Prezidentimiziň parasatly ýolbaşçylygynda üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde oba hojalyk önüm öndürijileriniň barha belent sepgitleri eýelemegini şertlendirýär. Sahawatly türkmen topragynda ösdürilip ýetişdirilýän gök hem-de bakja önümleri, ir-iýmişler ýurdumyzyň içerki bazarlaryny doly üpjün edýär. Bu bolsa azyk howpsuzlygynyň berkidilmeginiň baş şertini emele getirýär. Soňra bu ýerde guralýan dabaraly çäre ýurdumyzyň oba hojalyk pudagyny ösdürmekde we oba hojalyk ekinleriniň bol hasylyny ýetişdirmekde ýokary netijeleri gazanan öňdebaryjy oba hojalyk işgärlerini sylaglamak dabarasy bilen dowam etdi. Asylly däbe görä, Hasyl toýy mynasybetli has tapawutlanan oba hojalyk işgärleriniň döwlet derejesinde sarpalanmagy, Halkymyzyň taryhyň dowamynda döreden asylly ýörelgeleriniň häzirki döwrüň ruhuna kybap derejede dowam etdirilýändiginiň nobatdaky beýanyna öwrüldi. Şanly baýramçylyk mynasybetli döwlet sylaglary bilen sylaglamak hakynda hormatly Prezidentimiziň Permanynyň okalmagy bilen dabaraly çäre öz işine başlady. Şeýlelikde, ýokary netijeleri gazanan oba hojalykçylara ýurdumyzda giňden bellenýän Hasyl toýy mynasybetli Türkmenistanyň döwlet sylaglary dabaraly ýagdaýda gowşuryldy. Munuň özi yhlasly zähmeti bilen ýokary netijeleri gazanýan we belent sepgitleri eýeleýän oba hojalykçylaryň mundan beýläk-de tijenip işlemegini şertlendirýän waka öwrüldi. Döwlet sylaglaryna mynasyp bolanlar bu çözgüdiň özleriniň täze üstünliklere, ajaýyp zähmet ýeňişlerine ruhlandyrýandygyny bellediler. Häzirki döwürde ýurdumyzyň oba hojalyk pudagyna täzeçil tehnologiýalaryň, sanly ulgamyň işjeň ornaşdyrylmagy, dünýäniň ösen tejribesiniň netijeli özleşdirilmegi pudagyň sazlaşykly ösüşini üpjün edýän ýagdaýlardyr. Döwletimiz oba hojalyk önüm öndürijilerini hemmetaraplaýyn goldaýar. Daýhanlaryň öndürijilikli zähmeti üçin ýokary derejeli şertler döredilýär. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň oba hojalykçylary döwlet tarapyndan berilýän yzygiderli goldawyň netijesinde toprakdan bol hasyl alýarlar we ösdürilip ýetişdirilýän gök hem-de bakja önümleriniň görnüşlerini yzygiderli artdyrýarlar. Dünýäniň öňdebaryjy önüm öndürijileriniň kuwwatly we Türkmenistanyň toprak-howa şertlerine laýyk gelýän. oba hojalyk tehnikalarynyň yzygiderli satyn alynmagy kärendeçi daýhanlaryň ýer, suw, dökünler we ýokary hilli tohumlar bilen üpjün edilmegi netijesinde pudagyň önümçilik kuwwaty hem-de oň eksport mümkinçilikleri ýokarlanýar. Munuň özi ýurdumyzyň oba hojalykçylarynyň milli ykdysadyýetimiziň kuwwatlanmagyna mynasyp goşant goşýandyklarynyň aýdyň subutnamasydyr. Ýerleriň hasyllylygyny ýokarlandyrmak, suwarymly ýerleri netijeli peýdalanmak we suwaryş suwlaryny rejeli sarp etmek oba hojalykçylaryň öňünde durýan möhüm wezipeler hökmünde kesgitlendi. Şunuň bilen baglylykda, ýurdumyzyň dürli künjeklerinde ýerleşýän suw howdanlaryna, akabalara aýawly çemeleşmek, olaryň arassaçylyk derejesini gözegçilikde saklamak meselelerine möhüm ähmiýet berilýär. Şol bir wagtyň özünde, ýurdumyzyň maldarçylyk pudagyny ösdürmek, oňa ylmyň gazananlaryny ornaşdyrmak arkaly mallardan alynýan önümiň mukdary ýokarlanýar. Şunda toplumyň gaýtadan işleýän senagatyna möhüm orun berilýär. Oba hojalyk pudagyna telekeçileriň işjeň çekilmegi netijesinde önümleri gaýtadan işlemek meseleleri oňyn çözülýär. Şeýlelikde, ýurdumyzyň bazarlaryna, söwda nokatlaryna etiň, süýdüň gaýtadan işlenýän görnüşleriniň möçberleri barha artýar. Bu bolsa ýurdumyzda azyk howpsuzlygynyň berkidilmeginde aýratyn ähmiýetlidir. Ýokary döwlet sylaglaryna mynasyp bolanlar bildirilen hormat üçin Gahryman Arkadagymyza hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza tüýs ýürekden çykýan hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Şeýle-de olar oba senagat toplumynda döwlet derejesinde üpjün edilýän mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, önüm bolçulygynyň pugtalandyrylmagy ugrunda mundan beýläk-de ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryna ynandyrdylar. Hasyl toýy merdana halkymyzyň yhlas bilen zähmet çekip gazanan baýlyklaryna, sahawatly türkmen topragyndan öndüren hasylyna bolan buýsanjynyň aýdyň beýanydyr. Ene topraga yhlasynyň we söýgüsiniň dabaralanmasydyr. Hasyl toýy türkmen daýhanlarynyň çekýän halal zähmetine döwlet derejesinde goýulýan belent sarpadan aýdyň nyşandyr. Dabaranyň dowamyndaky gutlag çykyşlarynda bellenişi ýaly, gözbaşyny uzak geçmişden alyp gaýdýan Hasyl toýy bereket-bolçulygyň baýramy hasaplanýar. Şanly toýa ýurdumyzyň edermen daýhanlary, hasyl ussatlary bereketli oba hojalyk önümlerini öndürip, sowgatly geldiler. Gahryman Arkadagymyzyň hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ylym esasly oba hojalyk özgertmeleriniň rowaçlanýandygy, bu ugurda göreldeli zähmet çekýänleriň armasynyň ýetirilip, abraý-mertebesiniň belende göterilýändigi buýsandyryjydyr. Soňra dabaraly maslahat medeniýet we sungat ussatlarynyň çykyşlaryna dowam etdi. Bagşy-sazandalar, estrada aýdymçylary, tans hem-de folklor toparlary özleriniň belent ruha beslenen çykyşlary bilen bu ýerde guralan dabaranyň şatlyk-şowhunyny has-da artdyrdylar. Ýakymly owazlar we joşgunly tanslar medeni-köpçülikleýin çäräniň baýramçylyk ruhuny belende göterdi. Joşgunly aýdym-sazlarda Gahryman Arkadagymyzyň başyny başlan beýik maksatlarynyň, hormatly Prezidentimiziň ýolbaşçylygynda üstünlikli amala aşyrylýan asylly işleriň, halal zähmetiň, türkmen topragynyň we mähriban Watanymyzyň ähli ugurlar boýunça gazanýan ösüşleriniň waspy ýetirildi. Munuň özi taryhy ähmiýeti bolan dabaralaryň ýokary guramaçylyk derejesinde geçirilmegine toplumlaýyn esasda çemeleşilýändiginiň nobatdaky beýanyna öwrüldi. Meniň şu gün durmuşymda ýatdan çykmajak günleriň biri boldy. Hormatly Prezidentimiziň şa serpaýyny almak maňa nesip etdi. Meniň begenjimiň, buýsanjymyň çägi ýok. Hormatly Prezidentimiziň oba zähmetkeşleri üçin etýän aladalaryna köp-köp sagbolsun aýtýaryn. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň jany sag, ömri uzak, alyp barýan işleri elmydama rowaç bolsun! Hasyl baýramyňyz gutly bolsun, mähriban adamlar! Hormatly Prezidentimiziň alyp barýan parasatly syýasaty netijesinde oba hojalygy gülleýär, ösýär. Ine, men hem kärendeçi bolup, öz hojalygym bilen, maşgalam bilen zähmet çekip, şertnamalaýyn borçnamamyzy artykmajy bilen ýerine ýetirip, döwlet harmanyna öz goşandymyzy goşduk. Ine, bu çeken zähmetim üçin maňa Watana bolan söýgüsi diýen medala eýe bolmagym Belent başymy göge ýetirdi. Şa serpaýyň üçin Taňry ýalkasyn! Arkadagly Gahryman Serdarymyz şu pursatdan peýdalanyp, türkmen halkynyň Milli Liderini, Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, bütin türkmen halkyny Hasyl toý baýramy bilen tüýs ýürekden gutlaýaryn. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, mertebeleriniň belent bolmagyny tüýs ýüregimden arzuw edýärin. Baýramyňyz gutly bolsun, edermen babadaýhanlar! Men Daşoguz welaýatynyň Akdepe etrabynyň Babadaýhan daýhan birleşiginiň kärendeçisi Aşyrmuhammet Söýünow. Hawa, ine biz şu gün şu paýtagtymyza hasyl toýuny toýlamana geldik. Hawa, şu toýa gatnaşmak bagtam maňa miýesser etdi. Şu toýda maňa şa serpaýy ýapyldy. Biz daýhanlary Işlemek üçin bize giň mümkinçilikler, şertler döredilen. Bize gerek bolan ähli zatlary bize wagtynda ýetirip durlar. Mineral dökünler diýermiň, ýokary hilli tohumlar, suw, tehniki hyzmatlar, mundan başga-da daýhana näme gerek bolsa bize tap wagtynda ýetirip durlar. We şonuň üçin hem biz diňe işläýmeli. Bizem şol işläp, Hawa, döwlet öňündäki şertnamalaýyn borçnamalarymyzy ýerine ýetirip, ýokary hilli guşgursak ak bugdaýy Watan harbanyna tabşyryp, şu toýa sowgatly geldik. Hawa, şu toý bilen, şu dabaraly toý bilen bütin türkmen halkyny, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy gyzgyn gutlaýaryn. Men Ahal welaýatynyň Babadaýhan etrabynyň Täze ýol daýhan birleşiginiň kärendeçisi Narow Baýramsähet. Ynha şu gün Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylynyň ajaýyp günlerinde Hasyl toý bellenip geçilýär. Ýurdumyzda Hasyl toý mynasybetli Arkadagly Gahryman Serdarymyz Şa serpaýyny ýapdy. Biz muňa buýsanjymyzyň, begenjimiziň çägi ýok. Ýurdumyzda şeýle uly mümkinçilikler döredip berilýär. Şol şertden peýdalanyp biz oba hojalykçylar bolsa gijämizi gündiz edip zähmet çekýäris. Maňa-da şu ýyl Hasyl toýy mynasybetli Watana bolan söýgüsi üçin medalynyň gowşurylmagy meni has hem buýsandyrdy. Şu pursatdan peýdalanyp biz oba hojalykçylara şeýle mümkinçilikleri döredip berýän Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp sagbolsunam aýdýan. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun! Il-ýurt bähbitli tutýan tutumly işleri elmydama rowaçlyklara beslensin! Türkmen oba hojalyk uniwersitetinde geçirilen dabara Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe ýurdumyzyň oba hojalyk pudagynda ýetilen sepgitler we öňde durýan wezipeler atly ylmy-amaly maslahat bilen dowam etdi. Oba hojalykçylaryň, agronomlaryň we bu ugra degişli ylmy işgärleriň gatnaşmaklarynda geçirilen maslahatda çykyş edenler hemmeleri ýurdumyzda giňden bellenýän Hasyl toýy bilen gutladylar. Şeýle-de maslahatyň dowamynda ýurdumyzyň oba senagat toplumynyň öňünde durýan wezipeler we olary üstünlikli ýerine ýetirmegiň ugurlary boýunça gyzyklanma bildirilýän pikir alyşmalar boldy. Şeýle-de maslahatyň dowamynda häzirki döwürde oba senagat toplumynyň ähli düzümleriniň işini ylmy esasda ösdürmek, şunda halkara hyzmatdaşlygyny işjeňleşdirmek we dünýäniň ösen tejribesini önümçilige ornaşdyrmak meselelerine möhüm ähmiýet berilýändigi barada aýdyldy. Soňky ýyllarda oba hojalykçy alymlar tejribeli daýhanlar bilen bilelikde pudagy ösdürmegiň möhüm ugurlaryny, pudagyň ylmy esasda ösdürilmegine gönükdirilen çözgütleri öňe sürýärler. Bu bolsa ylmyň zähmet bilen utgaşdyrylmagy esasynda ýokary netijelere eýe bolmagynyň baş şertini emele getirýär. Soňky ýyllarda oba hojalyk pudagynyň ösdürilmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýändigini, pudaga işi ýöretmegiň täze usullarynyň ornaşdyrylýandygyny aýratyn bellendi. Bu bolsa zähmet önümçiliginiň ilerlemegini, daýhanlaryň hem-de maldarlaryň iş şertleriniň gowulanmagyny üpjün edýär. Şeýle-de oba hojalykçy alymlar netijeli işlemek, ylmy açyşlary etmek ugrunda ähli zerur şertleriň döredilýändigini, pudagyň ylmy-usulyýet binýadynyň yzygiderli berkidilýändigini, önümçilige täzeçil usullaryň ornaşdyrylýandygyny guwanç bilen bellediler. Şeýle-de olar öňde goýlan wezipeleriň abraý bilen berjaý edilmegi ugrunda mundan beýläk-de ähli zerur tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryna ynandyrdylar. Şanly baýram mynasybetli geçirilen dabaraly maslahatyň ahyrynda oňa gatnaşyjylar hormatly Prezidentimiziň adyna biragyzdan ýüzlenme kabul etdiler. Oba hojalyk pudagynda gazanylýan üstünlikler we amala aşyrylýan özgertmeler oba hojalyk ekinlerini ösdürip ýetişdirmekde we tohumçylyk işini kämilleşdirmekde ylmyň öňdebaryjy tejribeleriniň ulanyşyna bagyşlanyp geçirilýän ylmy-amaly maslahat öz işini uniwersitetiň kiçi mejlisler zalynda dowam etdi. Bu ýerde-de ýurdumyzyň oba hojalyk pudagynda zähmet çekýän alymlaryň, tejribeli oba hojalyk işgärleriniň çykyşlary diňlendi. Şunda ylmyň gazananlaryna möhüm ornuň degişliligi barada aýdyldy. Bu ýerde bolan maslahatda ýurdumyzyň oba hojalygynda geçirilýän özgertmeleriň üstünlikli amala aşyrylmagynda oba hojalyk ekinlerini ösdürip ýetişdirmekde möhüm ähmiýeti bolan ylmy esaslary barada gürrüň edildi. Umuman, Hasyl toýy mynasybetli geçirilen dabara ýurdumyzda oba hojalyk pudagynyň we gaýtadan işleýän senagatyň täze sepgitlerini nazarlaýan ösüşlere başlandy. Bellenişi ýaly, pudagyň ähli düzümleriniň maddy-enjamlaýyn binýadynyň berkidilmegi we öňdebaryjy tejribäniň özleşdirilmegi belent sepgitleri eýelemegiň esasy şerti bolup durýar. Maslahata gatnaşyjylar oba hojalykçylaryň öndürijilikli zähmetine we edýän tagallalaryna döwlet derejesinde baha berilýändigi üçin türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyza hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza ýurdumyzyň ähli oba hojalykçylarynyň adyndan sag bolsun aýtdylar. Soňra döwlet sylaglaryna mynasyp bolan edermen daýhanlaryň gatnaşmaklarynda uniwersitetiň halypa mugallymlary we talyp ýaşlary bilen söhbetdeşlik geçirildi. Olar söhbetdeşligiň barşynda hormatly Prezidentimiziň ýurdumyzda azyk bolçulygyny döretmek, eziz Diýarymyzy bereket mekanyna öwürmek ugrundaky tagallalaryna, daýhanlaryň halal zähmeti bilen baýamagy üçin döredýän ajaýyp mümkinçiliklerine alkyş aýtdylar. Söhbetdeşlikden soňra olar uniwersitetiň Haýwanat dünýäsi muzeýine aýlanyp gördüler hem-de daşky gurşawy, biodürlüligi goramak boýunça alnyp barylýan işler, ýurdumyzda duş gelýän haýwanat dünýäsiniň görnüşleri barada gyzykly maglumatlary aldylar. Baýramçylyk dabarasyna gatnaşyjylar Türkmen oba hojalyk uniwersitetinde Hasyl toýy mynasybetli ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň ýaş alymlarynyň we talyp ýaşlarynyň arasynda geçirilýän Ylymly ýaşlar, döwletimiziň geljegi atly oba hojalygy bilen baglanyşykly ylmy işleriň we taslamalaryň bäsleşigine hödürlenen işler bilen hem giňişleýin tanyşdylar. Şu gün ýurdumyzyň ähli ulgamlarynda Ministrler Kabinetiniň şu ýylyň on aýynda milli ykdysadyýetimiziň pudaklarynda ýerine ýetirilen işleň netijelerine bagyşlanan maslahatlar geçirildi. Şunda Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň tabşyryklarynyň üstünlikli ýerine ýetirilmegi bilen baglanyşykly wezipelere aýratyn ähmiýet berildi. Türkmenistanyň Mejlisinde geçirilen maslahatda döwletimiziň demokratik, hukuk we dünýewi esaslarynyň berkidilmegine, ykdysadyýetiň ýokary ösüş depginleriniň üpjün edilmegine, halkymyzyň durmuş derejesiniň ýokarlanmagyna gönükdirilen giň möçberli özgertmeleriň kanunçylyk binýadyny berkitmek bilen bagly meselelere üns berildi. Şunuň bilen birlikde, hormatly Prezidentimiziň kanunlary döwrüň talabyna laýyklykda, mundan beýläk-de kämilleşdirmegiň wajypdygyny belläp, degişli möhüm kanunlaryň taslamalaryny taýýarlamak we kabul etmek işlerini çaltlandyrmagyň zerurdygy barada aýdan sözlerinden ugur alyp, ýerine ýetirilmeli işler boýunça pikir alşyldy. Şeýle hem halkymyzyň ahlak gymmatlyklaryny, pudaklaryň hemmetaraplaýyn ösüşini nazara almak bilen, döwletiň hukuk we ykdysady esaslaryny has-da pugtalandyrmaga ýardam edýän täze kanunlary işläp taýýarlamagyň wajypdygy bellenildi. Ýurdumyzyň Daşary işler ministrliginde geçirilen maslahatda şu ýylyň ýanwar-oktýabr aýlarynda daşary syýasat edarasynda amala aşyrylan işler hem-de ýurdumyzyň daşary syýasat strategiýasyny Mundan beýläk-de işjeňleşdirmek boýunça öňde goýlan wezipeleri ýerine ýetirmek bilen bagly meseleler boýunça pikir alyşmalar boldy. Çykyş edenler hormatly Prezidentimiziň ýylyň ahyryna çenli geçiriljek halkara çärelere, maslahatlara, şeýle hem Halkara Bitaraplyk gününi baýram etmäge taýýarlyk görmegiň ýokary guramaçylyk derejesini üpjün etmek boýunça beren tabşyryklaryny üstünlikli ýerine ýetirmegiň wajypdygy barada aýtdylar. Şeýle hem maslahatda hormatly Prezidentimiziň ýurdumyzyň daşary syýasatynda Ykdysady Hyzmatdaşlyk Guramasy hem-de oňa agza ýurtlaryň ählisi bilen netijeli gatnaşyklaryň dowam etdirilmegi barada öňe süren başlangyçlaryny degişli derejede amala aşyrmak ugrunda edilýän hemmetaraplaýyn tagallalara, olaryň netijeleri barada habar berildi. Şeýle hem hormatly Prezidentimiziň goňşy ýurtlar bilen dostlukly gatnaşyklary ösdürmegiň Garaşsyz, hemişelik Bitarap Watanymyzyň daşary syýasatynyň esasy ugurlarynyň biri bolup durýandygyny nygtap, Türkmenistan ikitaraplaýyn we köptaraplaýyn görnüşde Merkezi Aziýanyň döwletleri bilen işjeň hyzmatdaşlyk edip, ähli ugurlar boýunça däp bolan gatnaşyklary mundan beýläk-de ösdürmek boýunça anyk teklipleri öňe sürýändigi barada aýdan sözlerine üns çekildi. Ykdysadyýet, maliýe we bank ulgamynyň, şeýle hem ýokary gözegçilik edarasynyň ýolbaşçylarynyň we işgärleriniň gatnaşmaklaryna geçirilen maslahatda ýurdumyzda 2023 nji ýylyň on aýynda amala aşyrylan işleň netijeleriniň ykdysadyýetimiziň pudaklarynda durnukly ösüş depgininiň saklanýandygyny äşgär edendigini, Watanymyzyň ykdysady kuwwatyny hem-de bäsdeşlige ukyplylygyny ýokarlandyrmagyň ýolunda öňe tarap ädimleň dowam edýändigi, Milli ykdysadyýetimiziň esasy ulgamlarynyň we pudaklarynyň durnukly ösýändigi bellenildi. Şeýle hem çykyşlarda Ministrler Kabinetiniň onunjy noýabrda geçirilen mejlisinde döwlet Baştutanymyzyň geljek ýyl üçin Döwlet býujetiniň we maýa goýum maksatnamasynyň taslamalaryny bellenen möhletlerde taýýarlamagyň zerurdygyny, bank ulgamynyň işini mundan beýläk-de kämilleşdirmegiň gaýragoýulmasyz wezipeleriň hatarynda kesgitlenilendigini nygtap, bank hyzmatlarynyň görnüşlerini giňeltmek, banklaryň tölege ukyplylygyny mundan beýläk-de ýokarlandyrmak boýunça çäreleriň wajypdygy bellenildi. Döwlet Baştutanymyzyň ýurdumyzyň ykdysadyýetiniň ýagdaýyna seljerme geçirmek, býujetiň girdejilerini artdyrmak boýunça zerur çäreleri görmek, şol bir wagtyň özünde maýa goýumlary işjeň çekmek ugrunda beren tabşyryklaryny ýerine ýetirmek hem-de bu ugurdaky işleň netijeli häsiýetine eýe bolmagyny üpjün etmek bilen bagly meselelere garaldy. Çykyşlarda bellenilişi ýaly, hormatly Prezidentimiziň beren görkezmeleridir tabşyryklary Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe Garaşsyz Watanymyzyň ykdysadyýetiniň ýokary depginde ösmegini üpjün etmäge, işjeň maýa goýum syýasatyny dowam etmäge hem-de döwlet maksatnamalarynyň ýerine ýetirilmegini üpjün etmäge gönükdirilendir. Maslahatda bular babatda öňde durýan wezipeleri ýerine ýetirmegiň çäreleri barada pikir alşylyp, teklipler aýdyldy hem-de işleri ýerine ýetirmegiň anyk ugurlary kesgitlenildi. Ýangyç-energetika toplumynyň işgärleriniň geçiren maslahatynda Ministrler Kabinetiniň ýurdumyzda 2023-nji ýylyň ýanwar-oktýabr aýlarynda ýerine ýetirilen işleň netijelerine ser salnyp geçirilen mejlisinde hormatly Prezidentimiziň öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmegiň ugurlaryna bagyşlanan çykyşlar diňlenildi. Hormatly Prezidentimiz mejlisiň dowamynda nebitgaz toplumynyň maliýe-ykdysady durnuklylygyny üpjün etmek, onuň önümçilik işini kämilleşdirmek, maddy-enjamlaýyn binýadyny pugtalandyrmak hem-de desgalaryň doly kuwwatynda we bökdençsiz işledilmegini gazanmak üçin zerur çäreleri görmegi tabşyrdy. Şunda nebit we gaz ýataklary boýunça geologiýa-gözleg we gazuw işlerini netijeli alyp barmagyň wajypdygy bellenildi. Şol bir wagtyň özünde, ýurdumyzyň ýangyç-energetika toplumynyň eksport kuwwatyny köpugurly esasda ösdürmek meselesine aýratyn üns berildi. Çykyşlarda nebitgaz toplumynyň ähli düzümleriniň işini kämilleşdirmek, önümçilige täzeçil tehnologiýalary ornaşdyrmak we ýokary hünärli işgärleri taýýarlamak boýunça öňde durýan wezipeleri we olary ýerine ýetirmegiň anyk ýollary kesgitlenildi. Maslahata gatnaşyjylar öňde goýlan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirilmegi ugrunda ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryna ynandyrdylar. Gurluşyk, energetika we senagat önümçiligi toplumy milli ykdysadyýetimiziň möhüm ugurlarynyň hatarynda durýar. Toplumda geçirilen maslahatda bu ulgamda alnyp barylýan işleň netijeliligini ýokarlandyrmak, halkara hyzmatdaşlygyny işjeňleşdirmek meselelerine möhüm üns berildi. Munuň özi hormatly Prezidentimiziň Ministrler Kabinetiniň şu ýylyň on aýynda ýerine ýetirilen işleň netijelerine bagyşlanyp geçirilen mejlisinde öňde goýan wezipeleriniň üstünlikli amala aşyrylmagynda aýratyn ähmiýetlidir. Maslahatda hormatly Prezidentimiziň ýurdumyzda gurulýan binalary we desgalary bellenen möhletinde ulanmaga bermek boýunça zerur işleri geçirmegiň möhümdigi, ýaşaýyş jaýlarynyň, şäherçeleň, durmuş maksatly desgalaryň gurluşygyny ýokary depginde alyp barmagyň wajypdygy barada beren tabşyryklaryny ýerine ýetirmegiň ugurlary ara alyp maslahatlaşyldy. Şeýle hem maslahatyň dowamynda edilen çykyşlarda gurluşygyň binýadyny artdyrmaga esasy üns bermegiň, gurluşyk senagatyny ösdürmegiň, bu ugurda täze önümhanalary, kärhanalary gurmagyň, gurluşyk toplumynyň talaplaryny doly üpjün eder ýaly, gurluşyk önümçiliginiň kuwwatyny sazlaşykly ösdürmegiň möhümdigi nygtaldy hem-de bu ugurda alnyp barylmaly işler maslahatlaşyldy. Milli ykdysadyýetimizi we tutuş ýurdumyzy senagatlaşdyrmak boýunça öňde goýlan wezipeleň ýerine ýetirilmegi hormatly Prezidentimiziň ýurdumyzyň senagat toplumynyň öňünde goýýan möhüm wezipeleň biri hökmünde kesgitlenildi. Çykyşlarda döwlet Baştutanymyzyň tabşyryklaryny doly berjaý etmek boýunça birnäçe pikirler beýan edildi. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe ýurdumyzyň söwda, dokma we hyzmatlar, şeýle hem telekeçilik ulgamynyň işleri talaba laýyk derejede ýola goýuldy. Amala aşyrylýan giň möçberli özgertmeler maksatnamasynda ýurdumyzyň telekeçilerine möhüm orun degişlidir. Ministrler Kabinetiniň 2023-nji ýylyň ýanwar-oktýabr aýlarynda ýerine ýetirilen işleň jemlerine bagyşlanyp geçirilen mejlisinde hormatly Prezidentimiz ýurdumyzdaky bazarlaryň, söwda nokatlarynyň azyk hem-de beýleki zerur harytlar bilen üpjünçiligini hemişe gözegçilikde saklamagy tabşyrdy. Bellenilişi ýaly, bar bolan önümçilikleri netijeli ulanyp, öndürilýän önümleň hem-de edilýän hyzmatlaryň möçberlerini we görnüşlerini artdyrmak zerurdyr. Döwlet Baştutanymyz dokma senagaty kärhanalarynyň önümçilik kuwwatyny doly ulanyp, öndürilýän dokma önümleriniň möçberlerini artdyrmagyň hem-de hilini hasam ýokarlandyrmagyň möhümdigine aýratyn üns çekip, bu babatda birnäçe anyk tabşyryklary berdi. Hormatly Prezidentimiziň tabşyryklaryny berjaý etmek maksady bilen baglanyşykly edilen çykyşlarda birnäçe teklipler ara alyp maslahatlaşyldy hem-de ýerine ýetirilmeli wezipeler kesgitlenildi. Şeýle hem maslahatda hormatly Prezidentimiziň halkyň sarp edýän harytlaryny artdyrmak, bazarlarda hem-de dükanlarda, aýratynam baýramçylyk günlerinde dürli önümleň elýeterli, bolelin bolmagyny üpjün etmek boýunça öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmegiň ugurlaryna garaldy. Medeniýet we habar beriş serişdeleri ulgamynyň ýolbaşçylarynyň we hünärmenleriniň maslahatynda hormatly Prezidentimiziň onunjy noýabrda geçiren Ministrler Kabinetiniň mejlisinde öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek hem-de ýurdumyzy medeni taýdan ösdürmek bilen baglanyşykly meseleler ara alyp maslahatlaşyldy. Maslahatda döwlet Baştutanymyzyň şanly seneler mynasybetli geçiriljek dabaralara ýokary derejede taýýarlyk görmegiň wajypdygy barada aýdan sözlerine aýratyn üns çekildi. Şunuň bilen baglylykda edilen çykyşlarda hormatly Prezidentimiziň şol tabşyryklaryny berjaý etmegiň ugurlary ara alyp maslahatlaşyldy. Hormatly Prezidentimiziň ýurdumyzda geçirilýän baýramçylyklar, şanly seneler mynasybetli göz öňünde tutulan medeni çäreleri giňden beýan etmäge döredijilikli çemeleşmek, zehinli ýaşlary ýüze çykarmak boýunça alnyp barylýan işleri mundan beýläk-de dowam etmek babatda öňde goýan wezipeleriniň ähmiýetine aýratyn üns berildi. Şeýle hem maslahatyň dowamynda hormatly Prezidentimiziň Halkara Bitaraplyk gününe, Täze ýyl baýramyna bagyşlanan çärelere häzirden taýýarlyk görmek hem-de şanly seneleri ýokary derejede guramaçylykly geçirmek boýunça öňde goýan wezipeleriniň ähmiýeti barada aýdyldy. Şunuň bilen baglylykda, ýurdumyzda baýramçylyk dabaralaryny, sungat ussatlarynyň çykyşlaryny giňden ýaýbaňlandyrmak meselelerini üstünlikli ýerine ýetirmek boýunça pikir alyşmalar boldy. Çykyş edenler öňde durýan wezipeleň degişli derejede ýerine ýetirilmegi ugrunda ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryna ynandyrdylar. Bilim, ylym, saglygy goraýyş we sport ulgamlarynyň ýolbaşçylarynyň we işgärleriniň geçiren maslahatynyň gün tertibem hormatly Prezidentimiziň onunjy noýabrda geçiren Ministrler Kabinetiniň mejlisinde öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek hem-de ýurdumyzyň bu ulgamyny bildirilýän ýokary talaplara laýyklykda ösdürmek baradaky meselelerden ybarat boldy. Maslahatda hormatly Prezidentimiziň ylym, bilim, saglygy goraýyş we sport ulgamlarynyň maddy-enjamlaýyn hem-de ylmy-usulyýet binýadyny kämilleşdirmek boýunça öňde goýan wezipelerini üstünlikli ýerine ýetirmek hem-de bu işleri yzygiderli dowam etmek meseleleri ara alyp maslahatlaşyldy. Şunuň bilen baglylykda, ýurdumyzyň ylmy edaralaryny döwrebaplaşdyrmak, sanly ulgama geçmek boýunça alnyp barylýan işleri hasam çaltlandyrmak meselelerine üns berildi. Şunuň bilen baglylykda, milli saglygy goraýyş ulgamyny mundan beýläk-de döwrebap ýagdaýa getirmek işleriniň dowam etdirilmelidigi, lukmançylyk ylmynyň öňdebaryjy gazananlarynyň tejribä giňden ornaşdyrylmalydygy barada bellenilip geçildi. Şeýle hem maslahatda sport ulgamynyň ösdürilmegine döwlet Baştutanymyzyň neneňsi üns berýändigi barada durlup geçildi. Bellenilişi ýaly, ýurdumyzda köpçülikleýin bedenterbiýe-sagaldyş hereketini hem-de ýokary netijeli sporty ösdürmek, umumymilli derejede dürli sport-sagaldyş çärelerini we halkara ýaryşlaryny geçirmek döwletimiziň alyp barýan syýasatynyň strategik ugrudyr. Ýurdumyzyň durmuşynda möhüm ähmiýeti bolan Kuraş boýunça dünýä çempionatyny geçirmäge taýýarlyk işleriniň derejesine aýratyn ähmiýet berildi. Ulag we kommunikasiýalar toplumynyň ýolbaşçylarynyň hem-de hünärmenlerdir işgärleriniň gatnaşmaklarynda geçirilen maslahatda bu ulgamda alnyp barylýan işleň netijeliliginiň ýokarlandyrylmagynyň milli ykdysadyýetimiziň kuwwatlanmagyna bolşy ýaly, halkara hyzmatdaşlygynyň işjeňleşdirilmeginde-de ähmiýetliligi bellenildi. Maslahatda hormatly Prezidentimiziň ýurdumyzyň ulag we kommunikasiýa toplumynyň edara-kärhanalarynyň işini mundan beýläk-de döwrebaplaşdyrmak, pudaklar üçin ýokary derejeli hünärmenleri taýýarlamak boýunça öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmegiň ugurlary ara alyp maslahatlaşyldy. Mälim bolşy ýaly, döwlet Baştutanymyz şonda ýurdumyzyň içerki we daşarky gatnawlarynda ýolagçy hem-de ýük dolanyşygyny depginli ösdürmek, hyzmatlaryň ýokary hilli ýerine ýetirilmegini we howpsuzlygyny üpjün etmek boýunça alnyp barylýan işleri dowam etmegiň wajypdygyna ünsi çekdi. Döwlet Baştutanymyz awtoulag, deňiz we demir ýol ulaglary arkaly ýükleri daşamaga ýüz tutmalary sanly ulgam arkaly kabul etmek üçin zerur işleri geçirmegiň, şeýle hem Türkmenbaşy Halkara deňiz portuny doly kuwwatynda ulanmak boýunça görülýän çäreleri güýçlendirmegiň wajypdygyny nygtap, bu babatda birnäçe tabşyryklary berdi. Maslahatda hormatly Prezidentimiziň tabşyryklaryndan ugur alnyp, zerur çäreleri görmegiň möhümdigi aýdyldy hem-de bu babatda birnäçe pikir alyşmalar boldy. Çykyş edenler ýurdumyzyň ulag-üstaşyr kuwwatyny ösdürmek maksady bilen gurlan döwrebap demir ýol üpjünçilik ulgamynyň mümkinçiliklerinden doly peýdalanmak, maglumat tehnologiýalarynyň bütindünýä ösüşi bilen aýakdaş gitmek üçin aragatnaşyk hyzmatlarynyň hilini we geçirijilik ukybyny hasam ýokarlandyrmak, bu pudaga döwrebap tilsimatlary giňden ornaşdyrmak babatda möhüm wezipeleriň durýandygyny aýtdylar. Şoňa görä-de, işleri ýerine ýetirmek boýunça amala aşyrylmaly çärelere degişli birnäçe teklipler diňlenildi. Şeýlelikde, Ministrler Kabinetiniň ýurdumyzda 2023-nji ýylyň ýanwar-oktýabr aýlarynda ýerine ýetirilen işleň netijeleri boýunça geçirilen mejlisinde hormatly Prezidentimiziň öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmegiň ugurlaryna bagyşlanan maslahatlar milli ykdysadyýetimiziň pudaklarynda zerur işleň amala aşyrylýandygynyň aýdyň beýanyna öwrüldi. Hormatly Prezidentimiziň ilatymyza edilýän saglyk hyzmatlaryny halkara ölçeglerine laýyk getirmek barada edýän aladalarynyň çäginde ýurdumyzyň döwrebap hassahanalary we saglyk öýleri dünýäniň ösen döwletleriniň kämil tehnologiýaly lukmançylyk enjamlary bilen üpjün edilýär. Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylynda durky düýpgöter täzelenip işe girizilen Balkanabat şäherindäki hemem Baýramaly etrabyndaky hassahanalarynda Ilatymyza ýokary hilli lukmançylyk hyzmatlary ýola goýuldy. Hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ynsanperwer çözgüdi esasynda Balkanabat şäheriniň ajaýyp künjeginde ýerleşýän Balkan welaýat köpugurly hassahanasynyň durky düýpli döwrebaplaşdyrylan hem-de täze gurlan binalar bilen üsti ýetirilen toplumynyň hünärmenleri Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüniň hözirini görýän balkanlara lukmançylyk hyzmatlaryny göreldeli ýola goýýarlar. Balkanabat şäherinde durky düýpli täzelenip, täze binalar bilen üsti ýetirilip, işe girizilen Balkan welaýat köpugurly hassahanasy Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüniň Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylynda hormatly Prezidentimiziň ýurdumyzy ähli babatlarda ösdürmek baradaky taýsyz tagallalarynyň aýdyň netijesidir. Köpugurly hassahananyň bölümleri hemem merkezleşdirilen barlaghanasy Germaniýa, Fransiýa, Italiýa, Ýaponiýa, Amerikanyň Birleşen Ştatlary, Niderlandlar Patyşalygy, Çehiýa, Daniýa, Finlandiýa, Beýik Britaniýa hem-de Hytaý Halk Respublikasynyň iň kämil innowasion lukmançylyk hem-de tehniki enjamlary, şeýle hem saglygy goraýyş maksatly möhüm serişdeler bilen birkemsiz üpjün edildi. Bu ýagdaý saglyklaryny dikeltmäge gelýän adamlara islendik lukmançylyk hyzmatyny hemem bejergisini talaba laýyk derejede ýola goýmaga, ähli derejedäki operasiýalary geçirmäge giň mümkinçilikleri berýär. Durky täzelenen köpugurly hassahananyň ýöriteleşdirilen bölümlerinde saglyklaryny dikeldýänlere netijeli bejeriş-dikeldiş hyzmatlaryny etmek, dürli keselleri, şol sanda dem alyş ýollarynyň, nerw, endokrin, ýürek-damar ulgamynyň kesellerini we beýlekileri anyklamak, we bejermek üstünlikli alnyp barylýar. Ýatymlaýyn otaglar bir we iki adamlyk bolup, olar ähli zerurlyklar bilen birkemsiz üpjün edilipdir. Hassahanada ornaşdyrylan kompýuter tomograf we magnit-rezonans tomograf enjamlary ýüz tutýanyň kesellerini irki döwürde anyklamaga ýardam edýär. Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň taýsyz tagallasy bilen durky täzelenip, halkyň hyzmatynda goýlan bu köpugurly hassahana gelýän raýatlarymyz öz saglyklaryny dikeldip bilýändiklerine buýsanýarlar. Bu döwrebap saglyk ojagyna dertlerine em tapyp saglyklaryny dikeldýän raýatlarymyzyň Garaşsyz, baky Bitarap Diýarymyzda ynsan saglygynyň ähli zatdan ileri tutulýandygy üçin Gahryman Arkadagymyza hem-de hormatly Prezidentimize alkyş sözlerini beýan edýärler. Ýakynda durky täzelenen hemem işe başlan Baýramaly etrap hassahanasynda-da ilatymyza lukmançylyk hyzmatlary döwrüň talaplaryna laýyk ýola goýulýar. Bu hassahananyň ähli bölümleri hem-de lukmançylyk otaglary Gollandiýa, Germaniýa, Italiýa, Koreýa ýaly döwletleriň dünýä belli kompaniýalarynyň ösen tehnologiýaly lukmançylyk enjamlary bilen üpjün edildi. Saglygy goraýyş ulgamyny kämilleşdirmek maksady bilen ornaşdyrylan bu ýokary hilli enjamlar hassahana ýüz tutup gelýän näsaglaryň kesellerini tiz wagtda anyklamaga hem-de zerur bolan bejeriş çärelerini geçirmäge giň mümkinçilikleri döredýär. Hassahananyň esasy bölüminde oturdylan degişli san görkezijili rentgen enjamy şekili işläp çykaryjy, flýuorograf enjamydyr. Kompýuter tomograf enjamy keselleri irki döwürde anyklamaga ukyplydyr. Keselleri bejermäge ukyply bolan beýleki ähli enjamlaryň hem özboluşly aýratynlyklary bar. Döwrebap hassahananyň ähli bölümleri öz işlerini oňat bilýän tejribeli lukmanlar bilen üpjün edildi. Ýüz tutýanyň kesellerini anyklamakda hem-de tiz wagtda netije çykarmakda barlaghana bölümleriniň işgärleriniň hem uly hyzmaty bar. Hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň tagallasy bilen durky düýpgöter täzelenen bu hassahanada tejribeli lukmanlaryň kömegi arkaly ýokary hilli lukmançylyk enjamlarynda näsaglara çylşyrymly operasiýalar hem geçirilip başlandy. Olaryň hemmesiniň şowly netijeler bilen tamamlanmagy bolsa bu hassahananyň lukmanlarynyň bitiren uly işleriniň biridir. Ösen tehnologiýaly enjamlar bilen üpjün edilip durky täzelenen döwrebap hassahananyň işe girişen ilkinji günlerinde oň çaga dogrulýan bölüminde ilkinji bäbekleň dünýä inmegem diýseň guwandyryjy we şatlykly wakadyr. Täze hassahanada bäbejikleň dünýä inmegi etrabyň bagtyýar maşgalalarynyň üçüsine toý şatlygyny getirdi. Munuň özi ýurdumyzda enäniň we çaganyň saglygyny goramakda amala aşyrylýan uly işleň aýdyň subutnamasydyr. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe şular ýaly ýokary innowasion tehnologiýaly döwrebap hassahanalaryň saglygy goraýyş işgärleriniň ygtyýaryna berilmegi ynsan saglygyny goramakda alnyp barylýan işleň hasam öňe ilerlemegine uly ýardam berip, bagtyýar raýatlarymyzyň kalbynda çäksiz buýsanç duýgusyny döredýär. Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylynda durky täzelenip ulanmaga berlen döwrebap hassahananyň işgärleri hem-de etrabyň ýaşaýjylary türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyş sözlerini beýan edýärler. Häzirki günlerde Hasyl toýy mynasybetli geçirilýän çäreler uly ruhubelentlige beslenýär, olar ýurdumyzyň ösüşleriniň özboluşly beýanyna öwrülýär. Türkmenistanyň Oba hojalyk ministrliginiň, Kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň, Zenanlar birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň, Agrar partiýanyň Merkezi Geňeşiniň Hasyl toýy mynasybetli bilelikde yglan eden Ýylyň ussat babadaýhanlary atly zähmet bäsleşigi geçirildi. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe hormatly Prezidentimiziň ýolbaşçylygynda ýurdumyzyň oba hojalyk pudagyny düýpli ösdürmekde, azyk önümleriniň bolçulygyny döretmekde, oba hojalyk ekinleriniň dürli görnüşlerini ösdürip ýetişdirmekde hem-de olary gaýtadan işlemekde önüm öndürijilere döwlet tarapyndan giň mümkinçilikler döredilýär. Ýurdumyza daşary ýurtlardan getirilýän azyk önümleriniň ornuny tutýan ekologiýa taýdan arassa, güneşli türkmen topragynda öndürilýän we gaýtadan işlenýän önümleriň sany günsaýyn artýar. Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylynda ýurdumyzyň oba hojalyk kuwwatyny berkitmek we halkymyzyň ýaşaýyş-durmuş derejesini has-da ýokarlandyrmak, giň gerimli ykdysady özgertmeleri geçirmek ugrundaky bähbitli işlere oba hojalyk toplumynyň agzybir işgärleri öz mynasyp goşantlaryny goşýarlar. Hormatly Prezidentimiz tarapyndan ýurdumyzyň ykdysadyýetiniň beýleki pudaklary bilen bir hatarda, oba hojalygyny ösdürmekde-de giň gerimli özgertmeler amala aşyrylýar. Bu ugurda halal zähmet çekip, bereketli türkmen topragyndan bol hasyl alýan edermen babadaýhanlarymyza döwlet tarapyndan öndürijilikli zähmet çekmäge, toprakdan bol hasyl öndürip, çekýän halal zähmetleriniň hözirini görüp ýaşamaklary üçin ähli şertler döredilýär. Bäsleşige gatnaşyjylaryň her ugur boýunça ýeňijilerine we gatnaşyjylara hormatly Prezidentimiziň adyndan gymmat bahaly sowgatlar gowşuryldy. Paýtagtymyzdaky Jemgyýetçilik guramalarynyň merkezinde Hasyl toýy mynasybetli Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň, Mejlisiň, Magtymguly adyndaky Ýaşlar guramasynyň Merkezi Geňeşiniň, Agrar partiýanyň Merkezi Geňeşiniň, Demokratik partiýanyň Syýasy Geňeşiniň hem-de Senagatçylar we telekeçiler partiýasynyň bilelikde guramaklarynda Daýhandan hereket, ýerden bereket atly baýramçylyk duşuşygy geçirildi. Onda çykyş edenler Gahryman Arkadagymyzyň parasatly baştutanlygynda başy başlanan we hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň üstünlikli dowam etmeginde ykdysadyýetimiziň strategik pudagy bolan oba hojalygyny hemmetaraplaýyn ösdürmek we düýpli özgertmek meselelerine aýratyn üns berilýändigini we oba zähmetkeşleriniň ýokary hasyl ussatlarynyň abadançylygyny ýokarlandyrmak ugrunda yzygiderli aladalaryň edilýändigini uly buýsanç bilen bellediler. Ýurdumyzda giňden bellenip geçilýän Hasyl toýy mynasybetli Ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher Geňeşiniň guramagynda baýramçylyk dabarasy geçirilip, oňa ruhubelentlik mahsus boldy. Bu ýerde daýhanlar barada edilýän aladalar dogrusynda durlup geçilip, munuň üçin türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyş sözleri beýan edildi. Ýaşlar guramasynyň Köpetdag, Berkararlyk, Büzmeýin, Bagtyýarlyk etrap Geňeşleriniň, Türkmendemirýollary agentliginiň ilkinji Ýaşlar guramasynyň, Demokratik partiýanyň Büzmeýin etrap komitetiniň geçiren baýramçylyk çäreleri hem Hasyl toýunyň çäreleriniň üstüni ýetirdi. Türkmenistanyň Medeniýet ministrligi, Içeri işler ministrliginiň, Döwlet ýangyn howpsuzlygy gullugynyň, Magtymguly adyndaky Ýaşlar guramasynyň Merkezi Geňeşiniň, Türkmenistanyň Kärdeşler arkalaşyklarynyň Milli merkeziniň hem-de Güneş žurnalynyň redaksiýasy tarapyndan ýurdumyzyň çagalar çeperçilik we sungat mekdeplerinde okaýan ýaş suratkeşleriň arasynda nakgaş we heýkeltaraşlyk ugurlary boýunça Ýurt abadan, il bagtyýar atly yglan edilen döredijilik bäsleşiginiň jem-jemlenip, baýrakly orunlara eýe bolan ýaş suratkeşleri sylaglamak dabarasy baýramçylyk çärelerine utgaşdy. Türkmenistanyň Oba hojalyk ministrliginiň we Demokratik partiýanyň Aşgabat şäher komitetiniň bilelikde guramaklarynda Hasyl toýy mynasybetli Hasyl toýy, berekediň baýramy atly maslahat geçirildi. Aşgabat şäher Bagtyýarlyk etrap häkimliginde etrap häkimliginiň, Demokratik partiýanyň Bagtyýarlyk etrap komitetiniň we Magtymguly adyndaky Ýaşlar guramasynyň Bagtyýarlyk etrap Geňeşiniň guramaklarynda her ýylyň noýabr aýynyň ikinji ýekşenbesinde giňden bellenip geçilýän Hasyl toýy mynasybetli Harmanyňa bereket, türkmen daýhany atly aýdym-sazly dabara geçirildi. Bu ýerde guralan çörek we çörek önümleriniň sergisi dabarany baý many-mazmuna besledi. Syýahatçylyk orta hünär okuw mekdebinde Aşgabat şäher Berkararlyk etrap häkimliginiň we Agrar partiýanyň Aşgabat şäher komitetiniň Ýaşlar guramasynyň Berkararlyk etrap Geňeşiniň bilelikde guramaklarynda Hasyl toýy mynasybetli Bu gün eziz Watanda toýlanýar, Hasyl toýy atly wagyz-nesihat çäresi geçirildi. Ýurdumyzda her ýylyň noýabr aýynyň ikinji ýekşenbesinde bellenýän Hasyl toýy mynasybetli Döwlet medeniýet merkeziniň Döwlet muzeýinde Päk zähmetiň rehneti atly sergi guraldy. Oba hojalygyna we hasyl toýuna bagyşlanan sergide ýurdumyzyň Garaşsyzlyk ýyllarynda oba hojalygynda gazanylan üstünlikleri barada gürrüň berildi. Türkmenistanyň Döwlet medeniýet merkeziniň Döwlet kitaphanasynda Bitarap, parahat ýurdum, güller ýaly bagy-bossan, Öňe, öňe, diňe öňe, jan Watanym Türkmenistan atly edebi duşuşyk dabarasy geçirilip, ol işjeň häsiýetli boldy. Türkmenistanyň Zenanlar birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň hem-de Maliýe we ykdysadyýet ministrliginiň ilkinji Zenanlar guramasynyň bilelikde guramaklarynda Türkmenistanyň şanly Bitaraplygynyň 28 ýyllyk toýy mynasybetli ýurdumyzyň ähli ugurlar boýunça ösüşleri, dost-doganlykly halkara gatnaşyklary wagyz etmek maksady bilen geçirilen dabaraly maslahat Arkadag paýhasy, ýollary ýalkym, ykbaly galkyndy bu beýik halkyň diýlip atlandyryldy. Agrar partiýanyň Merkezi Geňeşiniň oba hojalyk toplumy bilen bilelikde guramaklarynda ýurdumyzyň raýatlarynyň arasynda sagdyn durmuş ýörelgesini wagyz etmek, olaryň arassa ahlakly, tämiz ruhly bolmaklaryny gazanmak maksady bilen, Türkmenistan sagdynlygyň we ruhubelentligiň ýurdy atly wagyz-nesihat çäresi geçirildi. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň welaýatlarynda we paýtagtymyz Aşgabat şäherinde şu gün, on birinji noýabrda sagat ýigrimiden on ikinji noýabrda sagat ýigrimä çenli boljak howa barada Türkmenistanyň Gidrometeorologiýa baradaky gullugynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkan welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, günorta-gündogardan tegelek sekuntda on-on bäş metr etýän şemal öwser. Howa gijesine ýedi-on iki gradus, gündizine 20-25 gradus, kenarýaka etraplarynda on alty-ýigrimi bir gradus maýyl bolar. Ahal welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, günordan tegelek sekuntda dokuz-on dört metr etýän şemal öwser. Howa gijesine bäş-on gradus, gündizine on alty-ýigrimi bir gradus maýyl bolar. Mary welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, günordan tegelek sekuntda sekiz-on üç metr etýän şemal öwser. Howa gijesine dört-dokuz gradus, gündizine on bäş-ýigrimi gradus maýyl bolar. Lebap welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, demirgazyk-gündogardan tegelek sekuntda sekiz-on üç metr etýän şemal öwser. Howa gijesine iki, ýedi gradus, gündizine on üç, on sekiz gradus maýyl bolar. Daşoguz welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, günorta-gündogardan tegelek sekuntda sekiz-on üç metr etýän şemal öwser. Howa gijesine bir, alty gradus, gündizine on, on bäş gradus maýyl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, gündogardan tegelek sekuntda on, on üç metr etýän şemal öwser. Howa gijesine alty, sekiz gradus, gündizine on sekiz, 20 gradus maýyl bolar. Ýurdumyz boýunça noýabr aýynyň on ikisine magnit hadysasynyň durnuksyz ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Eziz watandaşlar, şu günler howanyň akymynyň üýtgemegi bilen howanyň düzüminde tozan bölejikleriniň kadadan agdyklyk edýär. Şeýle-de güýz paslynda howanyň derejesiniň üýtgäp durýandygyny nazara alyp, paslyň aýratynlyklaryna laýyklykda geýinmegi, şeýle-de ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arassaçylyk tertip-düzgünlerini berjaý etmegiňizi maslahat berýäs. Mähriban ildeşler, bulary berjaý etseňiz, ýylyň islendik paslynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar şunuň bilen Watan habarlar gepleşigimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe ata Watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşlere beslenýär. Ähli ösüşleň özeninde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz. Gadyrly adamlar indi çykyş etmek üçin söz nobatyny Türkmenistanyň Oba hojalyk ministrliginiň Tohumçylyk müdirliginiň başlygy, oba hojalyk ylymlarynyň doktory Rejepgeldi Meredowa hormat bilen söz berýäs. Baş üstüne. Essalawmaleýkum, hormatly ylmy amaly maslahatlaşyjylar! Siziň hemmäňizi ýetip gelen Hasyl toýy bilen gutlaýaryn. Hormatly Prezidentimiziň Arkadagly Serdarymyzyň baştutanlygynda agrosenagat toplumynda geçirilýän düýpli özgertmeler, tebigy baýlyklary netijeli peýdalanmaga, ýerden bol hasyl almaga, Watanymyzda azyk bolşuny döretmäge, daşary ýurt döwletlerden getirilýän önümleri öz ýurdumyzda öndürilen önümleriň ornuny çalyşmaga hem-de eksport mümkinçiligini ýokarlandyrmaga gönükdirilendir. Ýurdumyzda oba hojalyk ekininiň seleksiýasy we tohumçylygyny ösdürmäge aýratyn ähmiýete eýe bolýar. Muňa seçgi hem tohumçylyk işlerini ýola goýmakda hormatly Prezidentimiz uly-uly işler edilýär. Munuň şeýledigine hormatly Prezidentimiziň şu ýylyň ikinji noýabrynda Türkmenistanyň Oba hojalyk ministrliginiň Ylym-barlag institutyny döretmek hakynda 761 belgili kabul eden Karary hem aýdyň şaýatlyk edýär. Kabul edilen Karara laýykda ýurdumyzda oba hojalyk ekinleriniň seleksiýasy we ilkinji tohumçylyk işlerini dünýä tejribelerine laýykda ýola goýmak hem-de tohumçylyk ulgamyny işini has-da kämilleşdirmek maksady bilen Türkmenistanyň Oba hojalyk ministrliginiň garamagynda Ylym-barlag däneçilik instituty, Ylym-barlag ekerançylyk instituty hem-de Ylym-barlag pagtaçylyk instituty döredildi. Mundan başga-da, Arkadagly Serdarymyz Türkmenistanyň Oba hojalyk ministrliginiň garamagynda Oba hojalyk ekininiň tohumçylyk merkezini döretmäge Türkmenistanyň Oba hojalyk ministrligine ygtyýar berdi. Bu döredilýän ylmy edaralarda ýaş alymlary çekmäge hem-de oba hojalyk ylmyny ösdürmäge doly mümkinçilik berer. Hormatly maslahata gatnaşyjylar! Hasyl ýokarlanmakda seleksiýanyň tohumçylygyň ähmiýeti örän uludyr. Mysal üçin, gowaçadan alynýan hasylyň mukdaryny ekin meýdanynyň giňeltmegiň hasabyna däl-de, eýsem, ýerden alynýan hasylyň mukdarynyň artdyrmagyň hasabyna amala aşyryp bolýandygy ylym taýdan subut edildi. Hasyllygy ýokarlandyrmak üçin ýeriň melioratiw ýagdaýyny gowulandyrmak, ýer, suw serişdelerini we dökünleri rejeli ulanmak, agrotehniki çäreleri ylmy esasda öz wagtynda ýokary hilli geçirmek bilen bir hatarda, Seleksiýanyň dürli usullaryny ulanyp, gowaçanyň ir ýetişýän, ýokary hasylly we süýümi ýokary çykymly sortlaryny döredip, önümçilige ornaşdyrmakdan hem-de tohumçylygy ylmy esasda alyp barmakdan ybarat bolup durýar. Oba hojalyk ekinlerinden, şol sanda gowaçadan alynýan hasylynyň ortaça 80-85 göterimi agrotehniki çäreleriň geçirilişine, galan on bäş-ýigrimi göterim bolsa täze sortuň genotipine bagly bolýandygyny alymlar belläp geçýär. Şu nukdaýnazardan, ylmy esasda gowaçanyň sort çalşygyny, ýagny önümçilikde uzak wagtlap ekilip gelinýän, başdaky hojalyk taýdan gymmatly alamatlaryny we daşky sypatlaryny ýitiren sortlaryny täze, ýokary hasyl berýän, ir bişip ýetişýän, süýümiň hili talaba laýyk gelýän, süýümi ýokary çykymly sortlary bilen tapgyrlaýyn çalşyp durmaly we olaryň tohumçylygy yzygiderli, ylmy esasda alyp barmaly. Häzirki döwürde biziň ýurdumyz boýunça gowaçanyň orta süýümli 133, S 26 nol alty, 149 F, Daşoguz 114, Daşoguz 120, Gubadag üç, Jeýhun, Ýölöten ýedi, Ýölöten 39, Aşgabat 140, hem-de Türkmenistanyň Oba hojalyk uniwersiteti tarapyndan döredilen Tohu 17 sortlary hem, şeýle-de gowaçanyň inçe süýümli Ýolöten 14 sorty giňişleýin ekilýär. Önümçiligiň talaplaryna laýyklykda gowaçanyň orta we inçe süýümli görnüşlerine degişli bolan. Täze ir ýetişýän, amatly şertlerde hem bol hasyl berýän, süýümi ýokary çykymly we gowy hilli, kesellere we zyýankeşlere durnukly sortlaryny döredip önümçilige ornaşdyrmak derwaýys meseleleriň biri bolup durýar. Amatly şertlerde durnukly sortlaryny döretmek üçin gibridleşdirmek üçin saýlanyp alýan enelik we atalyk seleksiýa serişdeleriniň genotiplerine baý nesil geçirijilik alamatlaryny sortlar seçip almaklyk, gibrid nesillerinde hojalyk taýdan gymmatly alamatly özünde jemleýän ösümlikleri seçip almaga giň mümkinçilikleri döredýär. Döredilýän sortlaryň genotipine baglylykda howa-toprak şertlerine durnuklylygy birmeňzeş bolmaýar. Käbir sortlar belli bir çäkde öz agrotehniki çäreleriniň özüniň ýokary hasyl berijilik mümkinçiligini görkezip, başga ýerlerde pes netije görýär. Käbir sortlar bolsa toprak-howa şertlerine we kabul edilen agrotehniki çäreleriň durnukly bolup ýokary hasyl berýär we olaryň ekin meýdanlary has giň gerimlere ekmäge mümkinçilik berýär. Şeýle sortlaryň biri hem gowaçanyň Orta süýümli ýöletin onda 39 sortdur. Bu sort häzirki wagtda ýurdumyzyň Ahal, Daşoguz, Lebap we Mary welaýatlarynda giňişden ekilýär. Umuman, hormatly adamlar, şu oba hojalykdan ýokary hasyl almak birinji şol täze döredilýän sortlar we tohumçylyk işini ylmy esasda alyp barmak. Şonuň netijesinde-de ine şu zalda oturan kärendeçi daýhanlarymyz bar, şularyň ussatlygyna bagly bolup durýar. Şu ylym tarapdan Kesgitlenen agrotehniki çäreleri öz wagtynda ýokary hilli geçirmeklik bolsa ýokary hasyl almagyň girewi bolup durýar. Döredilen mümkinçiliklerden peýdalanyp, halkymyzy abadan durmuşda ýaşatmak ugrunda edýän taýsyz tagallalary üçin hormatly Prezidentimiziň, Arkadagly Serdarymyza hem-de Türkmenistan halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy hormatly Gahryman Arkadagymyza köp sagbolsunlar aýdýarys. Goý, olaryň janlary sag, ömürleri uzak bolmagyny, alyp barýan il-ýurt bähbitli beýik işleri hemişe rowaçlykdan bermegini tüýs ýürekden arzuw edýän. Diňläniňiz üçin köp sag boluň! Gadyrly adamlar, indi çykyş etmek üçin söz nobatyny Türkmenistanyň Suw hojalygy baradaky döwlet komitetiniň Türkmen suw ylym-taslama institutynyň baş hünärmeni Nurmuhammet Taýlyýewe hormat bilen söz berýäs. Essalawmaleýkim hormatly adamlar! Gahryman Arkadagymyzyň taýsyz tagallalary bilen Arkadagly Gahryman Prezidentimiziň parasatly ýolbaşçylygynda ýurdumyzyň ähli ugurlary boýunça, şol sanda oba hojalygynda-da uly ösüşlere eýe bolunýar. Oba hojalygyny ösdürmekde suw meselesi esasy meseleleriň biri bolup durýar. Hususanam aýdanyňda, suw meselesi häzirki döwürde dünýäniň ýüzünde iň wajyp meseleleriň biri, şol sanda Türkmenistanda-da. Türkmenistanyň suw gorlary bolan derýalarymyzyň hemmesi özüniň gözbaşyny ýurdumyzyň çäginiň aňyrsyndan alyp gaýdýar. Ine, bu meselede-de Gahryman Arkadagymyzyň iňňän öňdengörüjilikli daşary syýasatynyň netijesinde, esasanam Birleşen Milletler Guramasy bilen ýakyn aragatnaşykda bolup, Koreýanyň Tegu şäherinde geçirilen ýedinji Bütindünýä suw forumynda belent münberden eden taryhy çykyşynda serhetüsti derýalary, deňizleri, kölleri, olara degişli bolan döwletleriň arassa aýawly saklamak, o suwlary tygşytly netijeli peýdalanmak baradaky borçlary barada, hususanam aýdanyňda suw diplomatiýasyny döretmek baradaky teklibini bütin dünýä goldady. Ine muňa baglylykda häzirki döwürde Amyderýaň boýunda Lebap welaýatynyň çäginde ýerleşýän Düýeboýun suw howdanymyzy oňa degişli bolan doganlyk Özbegistan döwleti bilen agzybirlikde deň paýlarda paýlaşylyp ulanylýar. Ahal welaýatynyň Tejen derýasynyň boýunda gurlan Dostluk suw howdanyny oňa degişli bolan Eýran Yslam Respublikasy bilen deň paýlarda gurlup, deň paýlarda adyna mynasyp bolan dostlukly ýagdaýda ulanylýar. Ýurdumyzyň suw gorlaryny, suw gorlarynyň esasy bölegi oba hojalyk önümlerini köp öndürmek üçin oba hojalyk ekinleriniň suwaryşynda ulanylýar. Ýagny 92 göterimine çenli oba hojalyk ekinleriniň suwarmakda ulanylýar. Ine şu oba hojalyk ekinleriniň näçe mukdarda suw gerekdigi, haçan gerek wagtynda üpjün etmek üçin ýurdumyzda suw howdanlaryň göwrümleri giňeldilip, olaryň sany köpeldilýär. 2021-nji ýylda Garaşsyzlygymyzyň şanly 30 ýyllyk baýramyna sowgat edilip, ajaýyp derýamyz bolan Garagum derýanyň 1096-njy kilometrinde Bereket etrabynda Bereket suw howdany gurlup ulanmaga berildi. Olar ylmy esaslarda gurlup, olara girip çykýan suwlar häzirki döwürde Sanly ulgamlarda ine ministrlikde dolandyrylýar. Bu howdanyň esasan hem ýaş hünärmenleri, sanly ulgamlary amatlylaryny saýlap alybilýän, sanly ulgamlarda oňat işläbilýän ýaş hünärmenleri döretmekde, olaryň sanyny köpeltmekde ähmiýeti örän uludyr. Netijede bolsa oba hojalyk ekinleriniň hasyllygynyň ýokarlanmagynda ähmiýeti örän uludyr. Suwaryş suwlaryny tygşytly ulanmakda, suwaryş meýdanlaryny suwaryşa taýýarlamagyň hemem eli pilli suwçularymyzyň ussatlygyna bagly bolup durýar. Şeýle üstünlikleri gazanmaga köp ugurly kömek-goldawlary beren Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Prezidentimize köp-köp sagbolsunlary aýdýarys. Gahryman Arkadagymyzy, hormatly Arkadagly Gahryman Prezidentimizi, ähli türkmen halkyny, siziň hemmäňizi Hasyl baýramy bilen tüýs ýürekden gutlaýarys. Şeýle işlemäge, döretmäne, ýaşamana ajaýyp döwri döredip berýän Gahryman Arkadagymyza, hormatly Arkadagly Gahryman Prezidentimize berk jan saglyk, uzak ýaş, il-ýurt bähbitli, dünýä ähmiýetli mundan beýläkki ähli tutumly işleriniň elmydama rowaç almagyny tüýs ýürekden arzuw edýäris. Diňläniňiz üçin sag boluň! Adamzadyň durmuşynda iň zerur serişde bolan suwuň her damjasyny altyna deňeýän türkmen halky häzirki döwürde hormatly Prezidentimiziň, Gahryman Arkadagymyzyň başlangyçlarynyň esasynda alyp barýan işleriniň netijesinde suw bolçulygyny döredýär, ýerleriň melioratiw ýagdaýyny gowulandyrmak, ekologiýa abadançylygyny üpjün etmek, öri meýdanlaryny suwullandyrmak, suwsuz ýerleri suwullandyrmak mahlasy ähli babatda suwdan netijeli peýdalanylyp uly üstünlikler gazanylýar. Geljekde şu işlerde size-de üstünlik arzuw edýäs. Gadyrly adamlar, indi çykyş etmek üçin söz nobatyny Türkmenistanyň Oba hojalyk ministrliginiň Ylmy-barlag pagtaçylyk institutynyň bölüm müdiri Gurban Nowruzowa hormat bilen söz berýäs. Essalawmaleýkim hormatly maslahata gatnaşyjylar! Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, ähli oba hojalyk toplumynyň işgärlerini şu ýurdumyzda giňden bellenilýän Hasyl toý baýramçylygy bilen tüýs ýürekden gutlaýarys. Hormatly Prezidentimiziň parasatly baştutanlygynda Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe ýurdumyzyň oba hojalygyny ösdürmek, oba zähmetkeşleriniň durmuş hal-ýagdaýyny düýpli gowulandyrmak boýunça uly işler durmuşa geçirilýär. Milli ykdysadyýetimiziň ähli pudaklary bilen bir hatarda ýurdumyzyň pagtaçylygy hem soňky ýyllarda güýçli depginler bilen ösdürilýär. Türkmenistanyň oba hojalyk toplumyny ösdürmegiň 2019, 2025-nji ýyllar üçin Maksatnamasynda 2025-nji ýyla çenli döwürde her ýylda bir million 250 müň tonna möçberde pagta öndürmeklik wezipe edilip goýuldy. Maksatnama laýyklykda, ýurdumyzyň ekerançylyk meýdanlarynda toplumlaýyn agrotehniki çäreleriň ýokary hilli geçirilmegi, tohumçylyk, seçgi işleriniň ylmy esasda alnyp barylmagy, şeýle hem önümçilige täze gowaça sortlarynyň yzygiderli ornaşdyrylmagy netijesinde gowaça ekilen meýdanlaryň hasyllylygy artdyrylýar. Şu ýyl hem ýurdumyzyň ekerançylyk meýdanlarynda agrotehniki çäreleriň ylmy esasda talaba laýyk geçirilmegi netijesinde gowaçanyň bol hasyly ösdürilip ýetişdirildi. Kärendeçi daýhanlarymyz şu günler hem ýetişdirilen pagta hasylyny zaýasyz ýygnap, öňde goýlan meýilnamalaýyn borçnamany, ýagny Watan harmanyna bir million 250 müň tonna pagta tabşyrmak ugrunda gyzgalaňly zähmet çekýärler. Welaýatlarymyzyň ekin meýdanlaryndan bol pagta hasylynyň alynmagy ekilýän gowaça sortlaryna örän bagly bolup durýar. Esasanam, welaýatlaryň toprak-howa şertlerine laýyklykda gurakçylyga, şorlaşan topraklara çydamly, ýokary hasyl berýän gowaça sortlaryny döredip, önümçilige ornaşdyrmak şu günki günüň derwaýys meseleleriniň biridir. Şu wezipelerden ugur alnyp, Ylym-barlag pagtaçylyk institutynyň alymlary gowaçanyň ir ýetişýän, bol hasylly, süýüminiň çykymy ýokary we gowy hilli sortlaryny döredip, önümçilige ornaşdyrýarlar. Soňky ýyllarda, has takygy 2020-nji ýylda gowaçanyň orta süýümli Ýolöten 50, Ýolöten 53 sortlary, 2021-nji ýylda hem Garaşsyzlyk 30 we Aşgabat 140 atly sortlary önümçilige ornaşdyryldy. Bu täze gowaça sortlary seçgiçi alymlar tarapyndan ekologiýa geografik taýdan ara daşlykda, dürli toprak-howa şertlerinde döredilen gowaçanyň dünýä sort nusgalarynyň arasynda yzygiderli seçgi işlerini, seleksiýa işlerini alyp barmagyň netijesinde döredildi. Häzirki döwürde önümçilige ornaşdyrylan gowaçanyň täze sortlary, sortlarynyň tohumçylyk işleri ylmy esasda ýola goýlup, olaryň ekin meýdanlaryny giňeltmek işleri alnyp barylýar. Bulardan başga-da öňde goýulýan esasy wezipeleriň biri giçki möhletde ekilende hem ösüş döwri gysga bolup ir ýetişýän, gozalary oktýabr aýynyň içinde köpçülikleýin açylýan gowaça sortlaryny döretmek boýunça ylmy-barlag işleri alnyp barylýar. Şeýle hojalyk ähmiýetli gowaçanyň täze sortlary ylmy işgärler tarapyndan döredilip, Iýun aýynyň ikinji ongünlüginde ekilende, oktýabr aýynyň on ikisi, 24 aralygynda her gektardan 25, 30 sentnere çenli pagta hasylyny berýändigi kesgitlendi. Hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň öňdengörüjilikli syýasatynyň esasynda netijeli ylmy işleri alyp barmak üçin döredýän mümkinçilikleri barha artýar. Oba hojalyk pudak ylmyny ösdürmäge, tohumçylyk, seçgi işlerini ylmy esasda alyp barmaga, ýaş alymlarymyza uly ähmiýetli ylmy işleri amala aşyrmaga mümkinçilik berýän ylmy-barlag institutlaryny döredip bermegi biz oba hojalykçy ylmy işgärleri has-da döredijilikli we netijeli işlemäge borçlandyrýar. Şu pursatda oba hojalyk ekinleriniň täze sortlaryny döretmek bilen bagly ylmy barlaglary geçirmäge döredip berýän şertleri, giň mümkinçilikleri, gollawlary üçin hormatly Prezidentimize köp sagbolsun aýdýarys. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň alyp barýan il-ýurt bähbitli, döwlet ähmiýetli beýik işleriniň rowaçlyklara beslenmegini tüýs ýürekden arzuw edýäris. Bilşiňiz ýaly, gowaça hem biziň ýurdumyzda iň bir esasy strategik ekinleriň biri hasaplanýar. Bu ugurda işleri has depginli, giň gerimde dünýä ülňülerine laýyk alyp barmaga hormatly Prezidentimiz şertleri döretdi. Size täze döredilen ylmy-barlag pagtaçylyk institutynda-da mundan beýlägem işleriňizde uly üstünlikler arzuw edýäs. Gadyrly adamlar, indi çykyş etmek üçin söz nobatyny Türkmenistanyň Daşky gurşawy goramak ministrliginiň Çöller, ösümlik we haýwanat dünýäsi milli institutynyň direktory, biologiýa ylymlarynyň kandidaty Pirli Kepbanowa hormat bilen söz berýäs. Essalawmaleýkim hormatly maslahata gatnaşyjylar! Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe hormatly Gahryman Arkadagymyzyň, Hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdaryň başlangyjy bilen ýurdumyzyň ähli pudaklarynda ösüşler gazanylýar, belent sepgitlere ýetilýär. Diýarymyzda alnyp barylýan giň möçberli durmuş-ykdysady özgertmeler özüniň oňyn netijesini hem berýär. Ýurdumyz ösüşleriň barha ýokary derejelerine eýe bolýar. Nurly mekanymyz bolan türkmen topragymyzyň üýtgeşik özüne çekiji tebigaty bar. Türkmeniň ar-namysyndan, milli ruhundan habar berýän uçut gaýaly, bag dereli daglarymyz, aňyrsyna göz ýetmeýän tebigy baýlyklara baý bolan çägeli sähralarymyz, Tolkunyň sesi bilen döwletimiziň ösüşlerini jar edýän ýaly tolkun atýan deňiz-derýalarymyz Diýarymyzyň tebigatynyň gaýtalanmajak gözelligine barha gözellik goşýar. Ýurdumyzyň tebigaty barada gürrüň gidende biz Watanymyzy Güneşli Türkmenistan, nurly mekan diýip taryp edýär. Çünki ýylyň dowamynda 250 gün nurly Güneş gök asmanymyzda şöhle saçyp durýar. Öz durmuşyny tebigat bilen sazlaşykly gurap, ony aýawly saklamak bilen, şeýle hem halk seçgiçiliginiň milli däplerini arkama-arka dowam etdirip, owazasy dünýä dolan türkmen topragy Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe ekerançylyk bilen bagly gadymy däp-dessurlaryny, häzirki döwrüň ösen tehnologiýalary, innowasion serişdeleri, Agrotehnikanyň umumy ykrar edilen kadalary bilen utgaşdyryp, gadymy topragymyzy bagy-bossanlyga, gül-gülzarlyga besleýär. Bitewüligimizi, oba senagat toplumynyň ýeten sepgitlerini hem-de agzybirligimizi alamatlandyrýan sene hökmünde milli senenamamyzda orun alan Hasyl toýy täze taryhy döwürde zamananyň ruhuna kybapdaş täze many-mazmuna eýe bolýar. Hormatly Prezidentimiziň ýurdumyzda azyk howpsuzlygyny üpjün etmek örän möhüm wezipeleriň biridir. Munuň üçin biz dünýä standartlaryna laýyk gelýän, bäsdeşlige ukyply, ekologik taýdan arassa, ýokary hili oba hojalyk önümlerini öndürýän häzirki zaman önümçiliklerini dörederis diýen sözleri şeýle hem Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 78-nji mejlisinde bütin dünýäde azyk howpsuzlygyny üpjün etmek bilen baglanyşykly öňe süren teklipleri oba senagat toplumynyň ýeten sepgitleriniň berk binýadyna öwrülýär. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy Türkmenistany 2022, 2052-nji ýyllarda durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň Milli maksatnamasynda göz öňünde tutulan çäreleri üstünlikli durmuşa geçirmegiň, şeýle hem Oba milli maksatnamasyny durmuşa geçirmegiň çäklerinde iri maýa goýum taslamalary amala aşyrylyp, agrosenagat ulgamy okgunly ösýär. Zähmete höwesiň ýokarlanmagy, oňa ýaş hünärmenleriň çekilmegi gazanylýan üstünlikleri-de has-da pugtalandyrýar. Oba milli maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegi bilen, diňe önümçilik ulgamy däl, durmuş düzümleri hem uly ösüşlere eýe boldy. Oba adamlaryň hal-ýagdaýlary barha ýokarlanýar. Biziň ýurdumyzda adamyň ýaşaýşy üçin gerek bolan zerur önümler öndürilýär. Bugdaý, pagta, pile, şaly, gök we bakja ekinleri, miweli baglar. Bulardan başga-da dowarlary, iri şahly mallary, düýeleri, guşlary idedip köpeltmäge, olardan önümler almaga biziň telekeçilerimiz has-da ökdelediler. Häzirki döwürde ösen mümkinçiliklerini peýdalanyp, döwletiň hemmetaraplaýyn goldawy esasynda oba hojalyk önümleriniň görnüşleri köpelýär we hili ýokarlanýar, gaýtadan işlenýän önümçilikler giňelýär. Milli institutymyzda ýerleriň hasyllygyny ýokarlandyrmak boýunça ylmy-barlag işleri alnyp barylýar. Barlaglar birnäçe ylymlaryň arabaglanyşygynda häzirki zamanyň ösen tehnologiýalary esasynda alnyp barylýar. Häzirki wagtda howanyň ählumumy derejede üýtgeýän döwründe agzalan tebigy hadysalara garşy göreşmegi bir ylmyň usulyýetinde däl-de, birnäçe ylymlaryň arabaglanyşygynda alyp barmak ýüze çykdy. Bu babatda Çöller ösümlik we haýwanat dünýäsi milli institutynda agrolandşaftlaryň çölleşmek we ekrançylyk ýerleriniň şorlaşmak hadysalaryna garşy göreşmek ugrunda fitomeliorasiýa usulynda toplumlaýyn ylmy barlag işleri geçirilýär. Agzybirlikde çekilen zähmetiň, ýetilen ajaýyp sepgitleriň egsilmez şatlygyny, buýsanjyny alamatlandyrýan Hasyl toýy bilen türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzy, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, merdana türkmen halkyny tüýs ýürekden gutlaýaryn. Goý, Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadag. Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, belent başlary aman, tutumly işleri belent menzillere rowan bolsun! Baýramymyz baýrama ulaşsyn! Sag boluň! Çöllerimizi özleşdirmek, çölleşmäge garşy göreşmek boýunça halkara derejesindäki işlere gatnaşyp alnyp barýan işler biziň çöllerimizi gülzarlyga öwürýär. Size-de geljekde alyp barýan ylmy-barlag işleriňizde uly üstünlikler arzuw edýäs. Gadyrly adamlar, indi çykyş etmek üçin söz nobatyny Türkmenistanyň Oba hojalyk ministrliginiň Ylmy-barlag ekerançylyk institutynyň bölüm müdiri Myratgeldi Paşşykowa hormat bilen söz berýäs. Essalawmaleýkim hormatly maslahata gatnaşyjylar! Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe, Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylynda ýurdumyzda giňden bellenýän Hasyl toýy bilen hormatly Prezidentimizi, Gahryman Arkadagymyzy, siziň hemmäňizi tüýs ýürekden gutlaýarys. Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe hormatly Prezidentimiziň parasatly baştutanlygynda milli ykdysadyýetimiziň esasy pudaklarynyň biri bolan oba hojalygyny ylmy esasda ösdürmek boýunça giň gerimli işler amala aşyrylýar. Dünýäniň ösen tehnologiýalary, ylmyň we öňdebaryjy tejribäniň gazananlary ata-babalarymyzyň ekerançylykda toplan baý tejribesi bilen utgaşdyrylyp, önümçilige giňden ornaşdyrylýar. Ylym-barlag ekerançylyk institutynda Günorta Türkmenistanyň şertlerinde üzümiň terligini iýilýän we kişmişlik sortlarynda Gibridleşdirmek usulyny ulanmak arkaly seleksiýa işleri geçirilip, üzümiň täze türkmen sortuny döretmegiň üstünde üstünlikli işleri alyp barýarys. Gibridleşdirmek usulynda üzümiň täze sortlaryny döretmek boýunça ylmy barlaglar iki ugur boýunça alnyp barylýar. Şu günki günde olar gibrid, seçgi we bäsleşik nahalhanasynda ösdürilip ýetişdirilýär we ene-atalaryndan geçen gymmatly agrobiologik we hojalyk alamatlary öwrenilip hem-de olaryň olarda gowy alamatlary boýunça seçgi işlerini yzygider alyp barýarys. Ýagny, giçki möhletde bişip ýetişýän, terligine iýilýän üzümiň Galkynyş we aralyk möhletde bişip ýetişýän üzümiň Kişmişlik, Bidäne, Berkarar sortlary döwlet sort synagyndan üstünlikli geçip, önümçilige ornaşdyryldy. Mundan başga-da, üzümiň irki möhletde bişip ýetişýän, terligine iýilýän Rowaç sorty we aralyk möhletde bişip ýetişýän Şaserpaý sortlary döwlet sort synagyndan üstünlikli geçýär häzirki döwürde. Günorta Türkmenistanyň şertlerinde üzümiň terligine iýilýän we kişmişlik sortlarynda gibridleşdirmek usulyny ulanmak arkaly seleksiýa işleri geçirilip, gowy hojalyk we biologik alamatlary bilen tapawutlanan täze üzüm sortlaryny döredip, ýurdumyzyň üzümçilik pudagynyň mundan beýläk-de ösdürilmegine öz goşandymyzy goşarys. Hormatly Prezidentimize, Gahryman Arkadagymyza Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe halal türkmen daýhanlaryna işlemäge, döretmäge, gurmaga, toprakdan bol hasyl öndürip, halal baýamaga we eşretli durmuşda ýaşamaga döredip berýän ähli mümkinçilikleri üçin sagbolsun aýdýarys. Hormatly Prezidentimiziň, Gahryman Arkadagymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, belent daşlary elmydama aman bolsun! Il-ýurt bähbitli, döwlet ähmiýetli tutýan tutumly işleri rowaçlyklara beslensin! Üzümçilik, üzümçiligi ösdürmek Türkmenistanda esasy ugurlaryň biri, asla türkmen halkynyň durmuşynda üzüm, üzüm onuň durmuşynda, ýaşaýşynda esasy orunlary eýeleýär. Ondan dürli önümleri öndürmek, şerbetli içgileri öndürmek hem ýola goýlan, gaýtadan işlemek ýola goýlan. Onuň täze görnüşleri işlenip taýýarlanýar. Geljekde size bu işleri kämil ösdürmekde uly üstünlikler arzuw edýäs. Hormatly myhmanlar, ynha şu çykyşlardan hem görşüňiz ýaly, biziň ýurdumyzda, Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistan döwletimizde hormatly Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň, hormatly Arkadagymyzyň ähli başlan başlangyçlaryny, şol sanda obasenagat toplumyndaky başlan başlangyçlary mynasyp derejede dowam etdirýändigini görmek bolýar. Sebäbi diýeniňde, hormatly Prezidentimiz bilşiňiz ýaly, azyk üpjünçiligi esasy mesele. Azyk üpjünçiligini biziň ýurdumyzda üpjün etmäge aýratyn üns berilýär. Ýöne şonuň bilen birlikde, Türkmenistan döwleti azyk üpjünçiligini artykmaç möçberde döredip, ony dünýäniň halklarynyň bagtyýar durmuşyna gönükdirmäge-de işleri alyp barýar diýip, dünýäniň ýurtlarynda çykyş edende-de belläp geçýär. Şonuň bilen birlikde-de, görşüňiz ýaly, oba hojalygynda işleri alyp barmaga-da ähli mümkinçilikler döredilýär. Ynha, ýaňja bellediler, çykyş etdiler, täze döredilen ylmy-barlag institutlarynyň wekilleri, ylmy-barlag ekerançylyk instituty, ylmy-barlag pagtaçylyk instituty, ylmy-barlag däneçilik instituty, beýle diýildigi gönüden-göni şol ugurlarda işleri dünýä ülňülerine laýyklykda alyp barmaga esas döredildi diýildigi bolýar. Onsoňam esasy maksat hormatly Prezidentimizem hormatly Arkadagymyzyň aňyrdan gelýän ýörelgesine eýerip, ylmy alyp barýan ähli ylmy institutlaryň işlerini utgaşykly alyp barmak. Ine, hut şonuň üçin hem ýurdumyzyň halk hojalygynyň esasy pudagy bolan, asla ähli pudaklaryň sazlaşykly ösmegini üpjün edýän, asla adamyň ýaşaýşynda, durmuşynda iň esasy orny eýeleýän obasenagat toplumyny Obasenagat toplumynyň ähli ugurlaryny ylmy esaslarda ösdürmäge mümkinçilik döredilýär. Hut şonuň üçin hem yzygiderli üstünlikler gazanyp, toýlarymyz toýa ulaşyp gelýär. Hasyl toýy her ýylda noýabr aýynyň ikinji ýekşenbesinde dabaraly ýagdaýda bellenip geçilýär. Siziň hemmäňizi ýene-de bir gezek. Bütin türkmen halkymyzy, hormatly Prezidentimizi, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, Gahryman Arkadagymyzy, bütin türkmen halkymyzy, siziň hemmäňizi Hasyl toýy bilen tüýs ýürekden gutlaýas, goý toýlarymyz toýa, baýramlarymyz baýrama ulaşsyn! Arkadagly Gahryman Serdarymyza, Gahryman Arkadagymyza şunuň ýaly ähli pudaklar bilen bir hatarda obasenagat toplumyny, onuň ähli ugurlaryny ylmy esaslarda ösdürmäge döredip berýän mümkinçilikleri üçin köp sagbolsun aýdýas, bu işlerde olara geljekde-de diňe üstünlikleriň ýaran bolmagyny arzuw edýäs. Hormatly Prezidentimiziň, Gahryman Arkadagymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun, ähli alyp barýan işleri elmydama rowaçlyklara beslensin. Arkadag Gahryman Serdarly Şöhrat! Arkadag Gahryman Serdarly Şöhrat! Arkadag Gahryman Serdarly Şöhrat! Dünýä habarlarynyň şu sanynda. Doly elektrikleşdirilen uçýan taksi 300-400 metre çenli ýokarlygyna galmaga ukyplydyr. Haçanda siz ýolda halatyňyz köpçülik üçin niýetlenen awtobusyň ýokarsyndaky kiçijik baglyk ýere üns berip görüň. Ýaponiýanyň Toyota Motor ilkinji köpçülikleýin öndürilen elektrik hereketlendirijili ulagyny geljek aýda içerki bazara çykarjakdygyny habar berdi. Indi şu hem beýleki habarlarymyz barada giňişleýin. Malaýziýanyň Proton ulag öndürijisi ýakynda Tanjung Malimdaky zawodynda Gün energiýasyny ulanmak üçin çykdajylary tygşytlamak bilen, ýylda kömürturşy gazynyň zyňyndylaryny on bir bütin müňden 536 tonna azaltmak baradaky başlangyjy mälim etdi. Proton Gün elektrik bekedi 23 bütin ondan dört gektar meýdany we ulaglaryň 2880-sini ýerleşdirip bolýan duralgany öz içine alýar. Perak ştatynyň Tanjung Malim şäherinde döredilen ulaglar ýurduň söwda nokatlaryna paýlanmazdan ozal, geçiş nokady hökmünde ulanylýar. Ikitaraplaýyn Gün panelleriniň 20 544-si bilen enjamlaşdyrylan Malaýziýadaky iň uly ulag duralgasy ýokardan göni Gün şöhlesinden, şeýle-de ýerden şöhlelenýän we panelleň aşagynda goýlan ulaglardan güýç öndürip biler. Gün panelleriniň guramasy zawodyň 12 megawat sagatlyk iň ýokary güýji bolup, energiýany sarp edişiniň 25 göterimini ödemek üçin ýeterlikdir. Muň özi tölegleri üçin ýylda bäş bütin ýüzden 85 million dollar tygşytlamaga mümkinçilik berýär. Wýetnamda öndürilýän tüwiň eksport bahasy durnukly islegiň we ulag çykdajylarynyň ýokarlanmagy sebäpli üç ýarym aýyň içinde iň ýokary derejä ýetdi. Hususan-da, bäş göterimlik ezilen tüwiň bir tonnasy 415, 420 dollara satylýar. Muň özi geçen aýyň başyndan 20 dollarlyk ýokarydyr. Şol bir wagtyň özünde, tüwi meýdanlarynyň dörtden bir bölegi ýygnalandaky bahasynyň birneme ýokarlanandygy sebäpli içerki bazara-da ösüş boldy. Singapurda kompaniýalaryň barha köp sanlysy geçen ýylyň maý aýynda döredilen milli internet portaly arkaly özlerine hyzmatdaş gözleýärler. Muň özi şoň üsti arkaly öz telekeçiliklerini ösdürip bilýändikleri bilen baglanyşyklydyr. Häzirki wagtda oň hyzmatyndan şereketleň we söwda birleşikleriniň 230-a golaýy peýdalanýar. Mysal üçin, Cgenic kompaniýasy ýarymgeçirijiler, inženerçilik we aerokosmos pudagynda işleýänler üçin önümleri hödürleýär. Sekiz ýyllyk tejribesi bolan kompaniýa iri öndürijiler üçin şol ugurlarda çözgütleri üpjün etmegiň hasabyna öz çäklerini giňeltmek isleýär. Internet portaly Singapuryň hyzmatdaşlygy giňeltmek boýunça söwda topary tarapyndan döredilipdir. Smartfonlar üçin dürli goşulmalary döretmegiň pudagy ösmegini dowam edýär. Geçen ýyl oň möçberi dünýä derejesinde 90 milliard dollara ýetdi. Goşulmalary internetden ýüklemegiň derejesi 15 göterimlik, girdejileň möçberi bolsa 4 göterimlik ýokarlandy. Ýöne beletler goşulmalaryň üstünliginiň diňe bir getirilýän girdeji bilen däl-de, eýsem müşderileri saklap bilşi bilenem kesgitlenilýändigini belleýärler. Häzirki günde esasan oýun, göwün açyş we durmuş goşulmalary meşhurlygyny saklaýarlar. Hytaýyň Içerki Mongoliýa özbaşdak dolandyryş sebitiniň ýokary derejeli resmisiniň habaryna görä, tutuş ýurt boýunça bir bütin ondan alty milliona golaý bäş G esasly beket gurlup, muň özi giň gerimli ulgama eýe bolan ilkinji sebitdir. Bütindünýä telearagatnaşyklar we maglumatlar jemgyýetiniň ýygnagynda eden çykyşynda Hytaýyň senagat we maglumat tehnologiýasy ministriniň wekili ýurduň dünýäde iň iri, ykjam, giň zolakly we süýümli ulgamy gurandygyny we oň hiliniň iň ýokary derejä ýetendigini aýtdy. Hytaýyň hökümeti obalaň 60 müňüsinde dört G esasy beketleň we 130 müňüsinde süýümli optiki ulgamlaň gurulmagyny golladylar. Bu bolsa obalarda giň zolakly aragatnaşygyň 70 göterimden 100 göterime çenli ýokarlanýandygyny aýtdy. Hytaý şu wagta çenli ulag, lukmançylyk hyzmaty, bilim, medeniýet we syýahatçylyk ugurlarynda has ýokary tizlige, has uly kuwwatlylyga eýe bäşinji nesle degişli telearagatnaşyklar tehnologiýasy bolan bäş G-ni ulanýar. Şeýle-de ulgam Hytaýda senagat interneti üçin esasy tehnologiýa öwrüldi. Geljek bäş ýylda Tailandyň dünýäde miweler boýunça öňdebaryjy eksport ýurdy hökmünde öz ornuny saklap galjakdygyna garamazdan, bu ugurda Wýetnam bilen Malaýziýanyň güýçli bäsdeşligi sebäpli, eksport bazaryndaky paýy 85 göterimden 76 göterime çenli peselip biler diýip, Tailandyň Miwe söwda bileleşiginiň başlygy Sançaý Pranaçaý Hiri aýdýar. Tailandyň ýerli durian miwesiniň esasy eksport bazary bolan Hytaý bilen söwda gatnaşyklary uly mümkinçilige eýedir. Şeýle-de bolsa, hytaýly lomaý alyjylar tarapyndan önümiň hiline we bahalaň gözegçiligine bildirilýän isleg tailandly ekerançylary kynçylyklar bilen ýüzbe-ýüz bolmaga getirip biler. Sançaý Pranaçaý Hiriň aýtmagyna görä, ulag çykdajylarynyň ýokarlanmagam täze meseläni döredýär. Çünki ýakynda ýük ulaglary arkaly önümi bellenen nokada eltmegiň bahasynyň 2300 dollardan 9000 dollara çenli ýokarlanandygy hasaba alyndy. Hytaý elektrik energiýasyny öndürmek kuwwaty boýunça dünýäde birinji orny eýeleýär. Şu ýylyň başyndan bäri wodorod energiýasy we energiýa saklaýyş ýaly täze pudaklaryň ösüşi çaltlaşdy. Muň üçin uly ýel energiýa toplumlarynyň hemem häzirki zaman elektrik beketleriniň taslamalary durmuşa geçirilip başlandy. Aprel aýynyň ahyryna gazylyp alynmaýan energiýaň kuwwaty bir bütin ýüzden on bäş milliard kilowata çenli ýetdi we geçen ýylyň degişli döwri bilen deňeşdirilende on dört ýarym göterimlik ýokarlandy. Ýel we Gün energiýasy ýaly täze çeşmeleň kuwwaty geçen ýyl 20 ýarym göterimlik ýokarlandy we umumy energiýa çeşmeleriniň 12 bütin ondan alty göterimine barabar boldy. Wýetnamyň hökümeti ýaşyl ulaglar baradaky öňde duran maksada ýetmekde elektrik hereketlendirijili ulaglardan peýdalanmagy çözgüt hökmünde görýär. Bu barada Awstriýanyň Hanoýdaky ilçihanasy, Ulag ministrligi we Hanoýdaky Ylym we tehnologiýa uniwersiteti tarapyndan bilelikde şol ugurda geljekki meýilnamalar boýunça tejribe okuwynda hünärmenler mälim etdiler. Olar häzirki wagtda Hanoý ýaly uly şäherlerde elektrik hereketlendirijili ulaglar pudagyny ösdürmäge maýa goýmak üçin iň amatly pursat diýip hasaplaýarlar. Wýetnamyň hökümeti 2050-nji ýyla çenli howa goýberilýän zyňyndylary azaltmakda iň pes derejäni gazanmagy maksat edinýändigi üçin, ýakyn geljekde ekologiýa taýdan arassa ulaglar ulgamyny ösdürmegi ýurduň ileri tutýan ugrudygyny aýratyn belleýär. Okuw ýygnagynda Wýetnamyň we Awstriýanyň kärhanalary we uniwersitetleri durnukly tehnologiýalar pudagynda ekologiýa taýdan arassa ulaglary ösdürmek üçin hyzmatdaşlyk mümkinçiliklerini gözlediler. Awstriýanyň kompaniýalarynyň köpüsi şeýle ulaglary ösdürmek we ekologiýa taýdan arassa energiýany ulanmak üçin uly tejribä hemem tehnologiýa eýedirler. Uniwersitetler bilen işewürligiň arasyndaky hyzmatdaşlyk geljekde ýaşyl ulaglaryň sanyny artdyrmaga ugrukdyrmak üçin möhümdir. Şeýle-de ýygnakda hünärmenler elektrik hereketlendirijili ulaglar üçin täze tehnologiýalara maýa goýmak hemem dürli görnüşli ýaşyl ulaglar üçin infrastruktura ulgamyny döretmek üçin ýakyn wagtda Wýetnamda şol ulgamy ösdürmek üçin teklipleri berdiler. Uber kompaniýasy hemem NASA guramasy uçýan taksi uçarynyň we dikuçarlaryň birleşdirilen görnüşini işläp düzmek baradaky ýene bir ylalaşyga gol çekişdiler. Howa taksiniň ilkinji synagy Los-Anjelesiň we Dallasyň aralygynda geçiriler. Ulagyň dört sany aýlanýan pyrlampajy ýere gonanda ýygnalyp, yz tarapynda ýerleşen bäşinjisi bolsa, taksiniň öňe hereket etmegi üçin zerur enjamdyr. Doly elektrikleşdirilen uçýan taksi 300-400 metre çenli ýokarlygyna galmaga ukyplydyr. Kompaniýaň meýilleşdirişi ýaly, gonuş meýdançalary belent ymaratlaryň üçeklerinde ýerleşmek bilen, olaň her biriniň şeýle görnüşli ulaglaryň 200-e çenlisiniň uçup gonmaklaryny amala aşyrmaga mümkinçiligi bolar. BMW 530 kysymynyň bäşinji tapgyrynyň ýedinji nesline degişli sport görnüşiniň esasy özgerişlikleri ýokary dinamikadan, sürüji üçin köp sanly kömek ulgamlaryndan hemem dolandyryşyň täze ulgamyndan ybaratdyr. Şeýlelikde, BMW-niň bäşinji tapgyrynda özünden öňki görnüşiň seýrek üstünligini dowam etdirmek üçin ähli mümkinçilikler üpjün edilipdir. Oň ilkinji altynjy nesline degişli görnüşleriniň ýedi bütin ondan alty milliondan gowragy satylyp, muň esasy sebäpleri tehnologiýa babatda öňdebaryjylyk hemem sanlaýyn tehnika üstünligidir. Nesilleň üýtgemegi bilen, ulagyň agramy örän mäkäm polat, alýuminiý hemem magniý ýaly çig mallary ulanmak arkaly öňküden ýüz kilogram ýeňledilipdir. Ulagyň üpjün edilen binýatlaýyn görnüşiniň agramy 1540 kilograma deňdir. Lexus LS ulagy sekiz toplumda hödürlenip, garyşyk ýangyçda işleýän hereketlendirijisiniň möçberi üç ýarym litre deňdir. Ol tizligini ýüz kilometre bäş bütin ondan dört sekuntda ýetirýär. Ýokary tizligi sagatda 250 kilometre, hereketlendirijisiniň kuwwatam 264 kilowata barabardyr. Bu kysymyň özbaşdak usulda ýapylýan gapylary, gyssagly gulluklary çagyryş, togtadyjyň hereketini deň paýlaýyş ulgamlary bar. Oň bezegçiligine ýakyn we uzak aralyk üçin yşyk diod çyralaram girizilipdir. Içki bezegçiliginde bolsa tebigy deriden we agaçdan ýerine ýetirilen işler görmek bolýar. Onda pyýadalary tanaýan töwerekleýin görüş kameralarynyň dördüsi üpjün edilipdir. Lexus LS ulagynyň bahasy 107 400 ýewro barabardyr. Ýaponiýanyň Toyota Motor ilkinji köpçülikleýin öndürilen elektrik hereketlendirijili ulagyny geljek aýda içerki bazara çykarjakdygyny habar berdi. Oň bölek satuw bahasy alty million ýena ýa-da takmynan 48 müň dollardan başlar. Kompaniýa sarp edijilere uly çykdajysyz elektrik hereketlendirijili ulaglaryny synap görmek üçin bu ulgamy saýlady. Toyota kompaniýasynyň ýolbaşçylary satyn almazdan ozal synap görüň çemeleşmesiniň sarp edijileň tehniki hyzmatyň çykdajylary we kuwwat beriji beketlerini tapmagyň kynlygy baradaky aladalaryny azaldar diýip umyt edýärler. Haçan-da siz ýola çykan halatyňyz, köpçülik üçin niýetlenen awtobuslaryň ýokarsyndaky kijijik baglyk ýere üns berip görüň. Bu ýaşyl baga bürenen ulag serişdesi howaň ýokary derejesini pese düşürip biljekdigini anyklamak üçin Temasek Foundation tarapyndan gollanylan üç aý möhletli gözden geçirmesidir. Ilkinji gezek şeýle awtobuslar Aziýada ulanylýar. Ol Bag hereketde diýip atlandyrylýar. Şeýle usul bilen, howaň derejesiniň peselmegini gazanyp boljakdygynam bu ugurda zähmet çekýän barlagçylar belläp geçýärler. Singapurda irden we agşam howaň derejesiniň arasyndaky tapawut alty dereje bolup, ýagny agşamlaryna howaň derejesi 28, gündizlerine bolsa 34 derejä barabardyr. Awtobus özünde 200 kilograma çenli bolan topragy götermäge ukyplydyr. Günorta Afrika Respublikasyndaky Şamwari hususy goraghanasy Port-Elizabet şäherinden 80 kilometr uzaklykdaky Gündogar Keýpde ýerleşýär we meşhur bag ýolunyň bir bölegidir. Goraghana 1990-njy ýylda açylyp, Afrikanyň iň meşhur ýerleriniň biri hökmünde halkara derejesinde ykrar edildi. 25 müň gektar meýdan bäş sany tebigy zolagy öz içine alýar. Şonuň üçin bu ýerde köp dürli ösümlikleri, agaçlary, guşlary we haýwanlary görmek mümkin. Şamwari hususy goraghanasyny görmäge diňe öz çäginde ýerleşýän myhmanhanalarda düşleýänlere rugsat berilýär. Şonuň üçin bu ýerdäki tebigat gowy saklanyp, muň üçin ýabany tebigatyň kanunlaryny ürç edip öwrenýän hemem Afrikaň ösümlik we haýwanat dünýäsiniň täsinliklerini üns bilen goramaga kömek edýän hünärmenler işleýär. Şamwari goraghanasynda ajaýyp landşaftlar bilen gurşalan daş-töweregi synlap bolýan aýratyn otaglar hödürlenýär. Bu ýerde myhmanlaryň her biri Afrika yklymynyň tebigatynda bolmagyň her minudyny iň ýokary derejeli rahatlykda geçirip bilerler. Boni interýor bezegçilik öýi Günorta Afrika Respublikasynyň Keýptaun şäheriniň Grin-Pount seýilgähindäki kiçi jaýdyr. Kiçijik giňişligi ulaltmagyň açary öýüňizdäki her bir zady üns bilen gözden geçirmekden hemem birnäçe maksatly hyzmat edip biljek mebeli saýlamakdan ybaratdyr. Kiçijik jaýlarda ulanylýan zatlar köplenç köpugurly we ulanyjy üçin amatly bolmaly diýip, Boni interýor bezegçilik öýüniň binagäri Jill Deneýs aýdýar. Bezegçilik öýi seýilgähe çykýan we Keýptaunyň meşhur sport meýdançasyna bakyp durýan kaşaň myhmanhana toplumyny giňeltmek hormatyna eýe boldy. Binaň daşy fransuz gapylary we eýwanlary bilen bezelendir. Içki bölegi bolsa mebelleň binagärlik gapylaryny öz içine alýar. Bezegçiler topary içerki abatlaýyş üçin aralyk reňki saýlap aldy. Biz bu işde köp sanly tebigy çig mallary ulandyk. Mebellerde owadan bezegçiligi döretmek üçin dürli agaç bölekleri bilen bir hatarda goňur we gara reňkli derileri ulandyk diýip, Jill öz guwanjyny paýlaşýar. Jaýyň esasy aýratynlygy oň açyk naharhanasynyň diňe bir tagamlaň bişirilýän ýeri däl-de, eýsem iş meýdany hökmünde ulanylmagy bilen baglanyşyklydyr. Wagtyň synagyndan geçmek üçin öýlerini täzeden gözden geçirenlerinde Lizelda we Rupert Hakwil Orta Ýer deňziniň nusgawy binagärliginden we içerki bezegçilik ussatlyklaryndan ylham aldylar. Ajaýyp dag görnüşleri we haýran galdyryjy Atlantik ummanynyň görnüşleri Kemps-Beý öýüniň daş-töwereginde ajaýyp özboluşlylygy birleşdirýär. Öýde gadymy sungat döwrebap mebeller we yşyklandyryş bilen sazlaşyp, binagärligiň Manhetten äheňiniň aýratynlygyny döredýär. Lizeldanyň üç gatly jaýda iň halaýan ýeri birinji gat. Bu ýeri gowy görýänimiň sebäbi maşgalam üçin uly açyk meýdançasynyň bolmagydyr diýip, ol aýdýar. Şeýle görnüşi amala aşyrmaga Nýuman arhitektura kompaniýasynyň hyzmatdaşy Karen Nýuman kömek etdi. Meň üçin jaýlaň özboluşlylygy olaň häzirki zaman nusgawy görnüşine öwrülmegindedir. Içerki bezegçilik we mebeller öýüň eýesiniň ýaşaýyş durmuşyna hyzmat etmeli. Ýagny ol tersine bolmaly däl diýip, ol belleýär. Jaýyň penjireleri demirgazyk tarapa çykýar. Şoň üçin tebigy yşyk ýok. Garaňky düşenden soň heýkeltaraşlyk çyralary otaglara şöhle saçýar. Muň özi kalbyňa rahatlyk berýän şert döredýär. Döwrebap dizaýna ylhamlanan eýwanlar döwrebaplykdan nusgawy görnüşe öwrülýärler. Sujaý Hari iki ýyl mundan ozal Pasly Piknik studiýasyny esaslandyrdy we şondan bäri şo ýerde aýratyn çäreleň 250-sini geçirdi. Günorta Afrika Respublikasynda açyk dynç alşy guramak Sujaýyň iň halaýan zadyna öwrüldi. Meň iň uly höwesim, köp ýyllap dowam eden zähmetimden soň, şowsuzlyga uçramak we kyn günleri başdan geçirmek üçin tutanýerli we döredijilikli bolmakdan ybarat diýip, ol gürrüň berýär. Öz işine bolan tutanýerliligi we höwesi 25 ýyldan gowrak wagt bäri dürli çärelere gatnaşan ejesinden gelip çykýar. Iň uly ylhamym ejem. Öz döredijiligimi görkezmek üçin zerur bolan oňyn we ynamly garaýyşdan alýan. Dabaralar deňziň kenary bolsun, deňziň üsti ýa-da öýde bolsun, islendik ýerde gurnalyp bilner. Döredijilik üçin mümkinçilikler we çäkler tükeniksiz. Şahsylaşdyrylan hyzmatlar barada aýdylanda, olar täsin tekliplere, toýlara we her dürli çärelere degişlidir diýip, Sujaý Hari guwançly belleýär. Ady Lester şäheri we gyzyl reňk bilen baglanyşykly Gyzyl Lester adaty iňlis sygyr süýdünden öndürilen gaty görnüşli peýnirdir. Şol tagam baý reňk berýän Günorta Amerikada ösýän anatto agajynyň tohumyndan alnan goşulmany ulanmak arkaly öndürilýär. Gyzyl Lester peýniri on sekizinji asyrda adaty bolmadyk açyk reňki we ýakymly tagamy arkaly Londonda meşhur boldy. Oň ýokary hili beýleki zatlar bilen bir hatarda, sebitiň öri meýdanlarynda bakylýan sygyrlar bilen baglanyşyklydyr. Şoňa görä, bu görnüşli peýnir şireli, ýokumly tagama eýe. Iňlisleň gyzyl lester gaty peýniri çeddar peýnirleri üçin ajaýyp bäsdeş bolup durýarlar. Ol gowy eränsoň bişirilen ýeralmaň üstüne sepilýär. Gyzyl peýniri dadanlar oň tagamyny uzak wagtlap duýup bilerler. Gresiýanyň Peloponnes şäheriniň Messiniýa sebiti dünýäde iň gowy hasaplanýan zeýtun ýagyny öndürýär. Muň özi ownuk, ýöne baý we hoşboý ysly şol agajyň koroneýki tohumyndan alynýar. Şeýle görnüşli ýag özboluşly tagam bilen meşhurdyr. Bu görýäniňiz Dimitra Matýa Paluniniň maşgalasynyň idedýän aram howa şertlerinde ösýän gymmatly zeýtun baglarydyr. Ol ýokary hilli zeýtun ýagyny berýän bagyna yhlas bilen seredýär. Koroneýki tohumly zeýtunyň maňzynyň 20-25 göterimi ýagdyr. Oň ala gök we bişen miwesinden şerbetli ýokary derejeli iýmit taýýarlanýar. Zeýtun agajynyň beýikligi bäş-alty metre ýetip, elmydama gök öwsüp durýar. Tohumyndan gögerdilende ol alty-sekiz ýyldan, köküren nahallar oturdylanda üç-dört ýyldan hasyl berýär. Zeýtun ekiljek ýeri saýlap almak möhüm meseledir. Çünki ol gurak hem sowuk ýelleri halamaýar. Howaň çyglylygy ýeterlik bolmasa, zeýtunyň miwesi mürrük bolýar we bişmän dökülýär. Şeýle ýagdaýyň öňüni almak üçin ony köp suwarmaly. Gülleýärkä ümür ýaramaz täsir edýär. Ýerasty suwlary ýakyn, batgalyk we suwuny siňdirmeýän ýerlerde zeýtun agajy ösüp bilmeýär. Olar depelerde, deňiz derejesinden 300, 380 metr belentlikde has gowy boý alýarlar. Hasyl ýygnamakda ulanylýan adaty usullar, häzirki zaman gaýtadan işlemek we gaplamak işleri hili kepillendirýär. Oň şerbeti we ajaýyp ysy Gresiýaň bu sebitinde ösdürilip ýetişdirilen zeýtunlara mahsus ýaşyl reňkli tebigy önümdiginden habar berýär. Şweýsarlaryň şokoladynyň meşhurlygy çäksiz. Ýokary önümçilik ülňüleri we diňe tebigy çig mallaň ulanylmagy netijesinde ol hil taýdan halkara abraýyna eýe boldy. Ženewa kantonynyň Wersua obasynda ýerleşýän Fawarger şokolad fabrigi aýratyn ünsi çekýär. Bir asyrdan gowrak wagt bäri bu ýerde iň ýokary hilli şokoladlar öndürilip gelinýär. Şokolady öndürmek üçin kakaoň noýbasy, şeker, süýt gerek. Emma esasy zat, näzik gurluşa ýetmek üçin hemme zady dogry we düýpli ulanmak zerurdyr. Şweýsariýaly ussatlar muň hötdesinden abraý bilen gelýärler. Bu işde kakaoň noýbasyny ownuk üweýän enjamlaň ulanylmagy möhümdir. Şweýsariýada şokoladyň diňe uly zawodlarda öndürilmeýänligi bellärliklidir. Hoşniýetli we myhmansöýer hususy kärhanalaryň eýeleriniň Şweýsariýaň şäherleriniň gadymy köçelerinden ýöräňizde hödürleýän bir käse gyzgyn şokolad içgisinden dadyp geçmegi unutmaň. Kareliň hanji medeni ýadygärliklerini dikeltmek üçin möhüm gymmatlyga öwrülen adaty hanji kagyzy Abu-Dabide ýerleşýän Luwr muzeýinde görkezildi. Bu ýere gelýänler şol halkyň gadymy hanok öýlerini synlap haýran galýarlar. Sergide durmuşyň her bir möhüm pursatynda adamzat bilen bile bolan umumy gymmatlyklaryň taryhy we hekaýalary gürrüň berilýär. Kareliň hanji kagyzlarynyň gündelik, ýöne köpugurly ulanyşyny görkezmek üçin egin-eşiklerden başlap, aýakgaplara we hanok öýleri ýaly eserler hödürlenýär. Hanji medeni ýadygärlikleri dikeltmekde dünýä bazarynda möhüm çig mal bolup durýar diýip, guramaçy Mariam Al-Muýehir aýdýar. Luwr muzeýiniň müdiri Kawier Salmon hanji kagyzynyň örän çydamly bolup, daşky gurşawyň täsirine düşmeýändigini düşündirýär. Şeýlelikde, ol aňsat üýtgemeýär we sungat eserlerine zyýan bermeýär. Hanjyň bekligini göz öňünde tutup, muzeýde medeni ýadygärlikleri dikeltmek üçin şeýle kagyzlary işjeň ulanmak meýilleşdirilýär. Häzirki wagtda Müsürdäki obalaryň birinde kagyzy gadymy usullarda öndürýärler. Kagyza islegiň azalmagy bilen, ýurtda şeýle zawodlar işlemesini bes etdiler. Gadymy senetçiligiň saklanandygyny görmek üçin Al-Karamusa obasyna baryp görmek gerek. Atef Muhammet Şihata öz mülkünde el bilen papirus ballaklaryny ýygnamak işinde iki sagada golaý wagtyny sarp edýär. Bu nahallaň şeýle ululykda ösmegi üçin bir ýyl gerek. Agaç kesilenden iki aýdan soň, ol ýene ösüp başlaýar. Oň ussahanasynda ýedi adam işleýär. Ýygnalan ballaklar birki günläp kaliý gidrat ergini bilen garylan gyzgyn suwa ýatyrylýar. Soňra açygrak reňk alar ýaly, hlor bilen ýuwulýar. Her kagyzda iki gatlak ballak bolup, biri dikligine, beýlekisi keseligine ýatyrylýar. Soňra olar guratmak üçin ýörite enjama iberilýär. Atef Muhammet Şehata taýýar bolan kagyzlary Saida, Tarakhana ýaly obadaky sungat işgärlerine satýar. Ol ozal oba hojalygynda işlän bolsa, häzirki wagtda suratkeş bolmagy saýlap aldy. Siadaň ähli eserlerinde papirusyň gelip çykyşyna hormat goýmak däbi saklanýar. Müsüriň gadymy taryhy we medeniýeti bolup, şol halk 5000 ýyl ozal kagyzy oýlap tapypdyr. Şonda ol nika baglaşmak resminamalary we söwda sanawlary üçin ulanylýardy. Wikuna ýüplügi altyn ýüň diýilýän dünýädäki iň gymmat ýüplük hasaplanýar we şolardan gymmat bahaly egin-eşikler dokalýar. Peruda ösdürilip ýetişdirilýän wikuna haýwanynyň ýüňüni her iki ýylda bir gezek gyrkyp ýygnap alýarlar. Bu işi And daglarynyň eteginde ýaşaýan ýerli ilat tebigy goraghanaň hünärmenleri bilen hyzmatdaşlykda ýerine ýetirýärler. Bu mallar gyrkylansoň, ýene-de ýabany tebigata goýberilýär. Wikuno ýüňüniň nepisligi bilen haýran galdyrýan ýabany haýwan bolup, olar And daglarynyň deňiz derejesinden 4,5 metr belentlikde kyn howa şertlerinde ýaşaýarlar. Tebigat bu gözel jandarlara sowuk ýerlere çydamly bolar ýaly ýyly ýüň eçilipdir. Bu ýabany haýwanlar döwlet tarapyndan berk goralýar. Wikunaň ýüňüniň süýüminiň galyňlygy 13 mikrona barabar. Deňeşdirmek üçin, alpakanyň ýüňüniň süýüminiň galyňlygy ortaça 22, 24, lamaňky bolsa 30 mikrona barabar. Gyrkylandan soň, wikunaň ýüňi el bilen arassalanýar, tüýdülýär, daralýar. Muň özi örän uzaga çekýän we agyr iş bolup, netijede ýüňüň diňe ýarsy galýar. Olary reňke boýaman, tebigy reňkini saklaýarlar. Meksikadan bu maşgala 300 ýyldan gowrak wagt bäri şemleri döredip gelýär. Oba ýaşaýjysy Wiwiana Alawes olary el bilen taýýarlamagy häzire çenli dowam etdirip gelýär. Bu senet 1980-nji ýyllarda Oahaka obasynda bütinleý diýen ýaly ýitip, Wiwiana ony täze bezegçilik arkaly dowam etdirip, gadymy ýasalyşyndan üýtgetdi. Şem öndürýänleň köpüsi bu işi taşlap, beýleki hünärlere geçdiler. Emma Wiwiana şemleri döretmek senetçiliginden ýüz öwrüp bilmedi. Ol ozalky kagyzdan ýasalýan gülleri mumdan döretmegiň tärini oýlap tapdy. Wiwiana öz telekeçiligini halas etmek üçin asyrlar boýy dowam edip gelen däbi üýtgetmeli boldy. Oň döredijiligi ahyrsoňy şäherde meşhur bolup, indi meşhur adama öwrüldi. Häzir Wiwianyň işlerine hatda Nýu-Ýorkdaky şaý-sepler dükanyndanam sargytlar gelýär. Meksikada şemler adaty baýramçylyklarda hemem toýlarda giňden ulanylýar. Zink and Sons öýi, ýagny erkek adamlaň eşikleri tikilýän kompaniýasy 1895-nji ýylda Awstriýadan Awstraliýaň Sidneý şäherine göçüp gelen Gustavo A. Zink tarapyndan esaslandyrylypdyr. Oň önümleri geçen asyryň kyrkynjy ýyllarynda uly meşhurlyk gazanyp, oňa her gün ýönekeý işgärlerden başlap bank emeldarlaryna çenli müşderileň otuza çenlisi isleg bildirip nobata durýardy. Iň gowy geýinmegi halaýan erkekler şondan bäri Zink and Sons-yň ýörite egin-eşiklerini satyn alyp geýýärler. Oň häzirki eýeleri, ataly-ogul Robert we Daniel Jonisler bu däbi üstünlikli dowam etdirýärler. Şeýlelikde, Zint and Sons tikinçilik öýüniň bu ugurdaky hyzmaty häzirki günlerde-de köpelmese azalanok. Biz şol däbi iň arassa görnüşde saklaýandygymyza buýsanýas diýip, Daniel buýsanç bilen belleýär. Erkekleň üstki eşigini tikmek üçin otuz-kyrk ölçeg talap edilýär. Şol işler tutuşlygyna el bilen ýerine ýetirilip, hatda düwme geçirilýän deşikler üçinem gol zähmeti ulanylýar. Şunuň ýaly ussatlyk öňden dowam edip gelip, biz ony dowamly saklaýas. Üstki eşikleri üç-dört sapar ölçemeli bolýar we ony tikmek işi adatça on dört hepdeläp dowam edýär diýip, Daniel Jones sözüni dowam edýär. Häzir Robert 76 ýaşandygyna garamazdan, bu däbi dowam etdirmekçidigini aýdýar. Günorta Afrika Respublikasynyň Coast and Coey lybas nyşanlarynyň bütin dünýäde abraýy uly. Önümçilik bezegçisi Kerin Wilenski özboluşlygy özünde jemleýän zenan ussatlygynyň çylşyrymlylygyna pugta ünsi jemleýär. Abraýly lybas nyşanly öýler bilen işleşmek bilen, ol täze gazanan tejribesini ulanmak bilen, buýsançly önümçilik ugruny öz ýurdunda ýöretmäge girişdi. Şeýlelikde, indi on ýedi ýyl bäri Kerin Wilenski uly isleg bildirilýän kaşaň kimono lybaslary äheňindäki eşikleri hemem aýakgaplary döredip gelýär. Ol şonda çylşyrymly gurluşlary, dürli reňkleri, nagyşlary ýerleşdirmegi halaýar we aýakgaplaryň köpüsini resmi lybaslara laýyk hasaplanýan görnüşler bilen birleşdirdi. Keriň ýygyndylary häzirki wagtda dünýäň çar künjeginde iberilýär. Küýzegärçilik senedi öz köküni gadymyýetden alyp gaýdýar. Şonlukda ol adamzadyň ýaşaýyş durmuşynyň ähli pudaklarynda giňden ulanylyp gelýär. Tunisiň Seýnan sebitinde ýaşaýan gelin-gyzlar şeýle senetçilige degişli zatlary döretmegi dowam etdirýärler. Ýerli ussalar muň üçin toýun palçygyny islän ýerlerinden gazyp alyp bilýärler. 3000 ýyl bäri dowam edip gelýän Seýnanyň küýzegärçiliginde diňe toýundan gurjaklar ýaly bezeg zatlar däl-de, eýsem tabaklar hemem beýleki aşhana gurallary ýaly gündelik zatlaram öndürilýär. Muň üçin ilkinji nobatda wadi gyrymsylyklaryndan gyzyl toýun gazyp almak bilen olary guradýarlar. Soň bolsa arassalanyp suw goşulýar. Toýun gowy ýugrulandan soň ondan gerekli şekil döredip nusga bilen bezeýärler. Şondan soňky tapgyr elbetde olary adaty peçlerde bişirmekdir. Bu bezegler gadymy adamlaň elinden çykan şekilleri ýada salýar. Häzirki wagtda okuw, täsirleşmek ugrundaky alnyp barylýan işleň netijesinde Seinanyň küýzegärçiligi sungat derejesine çykdy we bütin dünýä ýaýraýar. Hormatly tomaşaçylar, indi bolsa on birinji noýabrda, hepdäň şenbe güni, dünýäň dürli şäherlerinde boljak howa maglumaty bilen tanyşdyryp siz bilen hoşlaşýas. Hoş sag boluň! Mähriban adamlar, şunuň bilen Altyn asyr Türkmenistan teleýaýlymy şu günki işini jemleýär. Gijäňiz rahat bolsun, eziz ildeşler!